fikrim aydyna bunları boş ver. Benim fikrim şu fikirde Feridin yani. Kakamlar da men bir öz fikrim aydyna bunları boş ver. Benim fikrim şu fikirde Feridin yani. Serdar Berdimuhammedow halkyň gözünde eli ayağı bagly ýala edip görkezýärler. Bunuň üçin hem Gurbanuly Berdimuhammedow günäkär ýala edip görkezýärler. Indi bu iş amala aşyrmaklyk üçin men aktivist, siýasy söz sözleýänlere da söz sözletdirýärler we bular hem ayak aldygynda Gurbanulyny günäkärleýärler. Hatda Gurbanuldan beter edip ýegenler hem günäkär edip görkezýärler. Soňra ýegenlerden beter hem ýegenleriň dostlary günäkär edip görkezýärler. Ýegenleriň dostlarynyň günäkär bolmaklygyna da prokurorlar, ministrler, häkimler günäkär edip görkezýärler. Prokurorlaryň, suwutlaryň, ministrleriň günäkär bolmaklygyna da halkyň özü günäkär diýip görkezýärler. Ene şeýdip beni biziň halkymyz günäkär bolup çykýar. Serdar Berdimuhammedow akçajöýje prezident bolup görkezilýär. Bu meniň pikirim. Ýöne bu taýda ýöneki jemgyýetler o daýanýar bilýän sebäbi oturup pikir edip kakymlarda. Ene meselem siz näme bolsa maňa baranda okuýuňuz, bilimiňiz waýynda oturup pikir edin siz. Häzir ýurtdaşynda öýle hereket alınıp barlýar. Siz hem ýurdun içinde eliňizde mümkinçilik bar diýeli, jenaýat işini her kim üstünden gozgamana sinet. Bärde Türkmenistanyň diplomat işgäri we mejlisiň başlygy Gurbanulyny maskaralap otyrlar, dogrymy? Ve bu maskaraçılık işine de cemiyeti dahil edip otyrlar. Indi pikir edip görün. Maskaralayan adam bilen goldaw berilýän adamlaryň ikisine de jera berilýär gerek. Wot iýmunda pikir edip görün. Türkmenistanyň diplomat işgäri we mejlisiň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow maskaralamaklyk işine goşan ýöneki jemiyete hukmany suratda Serdar Berdimuhammedow çäre görkezýär. Ve çäre görmäni eline hukukam berilýär onuň. Indi siz pikir edip görün, biziň jemgyýetimiz nire barýar? Öz aýajygy bilen oduň içine barýar. Menem bu zatlary görýän da durup bilmän aýdýan o watandaşlar synediň birzada. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow, Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow ýagny atalogluň elinde hökümet. Indi siz näme edýäňiz? Mejlisiň başlygyny boka sokýaňyz, ogluny gowurunjak bolýaňyz. Bu işiniz amala aşmýar. Bu işiniz amala aşmajakdyr we amala aşyrmajakdyr. Çünki siz mejlisiň başlygy onuň kakasyny boka sokýaňyz, Serdara da gowurunjak bolup oňa haýyş edýäňiz. Bu niňiz geçerli däl. Siz ilki edin haýyşyňyzy bitirjek bolsaňyz, burunja oşa size berjek jerany çekmeli bolýaňyz. Çünkü siz mejlisiň başlygyny maskaralan adamlara goşulmagyňyz üçin siz resmi bir şekilde jeranyňyzy çekmeli, ondan soň hak talap etmeklige mümkinçilik berilýär. İlki ýöne sen jeranyňy çekmeli bolýan edeni üçin. Adamlar nere ýörýär? Gönünden göni oda ýörýär. Menim çykyp bunu aýdýan, o ýigrenji bolýar, o jemgyýete aýtmaly, watandaşlar şunu etseň şeýle bolýar, bunu etseň beýle bolýar, özüňiz karar berin, ýörejek ýolmaly diýmeli bolýar bu. Men bir zat düşünýän. Siz aýdyň men dinlejek indi. Göwüňdäki zatlar aýdyp kalmaly. Pursat bar bolsa. Susup oturmaly däl. Aýtdyňmy? Şu göwüňdäki zat barmy? Aýdyp kalmaly. Biri sen ağzını yapacak bolsa, o demokrat däl o. Olam diktatordan tapawdy ýok olardan. Walter dip filosof bardy. Şu ýazdy şu zatlar. Kakamlar da içindäki pikirini aýtmaklyk bu demokratiýa hak hukumy da biziň içimizdäki pikirimizi dogry we dogry derejede beýan etmeklik biziň konstitusiýony hakymyz we hukumymyz.
Onda bulara bu demokratiya yakın okda bulara näme ýakka bular haýsy sistemany getirmek isleýärler ka? Demokratiya islemeýän bolsalar, şeriat islemeýän bolsalar, monarxiya urjak bolýarmy ka? Bu Talip bilen Nuri. Tere bärde men pikir edýän bir zat bar. Jemgyýetiň içinde bulara garşylyk bildirýänleriň hemmesini agzyny ýumdurup, ähli halky, ähli jemgyýeti bulara anandyryp, bularyň eli bilen hem halka Serdar Berdimuhammedowyň prezident saýlaw döwründe udar urmak isleýän bolmaklary mümkin, bilýärmi? Bular var şu neme Halmurady görýän Halmurad söýnüp. Şolar ýaly efirde galýarlar. Galsa, Halim Halmurad galy otyr o efirde. 30 ýyllap olaryň aralarynda hemmesini seredende. Bular ýogulup giderler. Türkmenistan'a barmacını diyorlar bulara. Gidecek olsa ne yaptım? Biri Amerika'da oturuyor, biri yine Galanja'da oturuyor. Kalanlar neydi? Gidecek olsa ederdiler ha. Gidecek niyetleri mi yok? Biz bararız. Neme o birin ayrı şey alır. Kaçan birin gelecek olur? Tez yılda biri. O tez yılda var da geliyor sonra birin. O ben ayttım ha tez yılda diyor. O tez yılın 12 ayı vardı. O zaman yankı çıdap yürüyor. Arzon çıdap buna dekabrda yine geliyor. Kaçan birin verecek? Ben sana ayttım ha tez yılda diyor. İndiki tez yıl. Şöyle buların 47 var ya şunu düşünüyor musun? Birinci olan aydiyanı şu köşkaya çıkmalı bu zatlar men fikrimçe en yanlış yok. Ben onları karşılığım yok. Birisi etsiler men fikrimçe yanlış yok. 94. yılda 95. yılda biz gördük bu zatları. Hiç kim köpse aytmıyor da açıklap bu zatlar. O Gurneme Recep abi diyeyim. Onun şeysi yaşıyor. Bärde bir zat var. Kakamradara Serdar Berdimuhammedowy prezident etmekli üçin bular niçimir azap etdiler, niçimir gan döktüler, niçimir büyüne adamlar türme bastılar. Indi bular bu eden azabyny puj etmejek bolýarlar. İkinciden hem talipi halka söýdürmekli üçin talipa niçimir mümkinçilikler döretdiler. Doğrudan hayır sohab etmeklige, hayır sohab eden adamlary video çektirip gürletmeklige, buna bir giden nemeler şans verdiler. Doğrudan indi bunu bizlere iýdirmejek bolýarlar. Bizlere iýdirmejek bolup ýürüýte adamlar bulary goldaýan şekilde görkezýärler. Bizlere dogun, bacı goýman, söýükýärler, kemsitýärler, bilýärmi? Ýagny bulary bize görkezýär. Bizim jemgyýetimiz şu haýy sowapçy mätäç, haýy nemeler, düşünýärmi? Indi bu taýda ýene bir zatda şunça azap edip Talip bilen Nuriýny öňe çykardylar. Indi bularyň sözüni puj etdirmejek bolýarlar. Halky bulary inandyryp prezident saýlaw döwründe şularyň eli bilen jemgyýeti padudara goýmak isleýärler. Bilýärmi? Orta ýolda goýmak isleýärler. Bu meniň pikirim. Bolmasalar at kelek, göt kelek bolup bulary bu şekilde nemetmezdiler. Bilýärmi? At kelek, göt kelek bulary bu şekilde etmezdiler. Meselen, maňa gelip agzyna gelende söýüp otýarlar da, dogan oýman, bajy oýman söýüp otýarlar bolýanam. Bulara ruhsat berýärler bu şekilde söýükmeklige. Amma maňa bolsa sorularyna jogap bermeklige ruhsat bermeýärler. Bular edik görýärler, şart da bilýärmi? Soraw berýärler, jogabyny almak islemeýärler. Ýa bu tarapy bar. Sen men kendi gelip ayıp bilmez zatlaryň aytyp gitjek bolýan. Ýa ýazylyp haly işdik. Diýeriş gerekmeý sana şu zatlar. Ýok, kakamrada. Mesela men näme üçin sen efirine gelýän diýsene? Men özüm efir açan wagtda meniň efirime gelen oklar şu şekilde soraw bermäne ýa soraw jogap alışmany. Bilýärmi? Ondan men sizin efiriňize gelip oturýan bolýanam, her kim pikirini ýazýar, her kim efirine girip maňa soraw berýärler. Sen etýärmi gelen diriliş taňa sorawym badyk gelýär. Sen etýärmi, emma men efir açan wagtym gelip men bilen gurundyşlyk etmeýärler. Soraw jogap alışmaýarlar. Alexis Tsipras görüyorum ya olaryň sanyna görde neme diýe. Sen düşün diye halk kimin yanındadygyny düşün diýip ýazýar.
milyonlarça halk şolaryň efirinde oturýan bolsa, halk şolaryň ýanynda bolýan bolsa, näme üçin bizleri hiç adip agzymyzy açdyrmajak bolýarlar? Men düşünemok bularyň häsiýetlerini. Diýdirmejek bolýarlar, diýdirmejek bolýar. O bolmaz, biz diýýäs, pikirimizi aýdýas, özara gurundaşlyk edýäs, maslahat edýäs. Bolýan hadiseler barada gürleşýäs, bunu gürleşmeli, aýtmaly bolar. Bunun közekme efir yapanda 2000 adam men sen yapýan aşağına götür edip durdy. Ama miserdara götürdü. Kocan pesa. Seversen, beyt yazma durdu gapar. Buların köpüsü başka sayttan gelip ayak aldığına yazıyorlar. Men hiç kim, men çopon, men bir yol ötünün garip çoponi, men bir taçkaçı, men bir bağlarda yüzerli aylap gören oğlun, men üt göşük değil, men bir garip sağda çopon, men özümü, mesela men özümü bir prokuror ya, başlık ya, hakim ya, prezidentlik vezipe dalaşkar diyem, men ulutmam o derecede var. Men bir mary welaýatynyň ýolutyn etranyň garip çopony. Men bir ütköşük adam da Ana kakımrad ağamız aýdýarlar, tapışkalara siýä gitdiler. Menem tapışkaly gaýtdym mara Ýewropa. Tapışkaly Ýewropa gelen oglan men. Az göreňmi hem tapışka köşem aldyk zadym aldyk. Biz bir garamay oglan men ütköşükde men prezidentlik wezipe dalaşkar bolup dörenlerden däl Buraya bir kalışı ukazanya veriyor. Sen ne medyan verdi diye. Sen gördü gördüm tur. Seni şöyle bir nebede aytta ограничение koyuyor. Şimdi ben sana inanıyorum. Çopon bolyan bu. Çopon bolyan boyuna gelen diye. Bolsan onda sen diye gözünü aç diye. Benim gözüm açık olsun, yapık olsun, o sizi alada koymalı däl Siz öňe gitmeli, siz gidip Serdar Berdimuhammedowy aýyrjak bolmaly. Sizin derdiňiz kaka bırakada ýerflendiği için agdyny ýumdurmaklyk däldir. Sizin derdiňiz Serdar Berdimuhammedowy aýyrmaklyk bolýan bolsa şoňa görä syýasy bir hereketler amalaşyryň. Şoňa görä bir hereketler ediň. Wa aleykum general say. Bunların derdi Kerim sen, men siyasattan çıktım. Bunları bileyim, men siyasattan çıkarım. Aleyküm salam ya Sarabı, hoş geldin. Hasan, haydi. Kakamrad ağa, eyderler beyderler bu Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhammedowy aýyryp bolmaly mı indi? Bu nälik bolar kabay? Bu gidişte bulama 30 yıl döwran sürürmü kan? Halk partizan hareketini etmese şöyle bolýar ya. Partizançylyk etmese. Sürür. Bular az adamlar ýygnap halkyň nemesini ruhunu düşürjek bolýarlar. Soň ýene 30 ýyl, akança 30 ýylda o Kerimem gelýär, Kerim Çanlyn ok gelýär. Doğru. Deme onda bir monarxiya bolýarmy atadan ogly, oguldan aktyga. Monarxiya, deme onda monarxiya etjekdi. Serdar'ın näde akyl edip görkezdi. Şwýçariýada okudylar. Falan. Beýlen. Men şonu wara nemeniň agdyndan eşitdim da o Hanamow hemmesini anodurdy Hajif öz YouTube kanalynda tek-tekden gürleden wagty Dursultan näme diýe prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň prezident bolanyna 2 ýyl boldy. Emma bilen halka seretmedi, bizim tamamımızı ödem ettiydi. Dedim. Bunu görsem Hanamow, biz Serdar'a inandık, umut bekledik. Yurttaşında bilim aldı, okulu, yaş, edermen, halka sereder ettik. Emma umudumuzu ödem etti, o tiyda. Men aytdım, Hanamow berdi goý. Olary seredinde Hanamow köpü görän akylly adam.
O berde sen Murat Kurban'ın geldi käriyizin Nur Muhammed Annaev, Ahmet Rahmanov şu sayılov edende sen näyle gördün şolar? Faktik şolar bolmağına olar kömek ettiler faktiski berde. Indi men bir zat aýdyn kakamradaga men sizi tanamakam devlete diýilen zat gurulmanka. Mesela men sizi tanamakdym devlete diýilen zat gurulmanka. Siz o çemenöre bilen birlikde gezip görende urlaňyz. Çemenöre bilen birlikde gezip görende urlaňyz. Çemenöre bilen men liçka WhatsApp'ta ýazyşypdym. WhatsApp'ta ýazyşamda çemenöre o maňa aýtdy. Diýeriş türkmen diýdi. Gurbanguly gidýär diýdi, dereňne ogly gelýär diýdi. Serdar Berdimuhammedow gelýär diýdi. O diýdi halka sereder diýdi. Aleyküm salam. Ay mugallim sana söýüşler ýalag maňa da söýüpdiler. Ay bugüne näme ara ýagyrydy. Bu kim mugallim? Ozum Murat mı? Ejem maşgalaňda gyýyz bar bolsa näme diýin diýip söýüpdiler o maňa. Ejen dikip. Yo ejen diýip dur kakamrada, dur bir muçuk köşeş kakamrada. Mugallim sana söýüpdiler maşgalaňda bir gyýyz bar bolsa näme diýin diýip. Bilýärmi? Bu mugallim kimmi? Nur söktüler maşgalanda gyýyz bar bolsa näme diýin. Ozum Murat mı? Kurbanov mugallim mi? Kimmi? Yo men tanamak bu geldi dänim alaşar sahat ýa türkmençe gurledik da. Ha? Näme? Alışar sahat fa türkmençe gurlediydi. Prosta diýen zady türkmençe gurlay düşünüp bilemok diýdi. Ya rusça gurle ya türkmençe ya özbekçe gurlediydi. Garma diýdi bolynam. Haber şakam kurasın. Selamünaleyküm. Aleykümselam Mehdi. Ondan näde? Gowmyň ýaşymy? Ýagdaýlar gowmy? Gowmy adalar. Bolady. Näme ýekler we aramlykyň täzeýlärine. Aman sagmy. Täzel gutlan. Ýa-ma sizde täzel haramdamy? Ýana bir umut niýet bilen. Ben Türkmenistan barada gurulecek niyetlerimiz var mı? General Sayın. Türkmenistan barada mı? Ama biz bu Türkmenistan demeli. Ya Türkmenistan barada ben gürlemeyin çünkü sizler biliyorsunuz Türkmenistan biliyor şu bile bir vat. Onda mesela aşağı düşüreyim. Mehdik. Doğru gap doğru. Teşekkürler sağ ola. Tormadım ulukandır sana General Sayın. Hürmetler. Bil mukabil. Böyle. Senem çıkaracak aşağıda bir oturayım. Biz Türkmenistan var. Yok acaba mana gelin ýakynda bolsaňyzlar bunu. Yok ben. Fransızım Aydar'ım ben. Böyle. Aha. O mugallim niýe mugallim? Näme gitti o mugallim? Mugallim. Kim mugallim diýenim kim o? Mene tanamak aýdypdyna prosta barda danym alşer sahat fa orçça gurleme diýdi. Türkmençe gurlay diýdi. Garmatym edip dedi düşünemez ok seniň näme aýdýanyňa diýdi. Mene baý tupan turdy. Wara tupan turdy töleýler geldi ýeje pajam galmady dogunday da galmady bar gitdiler. Sonunda näme hiç tat bolmadyk galakdy söwümdi. Hiç kime diýýär. Ey baş bodugja. Söwülmedi gep galmadıysa ondan hem söylün o hadi gelip adamlar aýdýar o gelip efiriňizde gelip soraw berýän näme üçin hüjüm edýäňiz näme üçin o derejede haýwat atýaňyz näme üçin efirden çykarýaňyz ýa blog edýäňiz diýýärler da o soraw berýärler o şart gün blog negativ soraw bermek bolmaýar negativ soraw berýän gün blog gün blog alternativ istat diýmeli däl öz pikirini ama etmeli däl soraw bermeli däl. Şo öňkü ýagdaýda öňkü durluk diýär. Şo ýene aýlanyp öwrüçe 2020-re geldi da şu wagt gereken. To sen aýtsak bolýar. Aýdyn menen diýsen şo döwürler maňa şo çemenöre aýtdy. O wagtlar sizem şo taýdadyňyz çemenöre bilen WhatsApp'da ýaşan Tim Kerim diýdi. Serdar Berdimuhammedow prezident bolýar diýdi. Şo wagtlar aýtdy, şo ýöne dogry aýdyp direken şo wagtlar maňa aýdanda köp zady bar. Aýdyşýalagym Serdar, ýoksam Serdaryň adam geçen o isem çykan o hatda Gurbanguly öz wezipetinden el çeker, ýaşlara ýol berer, açyklama eder diýilen pikirim ýokdy. Ýani şonu aýtdy, şondan soň bir geçen bolsa bir 6 aý geçendir da. Aýdyşýalag
Onu Serdar'ın aytışy alıp proyektdir da. O proyekt. Emmi da hazır şu wagtga alınıp barlan hereketlerin şoňa bar ýa sine tükür. Serdar dalda Gurbanguly dalda yegenler dalda yegenleriň dostlary, yegenleriň dostlary dalda ministrler, prokurorlar dalda halk korrupsioner, halk bu halk eýle, bu halk beýle. Ýani şoňa gelip otur, sine etdiňmi? Mesela bu odan bir şekilde yine aylaba vurup halkın özüne kar ediyorlar. Böyle da. Bayram Ukrayna'dan boldu Ukrayna bayram. Bayrama tuğlemalar var bu konkretne gidişara Putinistler bilen var ben telpek koyardım. Ben şu häzatini ýaman gowy ýa-ni şu Putinistler bilen dahansa gidişär da. Şu häzatini gowy ýa-ni. Yo. Vapayev bayram çare iç. Çöreğim ben Putinistlerine gidişeyim. Yani Moğolim onda demettik de sıktırdık şu Moğolim'i. Kim kadi Moğolim? Ben oynadım o Rozmurat. Bağda Rozmurat. Rozmurat Türkmenistan'da onu internete girmeklik kadagana ona diňe haçanda hökümeti öwmeklik neme signal berilen wagty girýär. Başga wagt ona girmeklik kadagan. Oh. Men O prezident nemesine. Hangi daýasına? Prezident saýlaw ýetiberen döwürleri bular Serdar Berdimuhammedow goldap we halka çağırış edip video goýup başlajakdyrlar. Hatda şu wagt hökümete garşy alak bolup görenleriň içinde de Serdar Berdimuhammedow goldap şoňa ses beriň diýip video goýajakdyrlar. Kakmyrada öýle bir haýran galarsyň bar aýtdyk. Bu galymy boşver, o da taýýar otdy. O da video goýajakdyr platformalarna. Onda bular yöneten şöyle grupa düzeldiler da bizim karşımıza söylemetme. Bizim çıkışımız. Aslında seni yok etmeklikti Kakmyrada. Seni yok etmeklikti. Seni yok edip bilmediler. Sen çıktın. Pol paparam partlattın bilýän İstanbul. Bir İstanbul ikeni yelmedin ben bilýän. Bizlere oturup ilk defa kolpunu dinledik. Sen başladın gümpüldedip bilýänmi? Hereketlere pol paparam. Näme etdiler? Dur Sultanyň üstüne aýaňa bururdular. Ýöne sen Dur Sultany alıp çykdyň. Näme etdiler? Aýlap urup ýerden vurdular. Dewlete gurupaň üstüne. Şeýdi oturtdular. Diýdiler ki baş edemersiň diýdiler. Kakmyrak diýip baş edemejeksiň biziň bilen diýdiler da sana. Emi baş olasın gelmedi emi o. Keselim ya. Şimdi baş etmeklik diýilende biz bilen görüşüp bilmersiň diýdiler da. Sen görüşüp gopjan etdiň. Emma görüşdiremediler. Zalışım aktivist bolup tura etken diye zalış kim? Bilmedim. User yazıyor. Ya başkaça yol var. Şu yol alıp çıksın. Hemen Huday. Halışım mı? Halış aktivist. Halış. Şeytan o. İki tarafa da oynayandır o söyleme. Girip çıkıyor. İsmail Batinska'da girip Пурсоттан пейда алат, они начинали создавать свой идол. О идол не создают. Вроде. Doğray diye var. O geçti mi? Kudayım var. Şu önkü yıl nerede geçirmesi şu yılım şöyle geçti. Yönü yüzüm ben sizin hayışım var. Sizin ben şu ne geldik her izin. Murat Urvan'ın aileki neme Aklı Sapar'ın şu tez yıl mutluğunda aşağında yazın, önkü yıl ne tapağıdı var mı şu yıldan deyip yazın. Önkü yıl mı işler etmediniz, ondan önkü yıl işler etmediniz. Şu yıl bir zaten edersiniz bir umidiniz var mı deyip sorarak görün. Ne mi yalan gönüllük verirler halka.
Sağ ol. Sağ ol. Ben minnettarım. Yöne gen Yani ziyana sögün piyasası. Ziyana otayda neme. Cevap veriyor. Yulekse. Bu Serdar Hoca Nefes ağamıza gözdeg döytten buna gelen oğay birler bilen pikirdat paylaşıp zabeder mukatezak şuna gözdegdi mi var şuna uzakluğun gözdegdi mi? Sen ben kafir namaz okamı yaptım. O için gelen abi. Kafirlerin geldi. Bilmedim öyle uzakluğun gözdegdim burada da oldu Allah kurban ettim öyle olsun esinde el Fatiha Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn İhdina sıratal mustakîm sıratal lezîne aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâlin Amin kurban'a gittim belalar beterler def olsun. 5 cumbolana ertir 5 cumbolu. Esin Şun 4. gün değil mi? ya ertir 4. gün. Yo bugün 5. günündü. Ha ertir 5 kadar cuma namazı oluyor ertir. Şu an 5. gün oldu. 5. güne geçtik. Şu adına saat 10 kol geçti. Siz de geçtiniz güzel geçelim zaten. Ha, Biz de geçtik. Лидер не говорят с одолжением, да. Kakımada bunlar indi Serdar Berdimuhammed finahilik şekilde ayacak bolyalar kanış. Kurban uluyunu yiğrendirip Serdar'a bu görünüp şeydip ayıracak bolyalar mıkan. Ahmetçe nahilik şekilde prezident ayırmak isteyenler mi ayırmak isteyen Ben sana aytdım ha, hiç kim ayırmıyor. Oturuyorlar derdi. Oğuz Türkmen ayttı ha, men yaş oğlumu gidesin gelene altaydı. Bularım gidesi yerine. Gidecek olsa maşgalasını çıkarardı mı yani? Giderdiler ha ömresi. Hemmesi Türkmenistan'da neyme çıkıp bilse neyme hemmesinin derdi pasport almak, çıkmak, kaçmak bitmek. Türkmenistan hiç kime gerekler şu Berdi Muhammed'lere ben padarka deyip koyup parayı. Şöyle ya da öyle. Prezidenti ayırmaklı üçün bir hareket görüm. O emin var ya, man elbet kıynan yani. Шагатай не возьму, сегодня чисто туркменский эфир, поэтому не обижайся. Bina yaman kaçırı kıynan yani. Yok, niyetleri yok. Konkretni ayıracak olsa ayırdılar. Ahmrat Tostay'dan içeri tezgirdi. Ay ben уже neme yaşlıların hasabına girdim. Tostay deyip içmekten zat birazcık günahı kolima. Это не революционный комитет Кымкава, это не Чагатай, кто ты, друг мой революционный? Maksat Bayram uşağı. Revolüsyon komitette Maksat Bayram uşağı. Революционный комитет olsa ona gir. Тогда заходите, если Туркмен. Şoň üçin bana birazcık ağırak düşür neme yüzür. Dost aytma. Yaş vaktimizi aydı yedik. Şimdi birazcık bir nemelerin yaşlıların katarına geçtik. Genelde oraya gelmiyor. Doğru diyen da ben oturup sine diyen da mesela karşıydıklı pikiraydan adamı o derecede o şekilde kimsedir ezmeklikten lezzet alıyorlar biliyor musun? Ve bunu koşanam yönükey cemiyet yalak olup özünü görkez verirler var biliyor musun? Yani olur yönükey cemiyette olur bilip edip oturuyorlar biliyor musun kakımına da? Sonra benim oturup sine diyen da bunlara bu şekilde hareket etmekliğin bir sebep edil ayağı bir şey yalak, canı yanan yalak hareket etmekliğin bir sebep var. Çünkü bir zatların yüze çıkmaklığından, bir zatların bilinmekliğinden çekiniliyor biliyor musun? Bir zatların yüze çıkmaklığından, bir zatların bilinmekliğinden çekiniliyor. Şunun için elbette ayak aldığında o derecede cemiyete yığrendirmeklik bilen meşgullanılıyor biliyor musun? Ben sana aytdım ha, halkın ruhunu yıkacak oluyorlar, pese düşürecek oluyorlar, şu nemede ardımlarına. Umidini öldürecek oluyorlar. Onlar da spor kıracak oluyorlar. Şunun için şeyler adaylar.
şu nemede can yanıp hareket etmek isteyen adamları gürledip öz ağzını, öz derdini özüne ayttırıp yadatmak isteýärler bilýän mi? Nedele bu 2020'de bizler çıktık. 2020 kadar eşek yadattılar. Doğru değil mi? Aylar o grupa, o topara, he angri, he mitinge, he de personeler gele, he o tayf, he bu tayf, he dernek her yere ılgattılar şey edip 2020'de tutuyor yadattılar. Serdar'ın prezident edip başmadı diktiler. Şimdi yine de şu ýagdaý gitdi da adamlar o tarafa bu tarafa öýlerini derdirip ayttyryp suň çykaryp bar aýt bolmaýalaydy gitmeli da sonunda bilýärmi? Aýo peýda bolmaýalaydy. Şoňa gitdi oturlar. Ben de halkın ömrüne çıkıp günahsını boyuna almalar. Biz şöyle hareket ettik, yanlış yolda çıktık, şöyle söyledik. Nuri mağdur edip demeden de ayıp böyle otuydu ben efirimde. Ömrü. Ben sonunda bana dedi aksı bir sapar girdi ve diyende neyim çünkü ben girmeli. Dur Sultan'ı çıkarsınlar. O zaman ben göte koşuşalım deyip de. O zaman Dur Sultan'ı çıkardık onun zaman öz hareketini. Ben ayıp indi sen dedim neyim kalk senin yanına koşuşmalı. Sen farklı çıkar dedim. İşte tiplerine. Sen özlerini последовательно, понимаешь? Последовательно olmalı. Indi sen ön kez kol soru koydum bular. Neyim siz yığınacaksınız? Barda yedi yığınadınız daha. Çörek suğunuz adına üçüncülük derdip edeceksiniz. Böyle ona mettiniz. Haysı momentde Serdar kaçmalı. Sizden için olayan sok kaçmalı. O men adam çıksın. Serdar'ın kaç dövründe de var. Koşunları, öz ağını kandaşları, yetiştiren kadrları kurban olayım. Ben ona dedim ki Serdar Berdimuhammedowy ayırmak isleýärler mi dedim. Ayırmak isleýärmi şonu dedim. Serdar Berdimuhammedowy ayırmak üçin nähili hareket edýär? Ya eğer Kurban Gul'un yigirenen olsa, berden için taşa yurtta oturup Kurban Gul'un eden köp işleri var ama halkara cinayetçi edip böyle bir toprağda Türkmen halkını genosid etti. Ağ topağım olanda onların üstünde gülen yağlı kömek etmeyen Özbekistan'a kömek etti humanitarını. O zaman demede Covid dövründe koronavirüs ona bağlı gitti halka seyretmeyen. Zaten neçe adam nemede İnce'de öldü, neçe adam Tursa'da öldü, neçe adam nemede Orset'te öldüler. Onlar действительно sen prezident olsa sen cevapkârçılık çekmeli halkına. Doğru değil mi? Onu etmedi. Faktiski genosid etti de. Nem şöyle şu zatlar eden aklı adamların neme yırnak bolçuk kollarını zatların arızasını alıp düşüp verdi halka arası uğruna alıp parmayalı. Eğer sizin tecrübeniz yok olsa bende tecrübe var. Bana yüzlerim. Ben o zatları edeyim. Yani bunlar eden ha. O doğru edeyim Toğuz Türkmeni. Biz birbirine karşı koyacak olup oturuyor. Olarım şu oyunda ya onlar yörüte ediyorlar şu zatları. Şu taraftan yörüte uğradan aldım. Ya bunlar neme biz gramotny bolsa aýtsyna biz gramotny. Gramotny adamlar dinlesinler. Bärde dedik bolýar Kurban Gul'un neme prestupnik. Näçe etmeli? Näçe Kurban Gul arkaýyn Germaniýa Frankfurtda var ýene sen aňa neme var ýanky çykan sen. Mehdiň ýanyny şöyle bir şäher var edi, o taýda liçeniýasyny alýar. Bizim türkmenler, türkmen aýaglar, türkmen erkekler öz normal derman alyp bilen aklar, hemmes falşiw derman, ölüp ýörler. Eğer İran'a gidecek olsa, men şonda Iran aldım, men bir dostum var, bayram aldım. Şoň maşgalasyny goýbermedi. O kesel nemesini spravka min zdravdan kesel spravkasyny getirip görkäse, men sana bir kamaz beri spravkany getirip bilendi. Hakyny bermesin geçmeýänse diýdi. 5000, menge de saklasynda 5000. Öldürip otypdylar sizi. Öldürip otypdylar. Näme üçin siz Kurban Gul'un şonu demediňiz? Prestupnikler şu gelmez ýaly etip bilmeňiz. Polýar Ýewropa, Lubu Amerika gitmez ýaly. Bu gidip bilecek Orsiýada. Orsiýada öldük korkýasa, o taýda da bir zat bolsa öldürip goýýar. Bunu söylesem o Germanya'da ne diye Ali liçeni. Polya şu zatlar. Yani siz dilde 700-800 bin adam, 2000 adam getirip nerede gepledip Kurban Gul evet, Esedar Gul falan evet gelir doğru sen Kerim Ayçin al. İzi ne izi bir netice olmalı. Ya yönesiz gıybat çayı al olacaksınız mı? Aşağıdan cıldak da. Her bazı biz cıldak ediyor, bunlar gıybat çılı oturuyor. Ova. İstila falan Karamzada Kalonya bardı kömek ettik. Eylem ettiler, beylem. Kim bileyim bu oyun otaydı, disipline oyundur bu zaten. Yöneti organizasyon otaydı, oturup senaryosunu yazandır. Beyle zaten bolup bilene. Yön real edip olyan zaten yine taşıyor. Edip olyan şu zaten Kurban Gul'u not welcome tip подело, да? Нерукопожатный человек. Это реал edip olyan. Edip olyan. Ben çünkü neden zaten? Kakamrada bizleri cemiyete yığındırmakla hem sebebi şu tayda bizleri cemiyete yığındırmalı, bizleri cemiyet inanmaz yala etmeli. Ondan sonra halka ona çıkıp yalan sözler halkı umitsizlaştırmalı da. Bunun bir işi şol. Olmasa seni atkelek, götkelek, mu adam üşürüp seni cemiyete yığındıracak olup, özünü aklayacak olup alada etmezdiler. Aladası neyme ki? Halkı bizim sözümüze inanmaz yala etmeli. Ve halkı yağdadıp suğunu çıkarmalı. Yani caniyadan geliyor, gurluya, öyün o çoskoya gelende zaman yitip yok olup gidiyor. Edilecek iş bu. Adamları diktatörden elini soğutmalı. Diktatör diyenine ardını, derdini, aydanını puşman ettirmeli. Mesela bu, hazır köpüsünün dokumenti oturup geliyor, pastırda dolup geliyor.
Girede şem tapmayalar hatta puşman etdiler çıkıp sağ olsun aydarlar gerek bolsa. Sağ olsun aydarlar gerek bolsa. Var Serdar Berdimuhammed sağ olsun aydarlar köpelip başlar çünkü köpsünün patsada dolup var ya kimliğinin sırada dolup var ya. Bunlar şu vaqt anasını görmen yalan umut bilen gurliyalar öylene cemaat işini sazda vaat ediyorlar. Sen o topikret gör kakamrada. Mesela hükümetin diplomat işgallerini maskaralamak için sen özüň ilk birinci bilen garantiya almaly. Doğrudan mı? Özüň gor almaly. Köpüsünün gorağı var ama püffesem uçup gidecek kort böyle köpüsü Türkiye'de kimliksiz dokumentsiz gelip. Hazır konsul işgali buların üstünden cinayet işini koyup biliyor. Yalan malumatlar esasında üstüne jandarma polis uğradıp biliyor. Gereğin satya diyer, yine diyer ya pluton işlediği diyer arkayanlar üstünde polis uğradır. Polis gelip bağlar elinde dokumentin yok. Akırıp deporsiyonlar gelip sokarlar. Ondan sonra Türkmenistan'a can ediyor bunlar. Diyor ki şuraya cemiyetleriniz var ayağınız diyorsa o ayat diyorlar bunlara akırıp tamamlıyorduk da bunu tutuyorlar. Edeceklerden bu. O sonra emollerini gülücek adamlar, hareket edecek adamların gülleri korkutuluyor. Geldi. А он не работает, у него даже денег нет. Вчера он деньги просил на маску. Кеша, друг, ничего не надо делать, просто надо уметь использовать, что есть. Да, так и делаем. Он сидит в комнате, только открывает эфир, значит, ему кто-то проплачивает. Да ничего нет у него проплачивания. Бедолага, жалко мне его. Парня просто в лес не туда, куда надо. Армагеддон. Еще один Монголия, а будет. Onda slaydım dinleyen men yüreğin kakamrada. Oturuyor, buranç kıymenin. Sen gelsen dostum, sen uzağız kaçıp başladın mı? Kim geldi? Sapok geldi, sapok. Yarım Ors, yarım Türkmen, yarım Özbek, yarım Türk. Şu geldi. Sapok geldi, sapok. Olam Türkmenin dili diyara öyle ama şu Türkmenin dili, Türkmenin şeyi var. Diyara bizde onlara şey yok. Yarım Orsça, yarım Türkçe, yarım Özbekçe. Özbek bildiğin zat yok. Özbek neme olur Yigriyen Sovet Soyuzu var ya Orslar. Özbek halkını Orslar etti. Ondan hem Sarplı vardı. Mangıtlı, Karluklu, Kıpçaklı vardı. Şolar hemmesini bir nemedi. Haryazım Oğuzları vardı. Oğuzları. Seyredip otursan Haryazım Oğuzları var ya Haryazımlar. Eyval diyene. Onların telpekleri birazcık bizimkinden kesiraktı. Bizimkiler köprek büyük olsa onların kesiraktı. Şöyle. Daha var görsen. Yönü Türkmenistan'ın içindeki kakamrada benim fikrimce Türkmenistan'ın içindeki Özbek közlerinde Özbek değerli Türkmen mi kadiyan? Bana sana seyredende ben düşünmedim. Yani Özbek bulmadıkları da Özbek deyip ben onu düşünmedim. Ne için bu neme ülgenci diye ettiler da. Yigriyenler. Biz neme men ağarsana istikrarlap başlasam ülgenci diyene onlar Xiva'dan gelenler da Xiva'dan Xarezm tarafından. Bizde de taşozlar. Men Amerika'da yaşayan biri var. Bayçata familiyası. aydın sesi yaman katiliyer sizin sesinize. Az öçüreyin oldu. Amerika'da yaşayan bir neme var. Çerçöl oğlum var. Sotayda işlep bir zaten sonra ben anasını ben ülgenci değildim. Neyse ülgenci oynaysa kimlerden sonra ben aslınız neyden geldik falan. Benim sizin doğumlarınız var dedim. Ağlı kardeşleriniz var. Sizde biz taşozda yaşaya dedim. Neme dedim. Xiyval diye gelasın. Ağrınız akıllı millet, nemeli millet dedim de bunlara. Yani anarsına seyretseniz Oğuz Türkmenler dedim. Xarezm Oğuzlar dedim de. Düşünüyor musun? O zaman men katımı mayıp gördü, deduşkanı mayıp gördü bir ağız taşımızda şöyle. Metmin şöyle. Olur bizim katı korkulu yaşıyorlar dedim. Taşımızda şöyle bir nemeleri var, preparasyaları var, zatlar var. Ben olurum tap anasına gitserdim o. Heyran kaldı. O zaman ben oynaşıp oturdum. Ne için bunlar öğrenciler Yigriyen falan ediyorlar deyip bu Çerçöl nemesi teritoriyası var ya o tayda neme gidiyor da bəsleşik gidiyor. Bukhara Merve'nin Xiva Xanlığı. Çok kim vliyaniyesine düştü. Şu neme diyet da. Şunun için köp adamlar nemede Bukhar emirlerin şu vliyaniyesine düşenler. Şunun için onlar ürgenci deyip Yigriyen. Şöyle. Hatta neme yok tayda işsat yok. Bizde например o ağların zatına ayda otayım biz nemede otayız. Bize daşımızda olup Özbek gibi yazılıyor. Yani anasına biz tarihimizi bilemiz ha. Son bilip başladım. Köp saatlerini bilmedim ben. Yan çıkış et başlandım. Ben iş saati bilmedim. Ondan sonra izarlap başladım. Şu Cüneyt Han vardı. Eyle vardı. Beyle vardı. Çoğunda köp saatler gözüm açıldı. Da. O Göktepe uçuna biz planette hiç kim barmadı gelmedi zat bitmeden de. Onların köp saatler gözüm açıldı. Hem şu Akal Han'ı, Hanların Han'ı, Nurverdi Han'ı, Mahtumullu Han'ı gidip Orus Dıkma Serdar ölen, neme ölen kim yine Dıkma Serdar yine Urvan Murad İşan'la barıp kasam iç kayıttı o Orslara. Onun seyrede de şu Mahtumullu Han, Nurverdi Han'ı oğlu Mahtumullu Han. Gidip Maray'ını Orus'un nemesine barmağa köme eden Gülcemal Han'ın yanına varıp. Kasam içmeye, Maray halkını. Biz ondan şu Göktepe'nin önleme biz öz başladık da Akalın kıy, Maray'ın kıy. Biz hiç kim aşağında derdik de. Onu seyredindi. Düşünüyor musun? Şöyle zaten ben izahla başladım da köp saatleri. Köp saatler gözüm açıldı. Orslar bize nimetli cisim tarihimiz. Yani Orslar nimetli bizim tarihimizi bildirmez ya. Hem bize Oğuz artır açtı, promotions etti, hem bize etti, bize okuttu. Yani öz uğrundan okuttu. Düşünüyor musun? Verdi ben şöyle bir zaten nimettim de onu söyledim. Çözme. Ha. Verdi şöyle bir
5 yıl bundan sonra men oğlan dostum var da, o tayda barıydık da, orada oturuyorduk zaten. O zaman olur, näçe 40 yıldan ben uçup berler. Anglizçanların demesine barmadılar. Aşağı normal, Orsların aşağı normal. Sen siz Orslar falan, siz Orslaşıp gittiniz deyip de, näme Orslaşıp gittiniz dedim de. Biz dedim, Orsların dedim, namusunda dedik, Orsların kıyızlarını hezele dedik, zaten dedik. Yani siz dedi, siz hezele dediniz. Yönü dedi, bütün halkın üstünde olur, sizin namusunuz var, yitiren yağlı etti dedi. Sizin tarihinizden biliniz zaten. Ben şunda bir xeyli olup kaldım da düşünmem, näme deyip. Sonlukta men kelleme gelip oturup zaten, aydın zaten. Anasından düyüklü geple yapmıştı onu oğlan da. Düyüklü gepleydi. Akıllı oğlan. Şoň üçin men aýtjak zadım. Biz bilemiz ha, biz özök diýip, özök täli olar. Öz aňasyny özleriň bilen aýp goýup, aňasyny özök diýende. Napary daşyzda özökle diýende, da özökle bir millet bolmaly. Bizde Kyýwaly diýe, Hankaly diýe, Hellengli diýe, Ýylalçy diýe, Tazabazar diýe, şöyle bölüne. Näme üçin özök bolmasa hemmesi bir bolmaly. Bizde bölüne. O zaman aňasyna geçen Харесом Оғызлар болып чықты. Оғызлар oli, да. Я понял Оғыз Туркмены, я бы тоже не афишировал бы информацию, я по-другому бы использовал бы. Они просто ради этого славы не выходят, чтобы получить такой дозой славы и хайпа, наверное, от этого. Поэтому делают. Но это пройдет со временем, опыт приходит со временем. Они же тоже делают те же ошибки, что мы делали в свое время. Что очень Kerimcan? Seret kakabladan. Bir millet yok edecek bolsaň, taryhyny, däpdesuny, yok edýän dilini yok edip bilsen da, o halk edil wara, Guran agaççalyk yapragy dökülüp gitjekdir, bilýärmi? Sonra bu agaç dikeldilmejekdir. Sebebi bunun yapragyny dökýärler konkretne sebäbi. Seret taryhyny alýarlar, däpdesuny alýarlar, dilini alýarlar, inhaşy seninki diýip başga bir adam ýutdurýarlar. Bu halk edil Guran agaççalyk yapragy dökülüp gitjekdir sonra. Biz hem şonu ettiler, bizler Göktepe'den Angrayını bilemiz, o Göktepe'den bärem düşnüksüz Türkmenleri birege düşman edip görkezýärler, baýlary haýyn edip görkezýärler. Gutda şu diýerde bolan ýalar edip görkezýärler. O otur birinçisine de Meru Horasanyň bir welaýaty. Bolýar daş oğul lewat topraklary bir Xiva hanlygyna degişli olan topraklar. Orslar gelip Xiva hanlygy çympytyra getdi. O topraklar ele geçirdi ýöne halkyny ele geçirip bilmänse öşük geldi. Infeksiýanyň Göktepe'ne gelmäke onuň önündäki daş oğul lewatda oturan oğul türkmenler bilen çarpyşyp geldi. O Xiva hanlygy ýyklandan soň şu toprağynda ýaşaýan türkmenler bilen çarpyşyp geldi. Ors hoşuny. 38-nji ýyla çeli, 1938-nji ýyla çeli, soňky nemesini berende, kursunu verende öldü. Haýyn döretdiler, satyn aldylar, kakamrada, köpüsini satyn aldylar o. Indi satyn aldylar. Doğru aýdym. 30 ýyllap bular döwran sürüp otyr. 30 ýyllap Türkmenistan öz başlap nizawisimlik. Neujeli şu 30 ýylyň içinde bizim Türkmen halkyna taryhy öğretmediler. Öğretmedi, tarihi isliýet edip bilmedi, tarih açıp bilmedi, zaý etmedi. Kitap. Bular gaýta neme etdiler bular? Mankurt etdi diýeniz äsi, mankurt etdi diýip. Näme üçin mankurt etdiler? Sebäp Latin Türkmen neme Türkmen öň biz kirillitsede okudyk ha, kirillitse dilinde. Sıraz Latin diline girdiler, eleppi diýip, eleppi bizde kitaplar ýok ha, okar ýaly. Bizim ýaşlarymız köp zatlary bilen ha, deneşdirer ýaly. Düşünýärmi? Öň biz kirillitsede okansaň biz o dili düşünýäris. Ýaşlarymız bilmeýär bu zat. Täze nemeler siýasatçy, alymçylar şo zatlar öwrenmek üçin bir deňeşdirmeli. Neme şo kirillitsede näme ýazdylar türkmenler, o zaman ingliz dilinde, arap dilinde näme ýaz. Bir sanaja türkmenler bar, şo zatlar eýdi, oňa da ukaz berýärler, şöyle ýazdyp aýdy, taryhy üýtgedip goýberýärler bular. Kakamrada seret nätdir. Şimdi men kutladım Kerim. Bize meni günahkarlayarlar. Bir topar adam, sen Türkmen dilini bilmeyen, Nuram aytdı, ey bu näme Türkmen dili geplendi, Türkmen dilinde bu drone ýeri bu diýip. Bolýar men Türkmen dilini geplendi, Türkmen dilinde geplendi men drone ýeri. Ýöne sizin hökümetiňiz, siz o hak beren wagt näme üçin döretmedi şu neme şerti? Biz öwrener ýaly. O Özbekistana seredim, Özbekistana alýanda Kazakstana alýan. Orslar aýdymaydy Kazak dilinde. Ay neme çıkış meclisine çıkış ediyor Kazak dilinde. Özbekistan'da da şöyle. Sapsağ orsular, başka milletler, hemmesi gibi. Bizde var öz Türkmenimiz bir yerini yağı ettiler. Biz şatır olduk, neme özök olduk, neme karışağı var ha kerizmede özök etti, tiri parasılık etti divayet diye. O neme balşay yazış falan etmiş, eylememiş. Böyle olmuş şu zatlar yatan neme çıkışında seyredin dinlen ha. Bir yere miştat yazmadı şu vaxtda. Näme diýip otyrsyn? Köp saytda Cüneyt Han näme diýip otyrsyn? Cüneyt Han barada diýip. Sizinkini bizim Cüneyt Han barada diýmän diýip yazdy. O. Ýöne bir yere maýdanak men bar. Size var. Bizim Türkmenler var. Nidin alýyşyp gorkup ýaşaýar.
Kakamrada Zat bolmasın, düşünýärmi? Garmasana Türkmenistan köp jemgyýeti döwlede biziň içimizde türkmençe gurulan Ermeniden, Çigandan, ýene garagordan dola näçe ony köpçülikden ýa-da biziň içimizde dola Ermenisi bar, Ýewreýi bar, Çigany bar, Parsy bar, Buluçy bar, türkmençe geplen bir giden milletler bar. Türkmene meňzemedi, emma türkmene meňden başga milletler bar. Bular ondan soň birine şatır diýer, birine matır diýer, birine otur diýer. Ýeter ki özüni türkmen görkezjek bolar. Biz o zatlary bilýär da senen bilmeli bu zatlary. Türkmenin elinde näme aldylar? Ýazylgy duran taryhyny ütgüdip Rus elifbiine geçirdiler. Rus elifbiini öwrenmeken Inglis elifbiine geçirdiler. Inglis elifbiini öwrenmeken senin taryhyň külünü sowurdular. Ýaş jemgyýet näme öwrenip galdy? Hiç de öwrenip bilmediler. Magtumly haýsy dilinde hat ýazdy diýsen bilen okura, orşa diýjek bolýar köpsi. O magtumly ors dilinde goşky ýazmada, magtumly arap dilinde kitap ýazdy. Bulara haýsy bir arapçany okap bilýär. Köp kitaplar arap dilinde ýazyldy, türkmeniň taryhlary arap dilinde ýazyldy. Bular bilen o köp sado ýaş nesil bilen o ýaş nesildiň arkadagy diýmäni ýar o. Göktepe'den Angliýany bärini bilen okurdy. Men aýdýan o watandaşlar diýildi. Göktepe'nin otay bize günah biz günah eden ýaly, bizim günahımız bar ýaly, bizi şu äle bizim akdyklarymız çoğluklarımıza da günah eden ýaly edip goýjak bolýar. Bu da biz barmadyk ýaly. Men aýtdym, Göktepe baran adam ýok diýdim. Sen özleriňiz alamançylyk edip öwrenen diýdim. Şolardan alamançylyk etdiňiz diýdim. Şoň üçin geldim. Kakamrada Göktepe Duzok Göktepe galasy. Duzok sen derňek Göktepe diýlen söz aslında bolmadyk, bol dedilen. Kerim, Göktepe barmadylar hiç kim. Hiç kimin barası näme üçin men aýdyp Hywa han bulary uçturdy orslar bilen. Daha şoňa türkmenem giresi gelmedi urşa. Ýöne gorkunjydan bular uratdy Hywa han otay. Olar bir gumyň içine zor sülmürät geldiler bir giýje gap. Uşukdan bir giýje soň geldi. Ýöne gelip şondan soň näme şu şolar boli olar uşuk nemeden soň neme bar? Olar boşa goýar. Oýna gelýär. Kakamrada Göktepe söwüş boldy diýip düşün bilýärmi? Şoň anyk maglumat barmy? Göktepe'de söwüş boldy diýen maglumat barmy? Olar gelip taşowda Hywa geldiler aýky. Hywa üstünden lewap bilen taşowda geldi. Göktepe diýlen söwüşden elimde real dokument barmy Göktepe söwüşün bolany bar? Mende ýok. Ýöne men aýtjak zadym. Bular şonu men ýazyň döwründe bizi günahkar etjek bolýar, başga vilayatlar. Biz Göktepe barmadyk ýa. Şeýdip bular öz-özüni galdyryp başlady agallar. Şuňyňmy? O pikret kur Kakamrada Göktepe'de söwüş bolan bolsa Göktepe'de türkmenleri öldürüp türkmen ýaşatmadylar. Ha Aşgabatyňda Göktepe'ňde sen pikret kur bular sana ujik getirip bermediler. Seni öldürüp kıranlardan sonra türkmeniň jotada ýaşamaklygyna, ösmekligine kömek ederler. Ýani türkmeniň köküni garadylar. Ha Kakamrada Göktepe söwüş bolan bolsa kim taryhyny gurrun berýär? Türkmenistan işini şonuň taryhyny dogry gurrun berýän barmy? Hatyrygyny ýatlayan barmy? Gidip muzeylerini, Göktepe galasynyň ýerini, söwüşlerini, arheologlar ýeneleri ruhsatlar görkezildimi? Kinosu oynanıldymy? O Türkiýanyň kino filminiň içinde gahrmanlary bir sanak bir hadise bolan bolsa kino düşüp oynadylar şonu. Hatda Seljuklu boldy, Seljuklu kino oynadylar. Timur kino oynadylar. Emma näme üçin türkmen topraklaryna gelende Hywa hanlygynyň kino, türkmen topragynda Nurberdi hanyň kinolaryny oynamadylar. Diýmek bu zatlar ýa hakykat däl, ýa da hakykat däl bizlere ýutdurdylar. Şeýdem aramady paramparça etdiler diýip düşünýär. Sebäbi Sinet Göktepe söwüş Aşgabatda bolýar. Yer titreme Aşgabatda bolýar. Paýtagat Aşgabatda bolýar. Türkmenler paýtagta girmäne zar bolýar. Hemmeden Aşgabat tarapda bolýar. Kakamrada men oturup hayran galýan onsoň o. Diýen keseredin diýen. Göktepe söwüş Aşgabat tarapda bolýar. Yer titreme Aşgabatda bolýar. Aşgabat paýtagat bolýar. Aşgabat 5 welaýatynyň halkyna gadagan bolýar we Aşgabatda türkmeni ýok edýän adamyň baş tutan bolýar. Ya bu zatlar bu tütenlerini däl o Kakamrada bu ýürüýdi gurnalan bu ara. O 5 welaýatyň halky Aşgabatda girip bilen ok, öz maşynynda kire edip bilen ok, Aşgabatda akalar seniň sesiň eşitden ok. Sen öz welaýatyňa häkim saýlamak üçin hatda Aşgabatdan buyruk gelmeli o seni welaýat häkimden saýlamak üçin. Näme üçin şonu halkyň eline bermediler? O mar welaýatynyň halky öz welaýat häkimini özüňiz saýla. Öz prokuroruňyzy özüňiz saýlan diýip. Näme üçin welaýat halkyna ruhsat berilen ok bu zatlar? Näme üçin 5 welaýatyň halky öz häkimini saýlap bilen o? Indi oturup pikir edip gör. Welaýat ýaşaýjylary öz häkimini saýlap bilmeýän bolsa, bu halk näde prezidentini saýlap bilsin? Näde bular prezident taýryp bilsinler o öz welaýat häkimini, suudyny, prokuroruny, arçylygyny saýlap bilmeýän jemgyýet prezidentini näde saýlap bilsin o? Şu derejäge getirdiler bizler o. Häzir o uçaskowy aýryp bolan o bir owanyň uçaskowy gelip magazynçylar talýan bolsa, gelip hoçuluklara ara berýän bolsa, gelip özüniň wezipesine hyýanatçylyk peýdanyp eden edýän bolsa, uçaskowy aýyrmak problema şu wagt. Bu köçän polisini aýyrmaklyk problem o. Häkimini boş ber, arçylygyny boş ber.
arşınlyk eden ne diýen bolsa, häkim eden ne diýen bolsa, prokuror suwut eden ne diýen bolsa, näme üçin bulary bu wezipe halk belli noktanym hökümet belli ýa. Halkyň eline bersinler, halkyň özi saýlap seçsin, halkyň özi günäkär bolsa, öz eli bilen şol işi halk etdirsin daro. Halkın satıldık mut gaza, mut benzine, mut neme, duza, çıra sverde, hem suva. Halkın satıldı vaktinde Niyazi. Niyazi şu zatları berdi, yöne siyasada koşulmandı. Endi şu zatlar alan soň aýzy bir azyk nemeti başladylar. Aç olan soň taşa ýurda gidip geplep başladylar. Eýliş dost şu rejimi aýyrmasaň hiç sada edip bolmaýardy. O rejim diýilen zat adamyň beýnisi oblivione bolmaly. Telefonuň kurulajyny oblivione diýen da prosto oyna okuýardan, ekran okuýar geçirýär. Adamlaryň beýnisi oblivione bolmasa, bu senin rejim diýäniň gitmeýär. Rejim udarı jok bolsa, prezident udarı urmaly bolýar. Prezident udarı jok bolsa, buny resmi bir şekilde siyasi bir opozisiýony güç döretmeli bolýar. Isle ýurdun başynda, isle ýurdun içinde siyasi bir opozisiýa döretmeli bolýar. We buny resmileşdirmeli bolýar, senin sözüň geçerli bolmaly bolýar. Emma bu işler yurt dışında da edilmeýär, yurdun içinde de edilmeýär, ediljek işlere de goldaw berilmeýär. Çünkü cemiyeti yalana anandyrýarlar, cemiyet hem yalana ananmak isleýärler. Hakykati yalan edip görkezýärler, yalana hakykat edip görkezýärler, şeýle cemiyeti güýmeýärler. O oturup pikir etýän da men özüm oturup hayran galýan o edilýän hereketlere sinetýän da o. Serdar Berdimuhammedow aýyrmakly üçin adamlary we cemiyeti, dinleýijileri, goldawjylaryň hiç birisini siyasi tarapdan taýýarlanan o prezident aýyrmakly üçin rejimiň köküne palturmakly üçin taýýarlykly hereketler ýok. Why bir aç alypdyr, why bir öýsiz galypdyr, why birisiniň çarasyny plan zat bolupdyr, why eýle bolupdyr. O bu ýöne cemiyetiň derdi o bu. Не забывайте подписываться на каналыma gelingler. Ve hemme zatlarına gitmemiz. Paputoy papariat kabine olun vatandaşlar. Yarım Ors, yarım Türk, yarım Özbek, yarım Türkmen. Men aýdýan o haýtam bolsa bir dilde geplen o. Ya Özbekçe geplen, biz düşünýäs Özbekçe, ya Orsça geplen. Bolýar men düşünmeýän Orsça düşünýänler bardyr. Ya Türkmençe, ya Türkçe. O dört dili garyp, bu da Türkmeniň dili diýmeklik, bu da çäjewleriň şiwesi diýmeklik. Bu aklyňa sygmajaklar da, çünkü bizim çäjew vilayet çäjewde ýaşaýan dogalymyz indinde Türkçe çykyp Türkçäni öwrendiler ha. O näde bular meselem gözüňe türkçe bizim däl şiwemizde ýok o ýa bir şiwe bolmaý. Bizim şiwemiz näme üçin ütkemede bizim orsyň içinde ýaşady o. Şöyle. Ya Hakamra Dağı'nın dili ütkemendir. Bolýar bular Orsetde okusadan Türkmençäni gepleýini garan o. Hakamra Dağı garan Orsça, Türkmençe, Özbekçe, Türkçe garan o. Ya Orsça gepleýän, ya Türkçe, ya Türkmençe gepleýän, ya Orsça, ya Türkmençe gepleýän. O dört dili gary geden bu çäjewleriň şiwesi, sen millet paraçylyk etdiň diýmeklik, bu bir akmaklyk mı diýen mene? Ya sen millet parası, gelin sen millet parası. O Türkmen dilini var götünür ýalar o men gaharmy ýar ödem şolam Türkmen dili diýär soňdan ama o Türkmen dili şu diýär men gaharmy ýar o men öz dilimiň nähilekdigini özüm gatga bolýan maňa Türkmen diliniň nähilekdigini öwretjek bolmasyn hatda menim dilimiň o sözümiň ortasyna rusçany goşýan menim goşup görýän şol käwatlar Вот именно diýip aýdýan sen. Вот именно. Goşýan ýa-da ispitsany diýerler diýen şu sözüm o rusçadan alynan da o menim indin dilimden çykardym o şonu. Başta Orsça gepleýärler Kakamrada ýa-da şeýle debet gruplar içinde maňa üýüş Orsça öwre diýerler. Onlar diýär saýy flowş ketýär ba bolmasa. Soň maňa üýüş Orsça öwretdiler. Dur Sultan gitti, nire gitti? Hey, kim bilen nire gitti, nire wada işi bitti da näme bolsun. İş bitti boldy, jemgyýet ne tuda. O ýangydan näme dip manipulyasiýa edýärler. Men aýtdym da o gelip maňa sora bermek isleýän bolsaňyz, ilk bilen diýdim, Serdar Berdimuhammedowyň diktatorlygyna karar beriň diýdim, aýdyň diýdim. Maňa näme diýerler, ana diýä bul diýä, adamlara Serdar diktator diýip odatjak bolýar, näme etjek bolýar diýä. Aha sen Serdar Berdimuhammedowyň kakasyny zaçmary dedi oturan adamlara goldaw berip otyň, onlara beriljek jeza da sana beriljek bolup oty, senin bu zatlardan habaryň ýokmansyň? Ha? Yine maňa attak ýa-da diýär halkana odatjak bolýar diýär Serdar diktator diýdirip diýär. Sen Serdaryň kakasyny zaçmary diýen adamlara goldaw berýän. Sen onlara beriljek jeza sana da berilmekligiňe seze var bolýan o. Çünki sizler köpçülüklerin diplomat işgalyny maskaralamaklyk bilen meşgullandy diýilen aýyplama bilen günäkärlenýär. Yalanmy ýa Kakamrada?
internet ulgamında mesela bizim özümüz diýär, "Sene kakymada sen özüň diýär, meni gakalyň etdirse gidip suwda bererim, men eline tölederim" diýen dogry da. Mesela Türkde nähilege oturýarlar Türkde. Türkiýede internet ulgamında şahsy kemsizligiň halatynda gidýärler-de şikaýet edýärler, tazminat dawasyny açyp jerime töletdirýärler. Dogry dälmi? Bular hem o zaçmary diýen adamy goldaýarlar, ýene gelip maňa sen halka odatjak bolýan diýärler. Külüňizi sowurjokdurlar bilet, külüňizi. Böyle sen Moğoliyim adam oldu. Men şu Moğoliyim baştan emetti. Sıktı kaçtı bular aknem oynadı. İndi kinosu etti. Men oğlum urdular. O zaman yanında biri oldu. Şu nemedi bu tiro nemet çaldılar. Onu gitmesaklar. Ketçup çaldı. O zaman gelip urmalı oldu yine taze. Ondan bilen berde azatlamaydı diye. Hala durduramaydı diye. Hem mesela aytıp başladı. Bu aktivistlerin o nemedini anarına beri çıktılar. Nemedi vardı o. Konsulaga da vardı. O da öyle. Hem mesela o arzasını verme. Molumu nähile garıştırdılar. Molumu öyle garıştırdılar, bunun taşına geçtiler. Menem şila otun bilýän. Bir gün mugallim hiç katına jan etdim. Mugallim diýdim. Ýaryňa düşýärmi diýdim. Geňeşler düdük diýdim. Birler geňeşden aýryp içine zady alman diýdim. Öz başdak bir hereket bolup gördüm diýdim. Indi diýdim bir kirep yüzüňden gar ýagyp dowalyň sen diýdim. Anada galdy goýdy diýdim. Ey diýer sen sonra diýdim men öýle çoluşdum şu wagt diýip men oturyp bir lay gürrüň berdi. Aýdypdan näme görmedi? Ýok ol mende galsyn. Ýöne men bir zat aýdyp berýin. Mugallim meniň oglumy urdular, näme etdiler? Bir öýden çykyp men otistik bir video çekdi de gruppaň içine atdy bu. Mugallim. Hiç kim vermedi bu görüle. Attım diýmediler, ýenetdim diýmediler. Biz urgulan wagtymyz siz de hereket etmediň diýdiler. Eski narazylyk bildirip eski urgulan ötden. Ola meni üstünden bir hepde geçdi. Bir hepde geçenden soň maňa nuru workad diýdi şu mugallim görülen diýdi. Öyle diýdi şoňam çyňsap ses ýatma diýdi. Indäme video goýupdyr bir hepde oturup gruppada goýurna diýdi. Ýani görsenem diýdi, görkezdi maňa. Görsem oğluny aýagyny üýçürüp bizlere aza berýärler, bizler urýarlar, öýden çykyp bilen wagtyp video çekilen bir video bar eken. Men aýtdym, buny ýaýynla diýdim. Ola muny özünikinde ýaýynlady. Menem efir açdymdan konsustuan topa tuturadım olynyň. 5 minutdan dur sol tanjang etdi Nura. Nuru diýdi, buny diýdi aýyr diýdi, bizler diýdi provazaşinlikler bilen maslahatlaşyp diýdi mugallime kömek etjek bolup diýdi. Sen diýdi bize ziyan edýän diýdi. Aýyr bu videony diýdi. Ondan soň men aýtdym, aýyrma diýdim. Dur sultan gepine gelip diýdim, bu videony aýyrma sen diýdim. Ondan soň mugallim jan etdi, mugallim öýle jan etdi. Aý diýdi, "Diriş Nur diýdi, bu videony diýdi aýyrsaňa bolan diýdi. Dur sultan jan etdi diýdi, bu videony aýyrmaly diýdi bolýanym. Ey näle golday diýdik da. Şu wagt diýdik Dur sultan jan edip mugallim aýyr diýip aýtdy diýdik. Şu wagt mugallim öýle jan edip Dur sultan aýyr diýip aýtdy diýäňiz. Näme boldy, näme alada goýdy mugallim sen öýdüň şu video üçin hiç kim ýa-da hiç kim golda berenok diýip otydyňa. Indi ortadan videoňa aýyrjak bolýan diýsek, aý Dur sultanyň nemesi diýdi, goramasy anladyk hajyfyn täçe boldagy diýdi, kömek etjek bolýarlar, bu işi çözjek bolýarlar, pystirlik çykarjak bolýarlar, aýyryn bu video ziyan berýär diýdi. Şeyde şu videonu ayırttılar da ana şondan soň men konkretni gaharym geldi. Daro bilýän aldymda öz kanalymda goýdum şu mugallimiň videosunu ara. Aldymda hem öz YouTube kanalymda goýdum da hem ara aýtdym ana jaň etsin dur sultan şunu amra aýrsynan diýdim ana. Aldymda şu öz kanalymda goýdum bu mugallimiň videosunu. Soň bunu görsem bu mugallimiň çağlarynyň urulmaklygynda oglunyň urulup velosipediniň aýalanmaklygynda Ferhat günäkär diýip dur sultan jaň etdi. Dur sultan jan etdi Ferhat'ın eli wa Ferhat da adam tutup mugallim bu nemesini oturtdular näme edipdirler dip Ferhat'ın eli wa bu taýda Ferhat'y suwda berjek bolup dip ýadyňa düşýärmi Allah Murat Rahimov YouTube'da bir sana video goýanda aýtdy bizler diýip provazaşnikler bilen maslahatlaşyp mugallime maslahat berdik Ferhat'y suwda bermekligi barada diýdi. Bilýän şu videosunu Allah Murat Rahimov açyklady şoň mugallim Ferhat bilen çykyp Allah Murat Rahimov sögüp video goýdular. Allah Murat Rahimov'un gecesini başysyna goýman mugallim bilen Ferhat çykyp Allah Murat'a gaşy video goýdular. Bular öz arasynda sögüşdiler. Şu wagt Allah Murat Rahimov kim bilen maslahatlaşdy? Şu wagtlar Ferhat'y suwda bermeklik barada finet gör. Bular Ferhat Meýmankuliýewiň aýagyny şu döwürler gazmana başladylar. Suwda bermeklige başladylar. Bilýän kakamrada şu döwürler başlady. Sebäbi Allah Murat Rahimov mugallim bilen Ferhat ejesini bajasyna goýman sögdiler. Allah Murat'yň jany ýanyp herekete geçdi. Ferhat'yň ýogyny ýanmaklygyna we ýogyna da ýandylar. Bu Dur sultanyň arda ýalmaklygy diňe zatyň nemede kiminiň üstünden hatda Ferhat'yň üstünden marza bar ýazyldy. Onu Ferhat'yň özü aýtdy. Salamatlygy istem kimmi istem? Açylyk. Bu owan türkmenlerinden bolmasyn? Ya açylyk bolsa owan türkmende. Hoçekler öyle. Aýryn azgı. İstem ýatyr o bu aýryn.
Ayır yatı. Yatı ayır. Geplana. O yanlış girdi oğlu. Hay bile diye oturuyor sesini çıkarman görmedin mi? Yanlış girdi o. Yani insan şoları yalak zat oldu tayda bilem. Köp zatları var kakamrada. Bunu oturup çöşlemeli bunu. Bunu çöşlemez son bunu efirde aydık koymalı. Dalo bunu o bir cemiyet görür yalak bir ağaranı bilir yalak bunu YouTube'da koymalı kakamrada. Ya muğalim köp zatlar agitiro dedi. Neme cuma sapar ki roy falan gizdiroy eğlen beylen. Tuda suda dit meç sporlaşa giydim ha. Muğalim mi şu yazıydı bile. Roshan Glejev Kievski şkola KGB'ni qutaran falan. Şotayda maksat bayramı şöyle tanışıp yolun elinde işte. Näme görün ediňiz? Fuflor dip ma aytma yazma şöyle zatlar dip aytdım men muğalime. O zaman bular var ha şu nemede gençte hemmesi yüzünü görkezdim. Men şol gençte Nuriňem yüzünü gördüm. Dursultanam yüzünü gördüm. Muğalimin yüzünü gördüm. Hemmesinin yüzlerini gördüm. Kim demeden. Bular var ha fuflujniklar işte doňurmy. Bir barıp bir hereket edeýin diýen zat. Bular var bir ýerin etini ýemekden başga zat ýok. Şoň üçin men var ha men siýasatda ýok diýip aýdyn. Hel zatlarym gördü ey bularda. Ýöne Aliçon hem boldy. Aliçon da gowy neme kysykdy. Meeting zat etdi, falan etdi, sehepskan etdi. O zaman men ýok diýip bu neme ötünçlük nemesini videosunu muğalimin TikTok'unda koydum ya bir yerde, koydum YouTube kanalında koydum. Ali Çoğurulu'nun bir işini gördüler ha. O takıram nire näme edeni bilmedi. Ahir yolun sayladı gitti. O her kim o işte öyle yolu näme diyecek. Indi bu sakogum şöyle şu yoldan bar edeyim. Biz zaten o fırsattan saypas saylanıp sıraz kaçar diyeyim. Menin pikrim aydın ara kakamrada. Bu menin pikrim. Menin pikrim nähilek şekilde diýsene. Ýagny diktatora garşy, ýagny hökümetiň alyp bara hereketine garşy illaki billaki birler çykyp gürlemeli we halkyň üçin çekmek üçin hökmany suratda bir sanak şahsiýet görkezilmeli. Bu şahsiýet hem elbetde halkyň üçin çekajak derejede bolmaly. Bu şahsiýet hem elbetde bilşimiz ýaly Gurbanguly Berdimuhammedow bolmaly. Şuňam ýagny hökümete garşy görüşýän ýalak bolmaly, bunyň üçin elinde delil bolmaly, deliliň Gurbanguly bolmaly. Sen Gurbangulyga garşy görüşýän ýalak bolmaly, halkyň üçin özüne çekmeli. Doğrudan edilecek bu. Sonra seni Gurbangulynyň halka ýerendirip otykan birden yegenler ortaga giriyor. Ayany yegenler on etdi, gyzorlady, adam öldürdü, polis urdu, onurdu, bunurdu diýe. Ondan soň bunyň bilen güýmenilýär. Sonra birden yegenleriň dostlary urçuk kabul edilen zatlaryň bilýärmi? Ahowul yegenler däl yegenleriň dostlary diýär. Ondan soň yegenleriň dostlarynyň üstünden düşürip gidilýär. Ay yegenleriň dostlary on etdi. Hatda yegenler utaydy akçyjy jolunçuk kabul edilýär. Yegenleriň adyny unup edýärler. Dostlary edýärler diýär bolýan. Dogrudan eme yegenler unakar däl, yegenleriň dostlary unakar bolup gidýär. Sonra yegenleriň dostlary günäkar däl. Suud edin o, bu zatlara prokuror, ministrler günäkar. Näme üçin çare görmeýär diýip gidýär. Doğrudan eme buna ministrler, prokurorlar, hakimler günäkar. Ministrlerin, prokurorlaryň günäkar bolmaklygyna da halk günäkar diýip gidilýär. Näme üçin halk günäkar diýilende elbetde halkymyzyň öýle korrupsiýany östürýär, öýleri wiziyatka berýär, öýleri gidip gara bazarda dollaryny manada öwürýär, öýleri birek hakyny ýa diýilip ýene halk günäkar edilýär. Şeýle diýärmi? Adamlary odan bir şekilde ýad edilýär. Indi menin bir pikrim mi? Bu menin öz pikrim mende galsın. Men bunu aýdyn ýöne jemgyýetde seredin. Bularyň aýag aldygyna bizlere hüjüm etmekleri, müňlerçe adamyň öňünde bizleri ýigrendirjek bolmaklygynyň bir sebäbi bar. Çünki bizler ýigrendirilmeli, biziň aýtjak sözlerimize halk inanmaz ýala etmeli we bu iki sana Hudaý uranyň eli bilenem bu halky näme etmeli? Ýalana inandyryp bulary orta ýolda goýmaly. Çünki prezident saylaw ýetip gelýär. 8 ay bundan öňür sanak video goýdum. Ey dogonjuklarym diýdim. Türkiýe mal milletim türkmen dogonjuklarym diýdim. Öýle bir günler ýetip gelýär diýdim. Öýle bir aktivistler dörejekdir diýdim. Öýle bir hereketler dörejekdir diýdim. Sonra unutmaň diýdim. Hökümete diktator diýip ýörenler serdar öwüp başlajaktyrlar diýdim. Diktatora garşy däl, birek diýip başlajaktyrlar diýip video goýdum. Zımp bir ýerlerden haýır sogawat dileme şolan peren talip dörýär. Bu bile aktivist bolýar. Bu halkanyň ýa bu bizim üstüme hüjüme geçýär. Sen etdiňmi? Aşılmadyk ýerden çykýarlar. Bular taýýarlaýarlar öyle mesela Ferhat neçe bir informasiýany ýaýyp geldi. Ýalanmy? YouTube'da ýeke joýda efir açýar. Ýeke joýda efir açan wagty YouTube'da müň sanak adam şonu izlap oturýardy. Seride oturýar şonu videosuna canly ýaýna YouTube'da. Adam da YouTube'da hereket etdi, TikTok'ta da däl. Şonda bir sorap bilenmi senden? Sonra?
Şu Farhad'ın çıkarmak için advokatını pul yığınladınız. Ne yaşama yığınladınız? Seret, pul yığınladınız diýmeklik, bu iýan senin Sen bilip badımsın. Şun yanında badın, birinin yanında sen badın. Yok, men o wagtlar lager dedim. Men Ha, o Serdar lager. Hocaňa pesfa jaň etdim, Serdar agam dedim, Ali Çowa jaň etdim. Serdar aga, Ali Şerdaylyny 3 yol maslahat etdik. Dedim ki, agam dedim, Serhat Türkiýede tutuldy, bizler Polşadaky Türk konsulstuwa baralyn dedi. Portretini çıkaraly, suratlaryny çıkaraly, gideli baralyn miting edeli dedi. Serdar agam maňa ýüzüm aýtdy, "Dirиш" dedi, "Men dedi pulum, mende de pul ýok" dedim. Indi Ferhat'ın portretini çıkarıp Türkiye'nin konsolosluğuna gidip şu tayda miting etmeyene bizim pulumuz yok, hareket ederek mümkünçülüğümüz yok. Birden Serdar ağa bana can etti ya, Kerim ho, ana diye Nuru diye neme gidip barya dedi, protesta gidip barya dedi. Şu tayda nanamayacaklar, soğumayacaklar, şu tayda canlı yayın açıp yatacak deyip dedi. Bilem o konsolosluğa, onu ya şu Birleşen Milletler, Amerikan pasolosluğuna onu gidip barya deyip bana can etti. Bu latlarım bolmadı kakamrada. Hatta ben bu maslahatı Murat Kurban'a da ettim. O da bolmadı, hiç saat bolmadı. Yoğlam yığına da pul. Men bular pul yığınap başlan döwürleri, uje men bular pul gatnaşymy kestim. Sen halkı memette yığına berdi. Hem için bu cevap vermeýärler halka. Atçat vermeýärler. Miras hem edildi. Hem oydu. Bilem oy, pullar. Fakat olmasa da çok pulun. Şonu var ya Serdar ağadan aldı Serdar ağadan sonra şolar pul jemlep bir atmy Serdar ağa gel men ýanyma gelen atmy men şu var atdyra ben aýtdym. Bu Hudaý olanlar Ferhat'ı gurban etdiler dedim ve Ferhat'ın itirim bolmaklygyna da begendiler dedim. Sebebi Ferhat ýok bolýa, bular hak hukuk dayanış derine gatja ve bu derne başbakandan bir sultan edip belleýärler. Sen ötkür bu zatlar tütenleýinden. Ferhat'a deport ol gidýär. Bolam hak hukuk dayanışdan derne gatja, bu derneň baş vekili edip görkezil. Ya ve cemiyete diýerler ki bize ýurt tutun bir sene kömek edýär. Ay Hudaý olan elimizde aktivist gittiler o. Eliňiň aýagynda adam alıp gittiler. Adam deport bolundan sonra bular hak hukuk dayanışlarına açan olýarlar. Halk onu çıkıp bize ýurt tutun diýerler o. Haýsy duragyn ındyrjak bolýarlar o, haýsy duragy? Ha? Türkmenistanyň içindäki siýasat solar aratlyk berdik diýerler, emma ýurtdaşyndaky siýasy gereket edenler gorap bilmeýärler, gaýta üstünden argy ýazýarlar o. O BC guramasyna baryp bir boka sokýarlar, emma hökümeti boka sokmaklyk üçin gereket etmeýärler. Sen näme diýjek o kakamada oturup pikir etip görä? Sen öyle bu yörite bu zatlar sen Farhat'ı uğrattılar diye özleri sattılar diye. Öyle ettiler eğer Ferhat gitmedik bolsa buların dernegine, buların dur sultanına kim tutar öýdän o? Ferhat onu kim geçip bilýärdi Türkiýede wagty. YouTube açan atı müň adam. YouTube'nu blog edýärler, bir günde müň adam patbeşik toplaýar. Hey Ferhat şulan kýalak maňa abone bolun diýip ýörýärdim, ýöre nokta. Bir sana video goýýar, YouTube ýapyldy diýip ýan bir görsen müň sana patbeşik içinde. Video goýýam, canlı ýaýyn atjam, müň adam bol oturup görýärdiler. Adam haýsy ministriň basyljagyny, haçan ýok ediljegini hemme zadyny patata jogap berip oturýardy. Tutuş içeri işler ministri, daşary işler ministri, ol prokuror, zam ministrini hemmesinin adyny, familiýasyny berip oturýardy. Hemme zadyny aýda oturýardy. Näme etdiler? Ferhat'ın aýagyna gazdylar, Ferhat'y konkurent hasap etdiler. Ferhat bir konkurent boldy. Ferhat konkurent boldy çünki hemmesine pöt jogap berip başlady. Onu konkurent hasap etdiler. Buna düşman kesildiler, aýagyny kuulap başladylar. O Ýewropada oturan atymyz bizim üstümizden arda barny ýagdyryp oturýarlar. Ferhat'dan hem bol Türkiýede. Ýöne jalka ogluny var, prosto jalka. O 3 ay oturýarlar. 3 aydan soň çykyp Murat Kurbandan Ferhat soran olýar. O dalban. 10 günäsi var ha. 3 aylap dünýäni aýlandyrdy o Farhat. 10 günäsi. Çykyp aýtmalar men aldanıpdym diýip aýdyp bilmeli. Aýdyp bilen ha. Boýna ona. Kakamrada sen eger öýleri siýasy aktivist bolýan bolsa, jemiyete çykyp men sizlere düşündürüş etjän, men size siýasy zat öwredýän diýän bolsa, öýleri aktivist bolsa oturup pikir etmeli o. Oturup pikir etmeli. İstanbulda bular o eliniň aýagynyň aşagynda Siz şu wagtlar siz oturan ýeriňizde gruppaň içinde Dur Sultanyň ýanyna adam urudyp durduňyz, hawa tutup durduňyz. İstanbul'un içinde neçe men aktivistler Ferhat tutulanmadı. Ellerinde siyasi dokumentler var, Dur Sultanyň elinde siyasi dokumenti var. Eger kömek etjek bolsa. Ellerinde dokumenti var, ellerinde guramasy var. Barma lekenler dar o adwokatlar bilen bularyň haýyşnama ýalyp konsulstuwa barmaklykda adwokat tapdylar, ýubanysyny pozdurmaklykda adwokatlar bilen bardylar. Ýubanyny pozmaklyk, ýüzüni pozdurmaklyk diýmek dämi? Sen orus dilini bilmän soň bilen aýdyn sözüňi.
Sere yüzünü pozdurdular, advokat vardılar da şola aşnama yazmana Ferhad'ın ýerinden depression lagere barmaly. Kenler de şoga advokat tutuyor edeni. Gel aýdaly kiminen ýerinden barmat diýildi. Ferhad'ın ýerinden baryldım advokat tut. Sen Safok'tan sonra şöyle ne için barmadı o? Ne oldu ya? Bu yok olsa aytmalı ben. Ne için advokat öyle farkadı? Ölüň ýerinden aýtarak güntere oýnadylar başga iş adamda aýtarak güntere bizden size kim gerek? Titakina ne gerek? Çoğum süýt gerek? Aş düşürdik, sarçanak getirdik, sargan verin baýlar. Uçanak getirdik, gurp verin baýlar. Ene şonu edýärler kakamrada. Başka ne emessinler? Aydany başka ne emessinler? Halktan pul yığlap, keyif edip, öz nemesinde yaşap gördü da halkı. Siyasatçı, biz falanlıkçı, biz aktivist, biz falan. Ya, tek göreceksin kakamrada. Bahy bu. Oňlama, kagız sözümüz üçin bizi jemgyýete ýigrendirmäne çalışýarlar. Bakıyorsun ne öyle değil. Çaya yolunu bolsa. Garap deyip durdu kar deyip neme o nemen başlığı vardı. Garap o. Durdu garap o. O da şorun başlığı vardı. Şorun nemesin adını attı. Malades. Sen girde düşündün de kerime ne deyip. Öyle de var. Vah ey çağır kırayın näme diýin. Onda şöyle diysen onda şöyle. Ama olayım gördün mü? Ondan sonra düşündü Farhad'a okudun son. Ya Farhad'a dön gittin mi olayım ya? Son gitti mi? Farhad o hemmezin ýüpçe şunda. Görmedin mi Farhad gitti hiç de ses çıkmadı. Ölünün ýerinden 3 ýaşlaryň okan ýalak bar, sinet göründi prosto biziň sosial medialarymyzda azatlyk diýdi, kronika diýdi, bu hukuk goraýjylaryň kanallary diýdi, oturup sinet gör. Bir adamy aktivist edip görkezýärler. Bir adamy ejer çeken edip görkezýärler. Şol adamyň ejer çekip ardyny derdini aýdyp deport bolup gidenini görkezýärler. Indi sen oturda sinet gör, bir adamy aktivist edip, bir adamy balkona watyp, bir adam bir işler edipdir diýilen zat görkezilýärmi? Ýok. Dinle uruldu havar, öldü havar, deport oldu havar, yine oldu havar. Indem, dinle kakamrada sözüm aydın, indi halkı ýigrendirjekdirler. Azatlyk radiosu, beýleki platformaların hemmesinde jemgyýetiň arasında bolup geçen hadiseleri görkezip, bu halktan halkyň elini sowatjakdyrlar. Adamlar diýjekdir, hemmelerde halk günäkär, sereden adamlar birege nähile şekilde zulüm edýärler diýip, halky ýigrendirýän videolar görkezjekdirler. Unutmaň dogonjuklum, indi bunu etjekdirler. Halk ýigrener ýaga geçjekdirler. Serdar Berdimuhammedow Akpamy etjekdirler. Hakada Gurbangulyny perişte ýaga edip görkezjekdirler. Neme? Интересно. Bularyndy. Indi sen oýlan Stambolda hereket ýok diýenmi? Yok, indi näme görkezip başlarlar? Her kim öz platformasynda jemgyýetiň öz arasında birek edýän hyýanatçylykly videolaryny görkezjekdirler. Jemgyýetin bu videolary görüp halky ýigrenip başlajakdyrlar. Bular bulunma münasip diýip başlajakdyrlar. Hökümet dogry edýär bulara çäklendirme girizip diýip başlajakdyrlar. Halk bu taýýarlap otyrlar. Çünkü iki sanak jelebin, ya iki sanak narkomanın, ya iki sanak alkaşın birek eden cinayetçilikli işini görkezip, sereden adamlar bunları birbirine nähile ziyan edipdir diýjekdirler. Şeýdip adamları birekden elini sowatjakdyrlar. Dostuna, komşusuna, dogana düşman etjekdirler. Kerim sen köp saatından analitik nemen var. Beynin var eken. Nurmurat Bazarov näme boldy? Näme? Ýere gitdi o takda beti. Nurmurat Bazarov sebäbi anketin düýbüni çok jolady. Ol enem onam tutup ýygnadylar. Akazapany eşdiler sebäbi oturup bir zat sin edip gör. Roshan Klejev hak nemäniň köküni gazap başlady. Helsinki fondu. Roshan Klejev Helsinki fondu köküni gazap başlady, ýitirim boldy. Nurmurat Bazarov köküni gazap başlady, ýitirim boldy. Maksat Baýmuradow köküni gazap başlady, ýitirim boldy. Ýagny şularyň köküni gazap başlanlar sin edip gören aý bir şekilde ýitirim boldy. Bizler hem ýok etmeklik üçin üstümizden paçka arda ýazyldy. Emma geçerli bolmady. Sinet göre bildirýän aýplamasyn o Serdar Hojanepeýewiň üstünden bildirilen aýplama serede bizler hem dahil edipdir onuň üçin o. Sen bana görmedim ýöne Serdar konkretne demekdi o. Şo taýda bir kagaz söz var ýanynda bile işleýän ýeneden badyp. Ha? Senem bardym. Bizim adımdan girilen o sen kakamrada o kanundan ýatdan çykardın. Men onu 3 ýerde okap Muratdan Zakif bilen ýutuga çykardyk o. Ya ben lişni Serdar'ın ýanyna bardım görpezin diýsen şo taýda o beýsede.
Görkezip urup men okudum lişmekine boldy inanýansam. Men mara kakamada häzir aýtsam mara aýtdy diýerler, guruldy diýerler. Men köp taýda aýtmaýyn, mara men özümde bar. Hem aýtma, aýdyk kalyp bilsin ne adamlar nämes bu. Arkaýyny ýatar ýaly, aýdyk kal näme? Yok, o zat dedim, miradyň wagty bar kakamada. Şu wagt halkyň bilmek isleýän we halka wajyp saatlara aýdyn. O bularyň kirli oýunlaryny hem aýtmaly wagt geljekdir. Şu wagt biziň jemgyýetimiz başyna geljek beladan habardar bolsun. Benimki bu kadar. Menin derdim halka özüm aklamaklyk ya sözüm inandyrmaklyk yok. Maňa inanmak dogonjuklarym Allah'a inanmaň. Maňa inanmaň. Allah'a inanın, Allah'a iman edin, Kur'an okan. Menden maslahat budur. Maňa hiç inanjak bolma. Menin bilen dostugam boljak bolma. Sen bir zada aýtdyň. Maňa agrançyny goýdyň diýdiň, goýdular diýdiň. O ne? Ýeke saňa da goýulýar agrançyny, başga birlerine de goýulýar. Näme üçin goýulýar? Bu ne? Kakamrada, Seret alyp ýörler agrançyny. Seret, kakamrada bir zat var. Siyasi söz sözlep efir açjan adamlar illaki billaki birinin kontrolünde bolaýmaly. Bu prinsipler var bu şekilde. Seret. Men hiç kim kontrolünde däldim. Göz pikirmay dedim. Seret, kakamrada, häzir öz başyna efir açjan. Illaki billaki sana bir tane problemi düzýärler bilýänmi? Ve seni bu problema, bu hadisa seni var edýärler. Yani seni bu hadisa seni var edýärler ve sen çıkalga tapıp bilmen kösenen wagtyň sana çıkalga görkezen bolýarlar. Sen şu bunu çıkalga diýip düşünüp şoňa tarap bükýän, seni lawuşka alýarlar. Boldy. Sonra sen gitjek ýerin ýok. Soň sen öz isleňe we halkyň isleňine görä däl, birleriniň isleňine görä efir açyp söz söylemeli bolýan. Birleriniň isleňine görä onuň tüýdüğünü çalmaly bolýan. Sana başga çıkalga da goýmaýarlar. Onda sen aýdyan zadyň, o neme Çekiýada geldik, herýesin biriniň nemesi diýende de otyr. O Fransada croissant'ın biriniň diýende de otyr. No bolýar, ne döýje düşünüp ýeran şpion. Nemesi, otaýda satylan alan. Neme anarky Şweýçarda garalarym biriniň diýende de otyrlar. Bäde aktivist diýenlerim biriniň diýende de otyrlar. Bolýar. Şeýle sen aýtýan görä. Dogrymy? Sen proýekti gurur, şonda näme gelip çykýan? Yani men düşündüm otyň proýektlardy. Men özümem şo zada demekdim. Men boynum alýan. Men 2019-da oýna gelenime boynum alýan. Men soňky gözüm açyldy, men otaýdym, men wapşe da kança tutduzo düşünjek wagtynda. Men şo zatlar gözüm başgaça seyredip başladım. Men sürçü olansam, ön sürçü olup işten soň bu oýunlar bilen näme çykmaldyryň. Men çykdym otaýda amasa. Ýöne men bu sıraz men aýtdym, "Üstün oýna geldim" diýip. Seçdi. Kakamrada, sen şu İstanbul 2'de proýekt giňişlerini gurrun berdiňiz, bilýärmi? Başyňdan geçirmeli. Yani men şo wagtda proýekt barady bilmedim. Men aýtdym şeýle, men şu döwürde men aýtdym. Men oýlaşyp otyrdım, näme şu oýna geldik diýip. Sen şu wagtda men o kimin häzir ýaşaýan ýurdu, şoň men ýol gerek. Şo zatda edilen üçin açmak üçin şu oýna getirdilim, haýyp bolýardym. Soň men eşden soň başga zatlar. Giňişden soň men başgaça gözüm açylyp başlady da, ýakynda gözüm açylyp başlady. Men inanmaýardym o zatlara. Aýdy, näçe Serdar Hojaňyň besaýtdy, men inanmaýardym. Soň ýoşlyk boýun şu zatlar bir topar fakt bilen soň çykyp başladyň, men üçin detallar. O soň men gözüm açylyp başlady. Ýöne onda sen aýtjak bolýan, o proýekt onda arkam çeken garrysy, Fransaň nemesi, olam şo proýektidir da. Otry sinesi kimin belli de Seret kakamrada, men sana aýdym, proýekt nähilek proýekt. Seret, men sana öz pikirimi aýdym, proýektiň düzümi. Proýektde şu var, ýagny Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň sosial mediýasynda, telewiziýasynda we halkyň içinde bu arkada, howandar, bu keramatly diýilip görkezilip berilen adamdy. Dogry dälmi? Hiç kim munyň garşysynda hiç zat eden okdy. Sen pikir edip gör. Bu adam ýerine çalışmaly. Ýerine çalışmakly üçin hem özüni ýigrendirmeli. Edýärmi? Yani Gurbanguly özüni ýigrendirilmeli. Ýöne Gurbangulyny nähilek şekilde jemgyýete ýigrendirmeli. Nähilek bir şekilde. Pikir edýärmi? Gurbangulyga garşy gürleýän adamlar döredilmeli. Dogry dälmi? Gurbangulyga garşy gürleýän we Gurbangulyny jemgyýete ýigrendirýän adamlar döredilmeli we Gurbanguly jemgyýete ýigrendirilmeli. Indi bu proýektde kim hyzmat etdi? Onu bilip bilmeýär, çünki bunu düzen adamlar seni meni bile bu oýnyň içine çekip bilýär. Her kimi bile bu oýna dahil edip bilýär. Dogry dälmi? Her kimi bu oýna getirip bilýär. Indi pikir edip gör. Gurbangulyny jemgyýete ýigrendirmekli üçin näme etmeli? Halka ayağa kaldırmaly. Halka ayağa kaldırmakly üçin bir sebäp döretmeli. O sebäbi döretdiler ki
O sebäbi döretdiler, adamlara jygyldyp Gurbanulyga garşy gürletdiler we näme etdiler? Gurbanulyny hökümetden soğuşturup ira çekdiler. Serdaran prezident etdiler. Indi bu zatlar bolandan sonra bu zatlar yitip gitmeli. Adamlar, yani hökümete karşı çıkanlar biregini yok etmeli. Ortalık ümsümlük bolmalı. Emma bu başa barmadı. Bu kayta tersine oldu. Adamlar köpelük gitti. Indi bu köpelen adamlara ne adatmalar? Siyaseten köpeldi diyelim. Owa, yani proyekt düzülşünden nemeden çıktı, kontroldan çıktı. Ondan sonra bunu aylap öwürüp beni içeri getirdiler, içeri geldi. Bu zatlar yine täzeden aylap öwürüp adamlar aylap yine orta getirdiler. Öyle cemiyet yine de dargadı. Çünkü cemiyetimiz soru var yani. Yönöke cemiyetler köpelip gitti. Karşılıklı tarapam goldayan tarapam. Mesela bizim fikrimiz bilen alaşanam köpelip gitti. Olaryň fikri bilen alaşanam köpelip gitti. İlla ki öz ardyny derdini aýdýanlar köpelip gitti. Eğer şu an ardyny derdini aýtýanlary aýlap öwürüp haýşnama getirip Serdara ağlap eňredip yüzlenme etdirýärler. Sen etdiňmi? Serdara yüzlenme etdirýärler odan bu şekilde. Armageddon точно. O zaman aýdyr, gürle kelim. Osan pikir edip gör Kakamradaga. Şu wagt biziň jemiyetimize siýasy bir hereket görkezlenýär. Prezident aýyrmaklyk barada, prezident aýrlandan soňra halkyň ätjek ädimi barada. Mesela maýdaly hökümet öz wezipesini terk etdi. Dogry dämi? Kimi saýlajak sizdik ýa-da? O durunte. Prezidente gelmesen. Prezidentlik wezipeni aýyrmaklyga gelsen. Sen meclise gelsen. Parlament sistemasyny gurmaklyga gelsen. Türkmenistan bir adamyň ykbaly tawşyrmaly däl. Türkmenistan parlament sistemi düzmeli. Sen buna gel. İlki vilayet yaşayıcılarının öz hakimi saýlamaklığına gel ilki. Sen ilki halka bir siyasi tecrübe versen, siyasi düşündürüş versen, prezidenti aýyrmaklyk barada bir zatlar gurrun bersen. Prezidentlik wezipeni aýyrmaly absolutny parlament sistemasyna geçmeli. Kakamrada var. Ýykdy bolmasa bu hudaý olanlar. Ýagrekda. Bizde bäsleşik bar, näçe prezident bar, ine Armageddon. Şoň üçin şu hudaý olanlar, şolar ýaly hudaý olanlar döremez ýaly Kakamradaga şu hudaý olanlar döremez ýaly halkyň beýnisine sokmaly. Türkmenistan parlament respublika zadatyna dolandyrylmaly, parlament sistemasy gurulmaly. Türkmenistan bir adamyň eline berilmeli däl diýär. Şonda hemmesiniň götüne suw bilen ýalap bolýar. Türkmenistan prezidentlik wezipe bilen dolandyrylmaly däl. Türkmenistan parlament sistemi boyunca dolandırılmalı. Ve Türkmenistan'ın halkı her vilayetin yaşayıcıları öz hakimini, prokurorunu, sudunu saylamaklığa hak hukuk görüdülmeli. Hatta parlamentin baş vekilinden saylamaklığa halkın kararı boyunca, halkın sesi boyunca çözülmeli. Her bir zat halkın isteği boyunca. O öldüler bulmasa o Kakamrada biri gitse ikisi gitse atılı oğlu geliyor o. Yok etmeli bu prezidentlik vezipeli var. Parlament sistemi boyunca dolandırılmalı. Muhammed Ali razı mısın? Kesin aýdýan öyle. Ay Kerim bilýän ama Yok parlament neme sistemasyny geçmeli diýip otyr. Razı mı? ay bolup biler, näçe bolmasyn. Kerim olmasa atma soýdy ýa könüler aýtdy. O näme etjek başga o? Adamlary görýär o. Adamlar näde oturýarlar? O köşkünü var, hak talep etmeli. Näme hakkını talep edeceksin köşkünü var? Un yok diyecek mi? Soğan kartoşka yok diyecek mi? Bunca halkın götüne galir köşkünü düşününden sonra sen bu adamlara näme mi talep ettireceksin? Talip dağı oturuyor, men oturup özüm hayran aldım o. Talip dağı näme garaýan? Sen ne hilek var? Talip iýmende näme garaýan sen? Men dinläsmem bilen o var o köşkünü var para soğan kartoşka talep etmeli olsa näme dinlejek o ya alma mandarin arda diyecek mi köşkünü var? Ya Gurbanulyny aýyr diyecek mi? Ya Gurbanulyny aýyrarsın, Gurbanulydan beterini etip berler da meclisin başlygy edip. 28-ne nemede efirine badym şu. Gelsin aýyr. Yok, men efirine baram, o hudaýryna men bloklaýarlar, aýyr aldım. YouTube'da hatta efir goýýardy, şu 28-ne kim goýmadylar, näme şu diýdik ha. Birden zaňelde efirini ýapdy, apar topar. Sizden geldi kaçan? Bilmem şu efir 28-ne efir YouTube'da goýulmakdy. Türkmenistan'dan geldim kaçan. Neden? Ya Amerika'dan mı? Bilmem ana. Ya näme garaýan, näme pikirim var diýip soradylar. Seret men aýdym, pikir maýdyp berýän sana, seret pikir maýdyp berýän. Ine Türkmen halkyny sen jemläp prezidentin köşküne erçek bolýar.
Hawa bu halk üýüşüp prezident köşküniň öňüne baranda näme hak talap etmeli? Mesela näme talap etmeli? Öýsizi öýüm ýok diýmelimi? Hawa şu sen sesini yapsana kakamla da. Treyleme ondan sonra gurlasın otursun şu sen. Mahmut sen mi? Prezident çıktı. Seraka ondan Serhat Muhammed Ali. Sen pikir edip dur. O diyecek mi bak meclisin başlygy Gurban Gulyny aýyr işden diyecek mi? Halk bolup köpçülik bolup näme diyecek? Yemine gidecek. Ben zanımdan yerdim benim. Sen oturup pikir edip dur. Şu Serdar Berdimuhammed mesela menen oturup pikir edýän. Egerde biziň jemgyýetimiz köşküň öňüne üýüşüp o tuzurup kalmagal edip köşküň öňüne üýüşüp atkelak götkelak bolup gyýyşyp köşküň öňüne baryp öý ýok öý talap etjek bolsa kartoşka soğan ýok kartoşka soğan ýa un talap etjek bolsalar bu zatlary her kim özüniň öz sosial mediasynda da talap edip bilýär. TikTokda goýýan gepler öz platformanda menim unum ýok diýär menim öýüm ýok diýär. Ya da menin arçılık diýelmeden nokta arçılık yer veren nokta häkimlik iş veren nokta bizler iş veren nokta öz platformada dip bolýar. Emma sen o arada pikir soramadım. Şu näme zannet bilenler. Şu goýmady tutdu. Sebebi Serdar de uğradılar da bular bilýärmi? Serdar'a garşy de uğradılar bolýar. Jangal ruhunu uğramasaňyz ýürýänsiňiz diýen bolmaly. Sen pikirin näme üçin? Näme üçin goýmady? Ne bilmedim ya şu an ne ilerlep böyle. Sen ýagdaňam o näme bardy gurulmakdan soňra? Ya yan giripdim ben zaten elim bardak orada dero ben efir yapmalar dip yap sonra ne dedi tuttu orada dik koyup koyunu tuttu da çıkarman şu yerim tekrar nakine. Onu efir açtı. Açtı efir. Bunu açtı efir. Serhat Muhammed Ali. Serhat Muhammed Ali. Almada sonra çoktum ben. Muhammed Ali. Sen Serdar Berdimuhammed fan alyp barýan siýasat bilen ulalaşýanmy? Ya kadar ne diyor şu? Sen şunu aýdany, Türkmenistan prezident Serdar Berdimuhammed fan alyp barýan siýasat bilen ulalaşýanmy sen? Yok kadar alalaşam. Yok diýsem sen meni girenjek, men meni gitmesek. Yok alalaşam. Alalaşam diýsem sen halajak alalaşam. Yok diýsem olar men halajak. Sonra nokta sen o kamu diýen nokta şu matlana bilýärmi? Oho sen onu enine taň ýerinde goýýan däl. Sen o prezident alyp barýan siýasatyny. Mesela Sen meniň göwnüme ýarap ya birleriniň göwnüne ýarap söz-sözläp ýören dälsiň ya sen biriniň isle goýunça onuň munyň efirine girip görmüň onda. Yok girip görmüň kon diýişgala diýme götürmüş oturan sen pikirin bilýärmen. Tamam da sen birleriniň islerini ora efire girip şoň islerini ora söz-sözläp sonra görpüňmi? Ýa-da sen öz islerini ora öz pikirin badyr aýdyp bilýänsiň. Men şunu alyp barýan siýasat bilen dawamında sen maňa aýt sen Serdar Berdimuhammed fan alyp barýan siýasat bilen ulalaşýanmy ýa-da ulalaşmaýan? Ulalaşýan ýa-da Görýän ulalaşýan. Sen buňa görä söz-sözläp buňa görä jogap almak isleýän men barada bilýärmi? Yok, sen o şahsy pikirini isledim ben. Seret, meniň şahsy pikirim gyzyklandyrmýar bu taýda. Meniň bularyň alyp barýan hereketine udar urup biläjek sözüm gyzyklandyrýar her bir jemgyýete, bilýärmi? Sen etýänmi? Sen gelýäňde maňa olar bardy sora berýän, menim olar bardy pikir aýdýan we olar däl. Serdar gorap ýören adamlaram, kabutda talip bilen Nuryny gorýan ýalak maňa garşy söz sözleýärler, bilýärmi? Bu işte hökümet taktikasy. Buna buğdun bir şekilde düzýärler. Düşünýär, çünki ortalygy dawa jenjel etmeli, adamlary hakykat bilen däl, ýalan maglumatlar bilen iýmitlendirmeli, dawa jenjeller bilen, aýtdy diýdiler bilen, teselliler bilen, öýsüler bilen. Jan nemeler var ýani bir giden adam plany, näçe min dollar geçki ýa-da beýle şonu informasiýany dogry kabul etýän we ýalňyş kabul etýän. Kelleden tapdy. Nähilek informasiýa? Ayna belli wezipede adamlar var, informasiýa jaýtdylar, plany derman, näme tutýar diýe, plan karwentasy alýar plana berilen ok diýe. Şonu öz kelesinden toslap aýtjam ýa şu taýdan bir habar gelip şonu aýtyp berýär. Seret, onun olaýan zatlary hakykat bolup biler. Ýöne şol işler eden adamlara da şol iş etmeklige mejburlanan bolup biler, bilýärmi? Çünki köp men özüm gördüm ýol öten etrafynda, ýol öten Neden dursa? Sana sonra koyup oturdu. Bu dedi o taýda toslap oturup ýönetek bilýär diýe. Bu informasiýa konkret falan näçe min dollar ýep falan derman satýar diýip aýdyp oturup. Dogry menem aýdýana.
doğru bolup bilerdi yani. Seret, o berip Talip'e berilen informasiyalar ve Talip'in bu informasiyanı halka yetirdi şu aydı. Bu informasiyalar doğru bolup biler. Emma şu Talip'in şu informasyada günahkar edip görkezlen adamlar var, ministerler olsun, hakimler, prokurorlar olsun. Bunların şu işleri etmeklige birileri tarafından mecburlanan bolup bilerdi yani bilen. Çünkü özün bilen başlıkları hakimler mecburlap bilýärler bu işi etmeklige. Almadıklarını aldı deyip gol çektirdiler mecbur bir şekilde. Sebäp Türkmenistan'ın içinden hakim bol prokuror bolmaş kalan goramak üçin elinde resmi o şekilde tüpeňiň ýok. Öýüňe 4 taştana galtymen gelse näme diýjeksin? Çağalaňy gyraryn diýseler, sen mejbur bir şekilde almadyk harydyňa gol çekersen aldım diýip. Düşünýärmi? Men bunu diýjek bolýan. Talip şu atlar niýede näde barýar? Benim eýram näde bolýar? Özüň aýtdy. Seret men sana näde bolýanlaryny öz pikirim aýdym. Meselem, bu işi birinci başyny Dursultan Takanow başlady. Sonra bu işi Ferhat Mimanquliýew başlady. Indem Talip Abbasov başlady. Emma bularyň hemmesini jekmejek ýaýanam geldi Kärizewdi. Geldi Kärizow 6 ýyl, 5 ýyl, 4 ýyl mundan goýan videolaryny dinlen. Edil Talip'in, Ferhatyň, Dursultanyň jemgyýete beren maglumaty bilen bir meňleşdir. Seni görýärmi şonsa? Geldi Kärizow jemgyýete beren maglumatlar şu wagtky berilip oturan zatlar. Onda geldi Käriz MHM işledi ha. Bu diýmeklikde ki MHM geldi Käriz we işleýär. Belki de MHM'ler geldi Käriz we işleýändir. Sen o tarapyny da seni görýärmi? O başlarsın. İki tarafı var. Ha, taýan iki tarapy var. Belki de MHM'ler geldi Käriz işläp bilýär, belki de geldi Käriz MHM. Ýagny her bir zadyň tarapy var. Her bir zatda bir çykar ýa geler we kakamrada sen moňa ýurist bolsa sen moňa düşünmeli bolýaňa. Yani ben ucuz kelle kaldım. Wah, şu tarapy gelýär. Taktika var da şeyler var. Ağçuva bramortoluna itwa. Ve bu sistemany düzen adam var ha. Şu sistema neden ağçu? Aha. Son ağwa bram itwa orturupdu. Talip bilen aýtdy. Talip var meniň bir gynanýan zadym var. Bunu aw ederler dik korkdan bilýän. Häzir bunu awlasalar halkyň jemgyýetiň gözüni gorkuzarlar bilýän. Meselem Ferhadam şular ýalyk etdiler bolynam. Ferhadyň ýogyna ýandylar ha. Kim gynandy? Ýene en atasy gynandy. Häzir bu Talipyň başyna bir zat gelse kim gynanar öýdýän? Näme haýyr soga paýlan adamlar gynanar öýdip pikir edýänmi? Ýa ýandakda gazer oturanlar ertegirgin derdine derman bolmana gelir öýdip pikir edýänmi? Wagt derler, derler. Emmeden 3 ayda torunduk göwerler. Ferhadam unutdular ha, no näme peýdasy var. Bolja iş bolandan sonra diýir görkezden kampaniýasyna suratyny götürüp gatnap berýän. Ay hakyky halk oğlu bolsaň halkydan ulundan oplay gaýsa da baýfin temirumda ýaşap ber hakyky halkyň oğlu bolsaň. Hiç zaman bu ne var ne Talip näme Amerika biraz kaçak gitdi. Sen niýeden alýan bu informasiýany? Sen Talip Amerikanyň paddeşke edýänini niýeden gelýärsen olar ýarak maglumat. Şumad Amerika'da yaşap ber. Amerika gitmän kada şu konsulluklar bilen işleşip ber. Mesela. Sen niýeden bilýän onuň konsullugy bilen işleşýänini? Niýeden bilýän sen onu? Ay öz gurrumlarynyň daşadan sen ýarlan, on ýarlan gelýärdi. Ýok, men ýaldan on ýaldan gelmeli däl. O sen wara Mustafa Mustafa diýen sana niýeden gelýär olar informasiýa? Talipyň konsullugy bilen ara baglanşyk saklaýanlygy bardy. Ya bir kere koyuyor ama aydıp defirlerine ben. Seret, bu söz aýtmaklyga sen münasip däl. Çünki sen Serdar Berdimuhammedowyň alyp baran siýasat bilen alaşýan. Sen Serdar Berdimuhammedowyň islerini ora söýleýän ýaly kereket alyp barýan bilýärmi? Ýani sen münasip da bu sözleri aýtmaklyga Talip öýledýär, Talip öýletýär, Talip konsulluğa gatnaşýar. O ýok. Oňa sen münasip da o sözleri aýtmana. Afu dasman. Lan näme? Sen bunu aýtmana münasip. Sen bu zatlary aýtmana münasip. Pikirim soraýan. Men sana aýdy otyna, men näme bilin diýana. Men sana her bir zatly soragyny pikirimi aýdy otyn. Doğru. Näme lan bu toranma şu? Türkmen Türkü. Kim? Talip. Talip Türkmen Türk tutardymy? Okudum şonu. Bilemem. Men näme bilin gelip bitden soraýarlar. Bir gowtan. Niýeden gowtan ýasby? Ses gelýär şu wagt. Muhammed Ali sen özüň bilýän zadyň bize aýtdyrjak bolýan. Biz habarymyz ýok. Aýdyp berme, düşünemek. Näme aýdy Türkmen Türk bir çomdy. Bir ara aýdysy gelýär bunyň ara kakmada aýdy bilen okmy. Muhammed Ali. Kızam kaydettiler öýdýän ama var gönden güni var näme köp oynayýar.
Türk'te nuru okudu. Men şonu bilýän. Türk üniversitesi öz aýtda. Yo men düşünmedim. Şu wagt Muhammed Ali geldi dänim näme diýdi talip diýdi konstitusiýa işleşýär diýdi. Talip Türkmen Türk'de okady diýdi. Bunam siz aýtdyňyz diýen ýaly getdi de zykydyryny berdiler. Bu gowşuluk mu kanay? Bu wagtda diýjek boldy öyle. Bolýa onu boş berelik hakamrada. Gel tema geleli. Indi bizler şu wagt soralara jogap getirdik. Dogry dämi? Hakamrada. Ýagny men öz pikrimi Soraklary ýazyp Kerime. Kerim şu Yok hakamrada gel ikimiz yo dilimiz hemişe daçsa hakamrada yapıp diýeşdim ya YouTube TikTok onu basa ýöne blog edýärler hemmelerden. Aýdyr. Hakamrada ýagny odun bir şekilde siýasatdan çekildim diýip özüňi garantiýa almaklygy bir syýasy hereketiň taktikasy dogry däl, syýasy hereketiň içinde. Ýagny jogapkärçiligi üstünden aýyrmaklyk. Men siýasatdan çekildim diýmeklik öz üstüne geljek jogapkärçilikden özüňi goramaklyk jemgyýetiň öňünde. Bu da bir taktika. Bilýärmi? Bu da öz başyna bir taktika bolar. Çünki söz sözlemeklik mansat bolýar, ili men siýasatdan çekildim diýende jogap bermeklik mansat bolýar, bilýärmi? Ýeňilleşdirmeklik bolýar. Bu taktika köp kişi ulanýar, bilýärmi? Bu da köp kişinin işine ýaraýar hakamrada. Işine ýaraýar. Çıktındy beni geri berýärler. Men hakamrada. Bana alıp barýan bu zatları. Hakamrada. Söz hemişe eýetin tapardyk kurulýan men bilýärmi şu häzzetde. Onam aýlap öwrüp Talip bilen Nuri'nin üstüne çekip Talip bilen Nuri'ni gorayan ýalak bolup Serdar Berdimuhammedowyň intikamyny alyp gitýänler bara dogry dämi? Aslında bular Serdar Berdimuhammedowy goraýarlar. Bularyň hiç birine Talip bilen Nuri gerekli de. Da. Mesele bu. O medalya baştı. Şimdi hakamrada oturup pikir edip gör ine. Men jemgyýetiň ünsüni özüme çekmek isleýän, jemgyýetiň ünsüni özüme çekmekli üçin illaki billaki men bir şahsiýeti tanqidlap hereket etmeli bolýan, dogry dälmi? Hökümete garşy görüşýänligimi görkezmekli üçin. Dogry dälmi? Men özüm suwd etmeli hökümete garşy görüşýänligimi, dogrymy? Indi pikir edip gör, men näme edýän? Men elime gurbanlygyny alýan. Yani hökümete garşy görüşýän şekilimi görkezmekli üçin jemgyýeti özüme inandyrmakly üçin gurbanlyga garşy görüşüp başlaýan. Şimdi pikir edip gör. Gurbanlyga garşy görüşüp başlanymda elbetde halkyň ünsüni Serdar Berdimuhammedowdan sowyan. Halkyň ünsüni resmi prezidentden Serdar Berdimuhammedowdan halkyň ünsüni sowyan we men bulary yegenleriň edýän jenaýet işi bilen güýmeýän. Sen edýärmi? Yegenleriň edýän jenaýet işinden yegenleriň edýän jenaýet işinden halkyň ünsüni sowmakly üçin yegenleriň dosty men, garyndaşy men diýip ýören adamlaryň üstüne çekýän. Odan bu şekilde. Sen edýärmi? Odan bir şekilde yegenlerem däl, yegenleriň dosty we dosty diýip ýören adamlar jenaýetkär gaýlar urýar, halka agay berýän magazynçylar urýar diýip görkezýän. Az wagt geçenden soňra bu zatlaryň sebäpkäri ministrler, häkimler, prokurorlar, suwtlar diýip görkezýän. Suwtlaryň prokurorlaryň muhala gelmekligine halk günäkär. Çünki halk korrupsioner, halkyň özü viziyatka berýär, halkyň özü hakyny talap eden ok, halkyň özü gidip gara wagtlarda dollarny manada öwrýärler. Näme üçin bank dollar berýär diýip dawa etmeýärler. Diýmek bu halkyň işine ýaraýar. Bunyň üçin näme etmeli? Halkyň öz arasynda birek edýän jenaýet işini publika ýaýyp başlamaly. Şirketler görkezmeli, plan şirketler plan adamın pulunu alıptır, plan şirket plan zat edipdir ya, planın pulunu urlaptır ya da plan edipdir ya, goňşusy plan zat edipdir. Yani jemgyýetiň özüni jemgyýete ýerendirmeli da bilýän, Türkmen öwrüne gaçarýarlyk ýagdaýa getirmeli diýär. Buňa getirip başladylar. Ýerdem kim akçy jogap çykýar? Elbetde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow akamy goýup çykýar. Ediljek işler bu. Buňa da ýer tutýlar. Çünkü prezident saylaw etip gelýär. Hali wagt var, 3 ýyl bolmady neler prezident ol. Aprelde mi, martda 3 ýyl bolýar. 2 ýyl derrew geçip gitdi. Hakamrada özüň görüp oturýan 2019-da başlanyldy, 2025 o. Ene Muhammed Ali geldi. Siz dowam edin, men geljek adam, men tuýa dawat gerine. Onda sesim ýapdy. Mağazadan geldiler, şimdi hadi yerden çıktı. Daha da yedim. Zuğunu uçup girer gerek tuvaletine. Aydın Muhammed Ali näme çıktın? Näme boldu? Kime can geldi? Ne? Yok özür 28'inde ipi ne? 3 kış kızarla çıktı. 28'inde. Düşünüp yetişmedim şu giren vaktim da. bilen hakyky adalet etýär meselemizi olup bir güne adamlary turmaya batyp gülerlerim daşyny zydyk.
Assalamu aleykum aziz doğanlar. Näme diye başka zat etmek gerek der. Ya ol dogry, oz Türkmen biz sana biraz etmeli diýmek. Ýene şu wagt häzirki döwürde näme etmeli la? Yani gelaýyn efire oturup gürleşelim bu videonun üstüne, bolup duran gurulmaryň üstüne. Ediljek saatler belli. Elbette ki bizi kompýuter açsaň, öňüne çykýan diňe aktivistleriň videolary çykýan. Kazakstan'ın aktivisti işanlara da çıkıyor bu kim mi? Adat kayıt bayıp koyup duruyor hatta garajcanlara ve hükümettir. TikTok efir Türkmenistanlı geleceğin çıkış İbrahim'in. He milyonlar sizleri biz tanımadığım tanıyanlar bağır diye. Buradan bir at koyup dur. Bak. Kimler var? Dejurstoda ha bor yani Amanca işte avraya versin. Tak mesela Takımda men siyaset soru cevap ve bana komentar yazmandıra direniş bir YouTube'daki videonu hali hiç kim geçen krallıkta benim sana verin soruma cevap vermeden bir yere yazıptır. Gel abi gel. Alo, selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Nähili? Kerim Türkmen ýaşymy adaylar. Umutmy adamlar sagaman otuňyzmy? Nädeňiz? Adamlar üşübne strike geldimi? Näme geldi sana? İki sana strike geldi diýdimi? İki gezek strike geldi. Pırdı da. Efirin yapılýar, ýene bir rat. Näde o ratlar bolýar. Muňa sözler sözlemek bolanak TikTok'ta diýip. Şu videonu dinledi otuýkanmy? Ýa-wa? Apelyatsiýa berdingmi? Yok, ekranyna gelýär, ýüzüne çykýar, pırdı diýip. Şonu aýyrdylar. Şoňarak geldi iki gezek. Ha, o çilim çeksen daha despen yüzüne gelýän zatmy? Çilim çekýän ýa efir. Çilim çeksen daha etsen gelýär, şoňarak araq içsen, wino içsen, içki içsen şoňarak bolýar. Bana ne dostum, gasy gowy çüýledin, aty gowy ýerleşdirdik, yerlikli bolupdyr bu video. İçimiz gyssa, aýla abdiňle bermelimi diýen. Ýene bir zat maňa moderatorçylyk berdiň, zat etdiň, onam aýyrypsyňmy? Näme üçin beýtdiň ýa? Kim aýrypdyň? Men moderator edip belledin, indam men moderator däl, o näme etdiň men pahyry? Ýok, sen başga nemeden gelen bolaýmy? Ya da o. Sen başga direnişden gelen bolama, sen başga direnişden gelipsiň ha. Menem aýdýan şu wagt en aýwurýanda men nemetjek boldum da bunu ulatjak bolýan. Edim bile wagtda. Ýa, dur sen moderator, ýene bir gerek moderator edýärsmi? Aýwa, canım, senden gowaly moderator ederdim ha. Ulagla özüňi. Tutaýdyn men 1,5 edip bilýän kam şonu. Ha, edip bilýän ekenim ama ýani, barlaýyn. Erkek, ha, gördüňmi? Ana başa. Kakamrada ettirip öğretip bilmedik de şunu. Kakamrada öğretip bilmedik o. Ey Serdar ağa, men bir da oturup pikir edýän da, Seret. Biz Türkmen halky bolup durup, ýani halk köpçüligi bolup durup, biz aslında bu haram tohumy baýady otys bilýänmi? Ýa, hem baýady otys, hem bolara ýol berip otys. Öne ösmekler üçin. Bu haram tohumlara Türkmen halkyny wara hezil edip ulanyp otýarlar da bilýär. Bu nähilek şekilde meselen biziň ýurtdaşna çykyp işlemekligimiz, bularyň Türkmenistan içindäki ogurlyk dollarlaryny aklamaklygy, gözeňe tükür. Öyle bir sistem kuracaklar diye men yazmışana kaysi kitapda okaptım, yani student vakti okaptım ben bunu.
öyle bir sistem kuracaklar, öyle bir oyun oynayacaklar diye Türkçe okaptım. Şoň üçin Türkçe gaýtalayyn bunu soň türkmençe söýle ders gerek bolsa. Hatta diye kendi vatanı için, kendi dini için doğru yaptığını düşünen insanlar bile bunların işine gelecek işlerde bulunacaklar diye. Anlatabildim mi? Yani edilen her bir hareketi bunlar hem hayrına kullanacaklar. Ya anlamaya çalışıyorum da ama ben Türkçe bilmiyorum. Lütfen Türkmençe konuşur musun? Şeyle bir oyun kurnacaktırlar. Şeyle bir döwür gelecek, şeyle bir oyun kurnacaktırlar diye şeyle bir ortalıkta. Ortağa çıkan her bir adam, bulara bağlı değil bolan hem adam. Bulara karşı bolan hem adam. Bu zalıma karşı bolan hem adam. Eden hareketinde bulara peydalı bolan işler edecektir diye. Düşündün? Mesela sen diye otursan, mesela yani kalkamarada, aydık geçtin kalkamarada, yani öyle efir açan. Ama öyle sen öyle efir açan vardan, sen fikir eden sen hiç kime tavinler. Ama bir gidenler var, bunlar mecbur tavin yani ki Muhammed Ali'nin aytışarak yani bir 40'dan mı bir 45'ten yerde men hazır diktatörü, Serdar diktatör diysem, olur halamaya dedi. Diýmesem sen halamaya dedi. Men iki ortada nädeýin dik tutuşýan. Adamlar şunlara çıkkaldası zadın içine sokuldular. Adamlar girdiler bu işin içine. Adamlar diktatöre karşı görüşelin, ağzı bir bolalın, yıkalın, ağdıralın dik girdiler belin. Emma şu dereceye gelip kaldılar ki senin yanına gelen, benim yanıma gelen Serdar'a da diktatör diýmeli. Dip bilenek, onların yanına varanam Serdar'dan başka näme diýseler diýýärdi. Yani Kurban olayım, yamanlar, pettekler bir yere sokup otururlar, hezat edip otururlar. Özünü Türkmenistan'ın Cenayet Kodeksinin bilmeyen näçinji maddesi Türkmenistan'ın prezidentine hava payı sözlemek diyen madda doğrulap otururlar. Bunu hükümet edip oturur. Bunu hükümet yankı tazısının ya da tavşanının eli bilen edip oturur. Ya tazısının eli bilen edip oturur. Avçı diyenin otur karışıp. Men jipte barıp Al-Qaeda ayarın o tavşanımı diýip oturur. O bir yaşlı var diýerdiňe düşýärmi? Bular ava çyksa jip bilen tavşan kowalaýar diýär. Ne joat meydan tazydan doly, şagaldan doly, şeýle diýeli, tazydan doly. Ve bular tavşanlary bir ýerlere üýçürip oturlar ve bu tavşanlary jip bilen alyp gaýtmak üçin awçy näme etmeli? Öz tazysyna uwerin bolmaly. Tazysyna da berilen sisteme boýunça işlemäni görkezmeli. Ve bu tazylar ne bugünkü günde bu işini yerine getirýärdi. Yerine getirýärdi güler ýaly. Hökümetin 2015-nji ýylda ýa-da 2013-nji ýylda Putin bilen ýaraşyp gören wagtlary gol çeken proyektini 2015'te tüfen ýygnap başladylar. Oson ýene bezat etdiler. Oson 2017-nji ýylda, 16-njy 17-nji ýylda alajyk pulgy uğradylar firmalardan, o taýdan, bu taýdan. 2017'de belli bir derejede pul bermän başladylar. Hani telekeçiler var, firmaçylar var, taşıran bolup beren oglanlar, rahatlar var. Köpsüne pully berilmän başlady. Bular çekilip uğradı. Kime pul gerek, kim gowy ýaşajak diýdiler 2016-njy ýylda. Men diýdiler berin telekeçilerin käbirleri. Ýaşuly olimpiski şäher gurýar, şoňa büdjetden pul ýetanak. Her kim keminden $10 milyon oklamaly diýen talapnama geldi. $10 milyon, $100 milyon ýalyk pul oklady Türkmenistanyň telekeçileri. Gurban gulap para verdiler ýaşamak üçin Türkmenistanda. Gowy ýaşamak üçin ýa-da näme diýär bir güni bir maňa diýär. Ey men de sen men öyle nähil gurlaşýan diýär 2015'te näme boldy sen öyle nähil gurlaşmaly dedim. Men statusum ütköýe ýakynda dedi. Statusum ütkäne bir ýyldan soň görüşdik şo gökden soň 6 aýdan soň pulum bermän oti. Benim üstüne düküllek girdik oglanlar bilen elimizi çekitçiler rahat bilen. Näme onu bir öldüräjek ýarak golturlar belin. Statusun ütkäne dedim bolanyň şomy sen dedim yani. Haja var geldin. Abi dedim olimpiski şähere bir giden pul talap status ütkäne bolanyň şomy. Milletin hakyny ýemekmi sen statusun ütkädirler dedim. Men özüm alyp bilemän diýip onda näme öwünýän diýdik-de. Ne şoňa alak. Bular hem status ütkä diýerler, hem adamlary aldaýarlar. Hem adamları oyuna getirýärler. Bugünkü günde de bolup duran zatçy. Ana haýyratsy bir adamy seretmese näme diýe? Çaşyň gözüne sereden ýalak etdiňiz bizler näme etjegimizi bilemizak diýe. Oňa ondan soň ey diýe, maňa garasak bu bey diýe. Ýöne aslında bilmeli ki, bäde hökümet oyun oýnaýar.
Ve bu hükümetin oyununa karşı gelmek için bunların hemmesini bir yerde koymalı. Kellerini oylandırmalı, işletmeli, pikirlenmeli. Ve köp adamların koşulana fitne çıkarıyandırlar, fitne dövrü parahat yurdumuz var bu cagazdan ayrılır istedi köpçülük sessiz otuyor. Ya da Nisa suresinin 75. ayetinde kıyalık ecizak kalan erkekler var ve güçsüz naçar ayarlar var çağılar bilen. Bunlar görüşüp bilen aklar yönü görüşecekler. Mesela yine de gel Suriye'de hareketi misal verelim. Aradan vakit geçenden son Oruslar maglumat berip otyr aslında şu videonun bir koysam bolacak eken. Näme boldy bilemizak? Radyomuz işlemeyen kaldı, internetimiz işlemeyen kaldı diye biz o harekete böğüt bolup bilmedik diye. Yani aslında bu Jolani'nin hareketi cemi cümü bir 40 ciplik mi 50 ciplik adam eken, 300 mü 350 adam eken. Başta Bismillah yören, Allahu Ekber dedi. Halep'in üstüne. Kalanından sonra Allah Teala bunları görkezi belki bendelere de imanı artıya kuvvetlen ya da adamları koşulacaklar şeyip sanları, münlere, milyonlara etti. Birden ayak halklandı. Halk ayaklandı bir mağda. Bir şehir, iki şehir dilen vakti izinden halk götürdü gitti. Ve hiç kime soran akla sen onu alaktın, sen bana alaktın. Hep hemen birlik ağzı birlikle yürediler. Ve her kime de tövbe nasuh nasip edendir. Allah nasip etsin bizim halkımıza da tövbe nasuh etmeyin. Cemlikte, bilekte. Şöyle yani. Ne mi diyeyim? Devam et. Kuğuyu doğru. Ya devam edecekler. Dinleyecek. 5 minut devam et. 5 minut devam et. Ha. Şimdi ses var senin ya. O yüzden gidelim. O yüzden gidelim. Tamam öyle. Şu an kosmos'tan Allah Teala bolmazaktan bu etmez bendesine diye. Aman yurda var mı? Seni öğretenler bu arzu ve ya analara bilmesen. Yine eğitim var ya. Mesela eğitim oynanacaklar, eğitim oynanacaklar. Kâvinin kıyvatını edesin gene. Yani şu an aytmasan bolan. Yani adamlara samsık olmalı değil, kör olmalı değil. Elbette ki bu rejime karşı, bu zalimlere karşı hareket edilecektir. Ama bu zalimlere karşı, bu rejime karşı hareket edilende Allah için edilecektir. Allah'ın bize beren buyruğu bunun için edilecektir. Demek diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam divara yaslanma, divar yıkılar. Adama yaslanma, adam öler. Dine Allah'a yaslan deyip Allah Teala'nın buyruğu var Müslüman bendelere. Siz bana yaslanın, menden dileyin diye. Ve men size kömek edersin diye. Ve baran yerinizde de men önünüzden çıkacaktırın diye. Ve sizin düşmanınıza karşı gerek olsa yüreğini korku, hop men salacaktırın diye. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de bize aydiya. Şunun için diyeriz ki adamlar gelin Kur'an-ı Kerim'i okalın. Kur'an-ı Kerim'i okumasak biz Allah'ını tanımazak. Kur'an-ı Kerim'i okumasak biz dinimizin esaslarını bilemezak. Kur'an-ı Kerim'i okumasak biz nerede hareket etmeliğini bilemezak. Bilmediğimiz için o mesele diyet, bu mesele diyet. O mesele diyen o beydiye, yine bir mesele diyen o beydiye. Dini öğreniyin diyen birinin yanına gidiyen, onun kellesine geleni gepler atıyor. Ona da bir soru veren olun, olan planı Vahabi, planını dinlemen, planı eyle, planı beyle, eyle ki beyle. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Zeyd bin Harise'ni Şam bölgesine, din İslam'ı yaymana koyverenine git o tayin halkı o dövrlerde ehli kitap eken yani. Hristiyan eken Şam'ın halkı o dövrlerde. Git o halkın arasında gir, dilini öğren ve onların diline hitap et onlara diye. İlk önce La ilahe illallah deyip aytti. Eğer kabul etselerdi, ondan sonra di La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen bolsanız, bununla razılaşan onu bir dinimizin 5 vaat namaz farzı vardır deyip bozan şu an aytti vay dedi. Bugünkü günde biz La ilahe illallah Allah birdir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem onun Resuludur ve Habibidir diyen vaktimiz biz bunu diyeceğiz. Dedik, o easy. Bilim var mı? Bilgi var mı? Malumat var mı? İkra bismi rabbikellezi halak. Halakal insane min halak. Seni yoktan var eden bir damcı sudan yaradan Allah'ın Rabbin adı bilen oku deyip buyuran Allah'ın Kur'an-ı Kerim'ini okamıza. Tanan bilen birine sonra bilen birine sonra mesele değil yani bilen biri ahirette senin için sonra o cevaba girecek değildir.
benim için sonra o cevaba yiyecek değildir. Direliş için cevaba yiyecek değildir. Her kim öz cevap verecektir. Ve o yüzden diye ki hem kafirlere diye lekum dinukum veliyedi kul ya eyyuhul kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abettum ve la entum abidun ma a'bud lekum dinukum veliyedin. Ey kafirler topluluğu, siz benim ibadet edenime etmeyeceksiniz. Ben hem sizin ibadet edeninize hiç kaçan etmeyecektir. Çünkü biliyorum ki siz hiç kaçan ibadet etmeyeceksiniz benim ibadet edenlerime. Şunun için hem lekum dinukum veliye din. Sizin dininiz size, bizim dinimiz bize. Ve bugünkü günde tağutçular diye, kafirler diye, müşrikler diye, münafıklar diye, putçular diye, yerine ona diye. Kara şeyi sana oturayım, Allah'a inanmak var, Allah'a ve Peygamber'e inanmak var, bir yolda ilerlemek var ve o Kur'an'a ve sünnete yapışmak var. Emma velin tağutçulara, seret tağutçuların ne diyen zadına diye. Tağutçular, yani putperestler, tağutçular ne diye özünü korumak için onu bana yalvarıyorlar. Ey beni koran ve Kabe müşriklerinin dininden öndeki cahiliye dövründeki müşriklerin yağdayını görk diye. Seret diye. Bunlar diye kalın divarlar, kalın kapılar koyuyorlar diye ve Kabe'nin içini taş putlardan dolduruyorlar diye. Ve adamlar gelenine bu putları okşan vakti bu putun üstündeki tağımı suyucu olsun deyip bal çalıyorlar diye. Ve hiç kim girmesin deyip kulplayorlar diye. Ve ne mi diye sinek giriye kapıyın deşiğinden diye o putun malayın akımı, doğduğun akımı diye balından bir parça koparıyor gaydiya. Bunu hem Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de görkezleydi. Gücünüz yetiyen mi olsa korap bilirdiniz, yani onların gücü yetmeye ne özünü koramanı ne bunlardan hiç sağda gücü yetmeyen sinegem güçsüz diye. O tağudan güçsüz diye. Yönü diye bu iki güçsüzün ortasına geçip görün ben bunu korardım, ben çözeceğim deyip bölümlere misat edip bilen o. Çünkü sinegin alıp kaydanını sinegin elinden alıp bilen oklar diye. Biz yine şuna göz yetirmeli adamlar. Şunun için Kur'an okumalı. Kur'an okusak biz mesela çözeceğiz, yengeyiz. Elbette ki oyundurmak Allah'ın işidir. Oyundurmak benim işim değil. Başkalarının işi değil. Oyunduracak Allah'tır. Yani biz bugünkü günde bu hayatta elimizden geldiğince Allah can günahlarımızı bağışlasın deyip diyeceğimiz tövbe etmeli. Ne için etmeliler tövbe? Etmeli elbette ki. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiç kili günahı yok. Perişte yarak olup bir mübarek adam yaşak geçen bu dünyadan hiç kili günahı işlemedik. Bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gününe 70 gezek tövbe istiğfar ediyen eken. Hatta Hazreti Ayşe validemiz, enemiz radıyallahu anhuma ya Resulallah böyle sabah akşam erteden geçti geçeli tövbe istiğfar ediyorsun. Sen Peygambersin günahların bağışlandı etmeninde bolanak mı diyene cevabı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şükreden kullardan bolmayın mı? Ya Ayşe deyip cevap veriyor diye radıyallahu anh enemize. Yani şükreden kul olalım. Allah'a şükür edelim. Tövbe istiğfarımıza edelim. Ama yemişe göre yenilelim. Allah Teala kalbimizin en memnun kalbimize arzu verdir. Biz alma karşı birlikte görüşün. Ve yollarını Kur'an-ı Kerim'le görkezdir. Kur'an-ı Kerim'i her kim öz okumalı. Her kim özü öğrenmeli. O dinleyen bol ya. O birinden sonra bol ya. Ama ahirette sonrası Allah-u Teala ey bendem sen yalancıda vaktin sağadın bardı vaktin bardı ne için okumadın Kur'an-ı Kerim'i deyip sonrasa ne mi cevap verecek? Ben korkayan sol cevabı verip bilmek için mi okuyan? Ve demek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hem sahabelerden uğradan da başka yurtlara din İslam'ı tebliğ edenle yerli halkın dilini öğrenin ve yerli halkın diline tebliğ edin diyen vakti bugünkü günde bir çıkıyor da Kur'an'ın Türkmençe okumak bolanak diye, biri çıkıyor Rusça okumak bolanak diye, biri Kazakça okumak bolanak diye şeyle bir zat var da eğer de bir adam her kim olsa şov olsun size Kur'an okuma, Peygamber tanıma, hadis okuma,
o tarapdan gezme, bu tarapda gez, planda bol diyecek olsa, bilin ki şol adam sizin düşmanınızdır, her biriniz. Düşmanınızı tanan. Çünkü düşman ilki başta adamzad için şeytandır. Her kimin öz nefsidir, nefsimizdir. Nefsimiz hem yüreğimizdedir, kalbimizdedir. Çünkü kalbimizde hem nefs var, hem nur var. Ya nura yol ver, bunu östüriyaz, Kur'an'ı okap Allah'ını tanıyaz, ya da Kur'an'ı okaman, Allah'ını tanaman, peygamberi tanaman, nefsimize uyuyaz, dünyalık mallara, dünyalık zevklere, beşmüddük keyiflere uyuyaz, Allah'ını hayattan çıkarıyaz. O zaman oturup ağlarız da, onimiz olanak, munimiz olanak, Ovana bu kartık gezip biyörüz, tuvalet yuvartıp biyörüz, yana bir ayet biyörüz, işin utancı olmaz, her hilli iş ediyen, bize ettik, bize doğru gelen o vakti ediyaz, iş kavat geleni, yani yurdumuza gitme için, yurdumuza eye çıkma için bize birlik, beraberlik gerek. Birlik, beraberlik için hem birlik, beraberlik için hem bizim Allah'a iman etmemiz gerek. Çünkü Allah Teala Enfal suresinin 63. ayetinde diyor ki, dünya malını, mülkünü getirip yığınak koysanım, dünya pulunu yığınak koysanım, sen onları birleştirip bilmezdin diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aydiya. Emma sol Kur'an-ı Kerim'de ayet bolan için bize de değişli. Dünyanın malını, mülkünü, pulunu hem yığınak getirsedin bir ara, sen yine de yığınak bilmerdin adamları bir ara diye. Bütün Müslümanlar bir ara yığınak, güç eden Allah'tır, kalplarınızı bilen, mendirin her biriniz kini sizden qow bilen, o sebepli hem kalbini bildiğim için iman eden bendelerimi bir ara yığınacaktırın diye. Ne için biz buna inanmayas da başka yoldan yürüyecek olayız, tağudun yoldan yürüyecek olayız. 32 yıllar, 33 yıldan beri başımıza duran işe yaramadık. Dine bizi kellerimizi ağız tuturan, dine problemi döret tuturan bir peydasız demokratiyadan görmeli ya da bir zattan görmeli. Elbette ki yok. Kellerimizi işletmeli. Kellerimizi işletmek için Kur'an-ı Kerim'i okumalı. Mübarek Recep ayında otuyoruz. Recep ayı, bunun ardından Şaban geliyor. Recep ayı Allah'ın diye. Recep ayında niyetinizi düzeltip başlayın diye. Özünüzü Allah için günahlardan korup başlayın diye. Şaban ayı diye menin diye Aleyhisselatü Vesselam. Ramazan ayı hem ümmetimin diye. Çünkü o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam beydip aydık geçiptir. Ve bugünkü gününe biz sogap bolsun diye, bize de şu sogaptan bolsun diye Recep'in başında, ortasını, sonunu orada tutuyor. Dine Recep ayına da beylek aylarda da ediliyor. Sogap edecek olduğumuz ayda in adından 2 gün, 3 gün orada tutun. Her ayda. Ay saylama, yaz, kış, Temmuz, endik edilin. Teheccüd namazı kılın deyip buyuruyor misal için. Oňurup bilseniz günne kılın. Kıyın bolýan bolsa 3 günde bir kılın. Onan başarmasanız hepde de bir kılın. Dim onan başarmajak bolsaňyz ondan maňalyk gitjek däldi. Ali küçük hocamız, hoca efendi diýär ki, ondan maňalyk gitip biljek däl, iň bolmany 15 günde bir geder. Kılın teheccüd namazyny. Çünkü Allah Taala o iman eden bendelerim ki namazı ikame ederler, salatı ikame ederler, gündüz, ertir, akşam giyeceğin bir mahaly yanlarını götürürler, yanlarında yatmazlar, Allah'ını zikrederler. Giyeceğin bir mahaly oturun, Allah'ını zikredin. Hakikattanam yurdumuza adalet gelsin, yurdumuzdan diktatör gitsin, millet halk olup ağız birleşelim diyen olsak biz Kur'an-ı Kerim'i okap başlamalı ve bunu Allah'dan dilep başlamalı. Hem dilemeli hem hareket etmeli. Hareket ediyaz, dile ediyaz namazımızda, hareket ediyaz bugünkü günler TikTok'ta, YouTube'da başka yol yok. Hazırlıkça şeyle. Ama ol gün Allah nasip eden beyik günü gelen günü, Allah'dan dilen günümüz gelen günü, elbette ki biz günümüzde Türkmenistan'la görüşen vakit, elbette ki bunun icrası hem olacaktır. Neticesi 10 alak olar ya da 1000 alak olar, her kim her zat diye otir, neticesini Allah bilyendir. Eger biz hakikatten iman ediyen bolsak, imanımızın barlığına inanyan bolsak, imanım bardır menin inşallah Allah can hudacan diyen bolsak, biz dine iman etmeli, dilek etmeli, hak sözümüzü aytmalı ve o gün gelýänçe Allah'dan garaşmaly, sabır edip. O gün geldiği gün o günün neticesini görkezecek odur. Onamay diyen Nisa suresinde. Siz o yurdunuza düşmanın üstüne
esasy kapıdan girin, baş kapıdan girin, çekinmeň özüňi. Çünki kalbyňyzda zerre hem mukdar şüphe bolmasın Allah'a iman edeniňizden soň. Zerre hem şüpheniz bolmasın ki diye. Siz o ýere giren wagtyňyz men siziň düşmanyňyzyň ýüregine şeýle bir gorky salaryn, şeýle bir gorky salaryn diye. Siz bilmersiňiz diye. Wa aleykum esselam. Ýöne alar. Aramızda kalsın. Var ya. Gerek verýärmi tuğlama. Bu zat da aýtdym. Men aýdamak bu Kur'an-ı Kerim'in ayetleri. Hadis. Şu Kur'an-ı Kerim'deki ayetler ýöne jedel etmek islam ol. Sen aýtdyň ya Kur'anda aýdyldymy diýip jedel etmek islam ok men. Menem öz pikirimi goşmak isleýän meselem ýurt daşyna çykan türkmenler bu ganhor hökümetiň tohum tijini baýady ya. Yani bizler öz elimiz bilen diş tırnak bolup bu haram hökümetiň haram tohumuna hyzmat edýäs. Bizim bunu bilmekligimiz gerek. Yani her bir Türkmenistan vatandaşy ýurt daşyna çykyp işläp, azap edip, pul gazanyp, bu gazanan dollaryny Türkmenistana kargo bilen uğradýan bolsa, şol adam bilsin ki şu haram hökümetiň haram tohumuna hyzmat edýär. Ve öz çağlaryna ve geleceğine ziyan edýär. Nähilek şekilde ziyan edýär? Meselem oturup pikir edip görserdar ağa. Türkmenistanyň içinde resmi bir şekilde döwlet büdjetindäki bankalar işlän ok. Türkmenistanyň döwlet bankalary Türkmenistan vatandaşlarynyň pullaryny elbetde nämeden ok dolandyrşlyga beren ok. Yani dolandyrşlyga dollar beren ok. Ad Türkmen vatandaşlaryna dollar almaklygyna, dollaryny manada öwürmekligine mümkinçilik beren ok. Bilýärmi nähilek bir şekilde. Meselem Türkmenistanyň içindäki döwlet bankalarynyň büdjetindäki dollarlary bu haram hökümetiň haram tohumy eýele oty edil ejesiniň mellekleri ýaly edip ulanyp otyrlar Türkmenistanyň döwlet bankalaryny. Türkmenistanyň vatandaşlary elinde türkmen passporty bolup durup Türkmenistanyň içindäki döwlet bankalaryna baran wagtlary bular dollar alıp bilen oklar. Döwlet bankasyndan dollar alıp bilen oklar 17.500'den yani resmi kursdan resmi görünüşünde bellinenen möçberde dollar alıp bilen oklar 17.500'den. Indi oturup pikir edip gör. Näme üçin Türkmenistan vatandaşlary Türkmenistanyň döwlet bankasyndan 17.500'den dollar alıp bilen ok. Bu bir. İkinciden, näme üçin Türkmenistan vatandaşlary ýurt daşynda işläp, resmi bir şekilde dollar uğradyp, öýündäkilere resmi bir şekilde bankdan dollar almaklyga mümkinçiligi ýok. Meselem sen ýurt daşyndan dollar uğradýan, a Türkmenistanda bolsa sana manat berýär. Pikir edip görýärmi, näme üçin dollar däldinim? Manat berýär. Oturup sineden halatymyzda bizler ýurt daşynda işleýän dollarlarymyzy elbetde näme diýip otyrýys? Bu haram hökümetiň haram tohumynyň baýamaklygyna goşant goşup otyrýys. Öz elimiz bilen bu haram tohuma hyzmat edýär. Sebäbi biziň ýurt daşynda işläp Türkmenistana uğradýan dollarlarymyz Türkmenistanyň içine giden ok. Ýurt daşynda işläp gazanan dollarlarymyz haýsy ýurtda işleýän bolsak, şo ýurdun, şo taýynyň kargosynyň elinde galýar. A Türkmenistanyň içinde bolsa, haram tohumyň ogurlap gazanan dollarlary biziň öýlerimize paýlanalýar. Sebäbi bu haram hökümetiň haram tohum tiji Türkmenistanyň bankyndan resmi bir şekilde 17.500'den dollar alýarlar. Ekidip gara bazarda 95 manatdan 90.000 manatdan dollar satýarlar. Hatta biziň öýümizde de dollar paýlaýarlar.
Şeýdip bular özleriniň ogurlap gazanan dollarlaryny yurtdaşyna çykarmaklygy aňsat edýärler. Aleyküm salam vatandaşlar, hoş geldiňiz, sapa geldiňiz. Meniň şulay diýen zatlama dikkat bilen dinlemekliňizi we öz pikiriňizi ýazmaklygyňyzy haýyş edýän. Ýagny yurtdaşyndaky Türkmenistan vatandaşlary bu haram hökümetiň tohum tijine hyzmat edýär. Yurtdaşyndaky Türkmenistan vatandaşlary yurtdaşynda azap edip der döküp haram hökümetiň haram tohumuna hyzmat edýär. Nähilek şekilde hyzmat edýär? Biz bu haram hökümetiň haram tohumynyň Türkmenistanyň içinde ogurluk dollarlaryny yurtdaşyna çykarmaklyga kömek edýär. Sebäbi biz yurtdaşynda işlän dollarlarymyzy yurtdaşyndaky kargolara berýär. Yurtdaşyndaky kargolar bu haram hökümetiň haram tohumuna berýär. Bu haram hökümetiň haram tohumam Türkmenistanyň içindäki ogurluk dollarlaryny biziň öýümüze paýlaýar. Ve şeýdip yurtdaşyndaky dollarlar yurtdaşynda galýar, yurdun içindäki ogurluk dollarlarym aklanalýar. Sebäbi biziň öýümüze paýlanalýar. Bizleri özleriniň haram işine şärikdeşlik etdirýärler. Bizlere öz maşgalamyzy, çağalarymyzy haram puldan iýmeklige mejbur etdirýärler. Ýagny biz öz nesillerimize haram ýedirýäs. Öz çağalarymyza haram ýedirýäs. Biz halkyň hakyny ýas. Biz türkmen halkynyň geleceğini kül edýäs dogonjuklarym. Sebäbi bizler bu haram hökümetiň haram tohumuna goşant goşýas. Biziň hiç birimiz Türkmenistana uğradyan dollarlarymyzy resmi bir şekilde uğradyp bilemizok ve uğratmakly üçin hem talap edemizok. Sebäbi Türkmenistanyň içinde men oturyp muny deriň edim. Deriňen halatymda Türkmenistanyň 5 welaýatynyň etraplarynda 5 welayatlarynda etraplarynda Western Union bar. Western Unionlar bar diýip görkezligi du. Emma bu Western Union'dan yurtdaşyndan öz öýüňe owa, ýani şu öz etrabyna pul uradan wagtyň sana dollar dälden manat görnüşinde berýär. Näme üçin bu Türkmenistanyň içindäki Western Union'da işleýän işgärler Türkmenistanyň içine uğradylan dollary dollar görnüşinde däl de manat görnüşinde berýärler. Näme üçin? Sebäbi Western Union'un içinde işleyen adamlar bu haram hökümetiň haram tohumuna hyzmat edýärler. Çünki şu haram hökümetiň haram tohumu bilen işleýänligine begenýärler we şolaryň edýän işine goşanlyk üçin Western Union'da bankawy sistemalarda şolar ýalyk özlerine tabyn adamlar işletýärler. Esasan prokuraturada, häkimlikde, suudda, wayennada, köp pudoklarda haram hökümetiň haram tohumuna hyzmat edýän adamlar işleýär. Oturup pikir edip görüň mähruman dogonjuklarymyz. Egerde biz Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow özümiziň närazyligimizi bildirip, onuň hökümetden çekilmekligini talap etmesek, egerde Türkmen halky bolarak bizler Serdar Berdimuhammedowyň garşysyna dikilip referandum isläp bunu aýyrmakly üçin hereket etmesek, bu haram hökümetiň haram tohumy, atasy, bunun oğlar tevi bizim neslimizin külünü savurjaktırlar. Türkmen halkyny Türkmenistana zar etjekdirler. Çünkü bu haram hökümet, haram tohumy özleri bilip bilgeçliğin geldiler. Eger bular yurtdaşyna kaçıp çıkanlarından sonra bulara hiç kim çare görüp bilmejekdir. Çünkü bular vatandaşlyk alarlar. Çünkü buların yurtdaşynda vatandaşlyklary amma buların jaýlary amma buların otellary, restoranlary, fabrikalary, zavodlary, karhanalary, şirketleri bular tiplaryň hemme zady ba. Häzir Türkmenistany 3 bölege böl aýsalar
Türkmenistan'ı 3 bölege. Türkmenistan'ı 3 bölege böle aysalar bizler näme diýip ýaşamaly bolýas? Asuda asman, bizleri öldürmeseler bolýa, bizleri kırmasalar bolýa. Kim hökümet bolsa bolsun, kim Türkmenistan'ı alsa alsın diýip ýaşamaly bolýas. Çünkü bizler uruşdan gorkgan millete öwürdiler. Häzir bu haram hökümetiň haram dölüni ayırmaklyk üçin hereket etmesek, bular Türkmenistan'ı bizim başymyza ýumurýarlar. Bu hudaýronlary egerde biz ayırmaklyk üçin hereket etmesek da, Türkmen halky diýilen bir millet galmajakdyr. Türkmen diýen däpde sur galmajakdyr. Türkmen diýen millet galmajakdyr. Türkmen diýen dili, tarihi, medeniýeti, däpde sury hiç sady galmajakdyr. Şu wagt oturup sinetip görüň Bahriwan dogonlar. Serdar Berdimuhammedowy goramaklyk üçin, Serdar Berdimuhammedowy aklamaklyk üçin elinde bar ne diýerler? Serdar ağa, ne sene böyle pikirin aydany? Doğru aýdýaň, doğru belläp geçdiň. Ştaýda bir. Wa aleykum assalam, hoş geldin dostum. Doğru atlar belläp geçdiň. Bu atlar hatda şo pully meseleni ýalňyş bayan bolan Farhat öňleri hem aýdýady başda dören wagtlarym. Bana bir güni dernekde duşlarymyzda Serdar abilaryň edýän işine seretdi. Bu pullar diye İstanbul'da cemleniyor diye milyonlarca dolar gidiyor her ayda diye. Yani bu pul samolyota yüklenip Türkmenistan'a giden ok diyedi. Onun için ağız bir olmamız gerekti. Doğru diyorum canan ağız bir olmalı. Ağız bir olmalı. Allah'a iman etmeli. Ve bir yere Allah'ın soracak sorularını soramaklığı bes etmeli. O doğrudur. Bana versin güçlü. Can doğanlar, biz Kur'an'ı okusak, Kur'an-ı Kerim'i okusak, Allah Teala yazdı, ne edip yenecektiğimizi zalimleri? Ne edip güç körkezecektiğimizi? Bunlar adları yazıldı Kur'an-ı Kerim'de. Ne edip yenecek? Ey imanı, ya eyyuhallezine amenü. Eğer de siz düşmanınızı yenecek olsanız, sizin yetecek saatleriniz şu deyip körkezildi. Okan Türk diline taf, okan, Türkmençe taf, okan. İş yerde elinize değirmene vaktiniz yok olsa, diyorsun dinlen yani Kur'an-ı Kerim'in özünü öğrenin, bilin. Hoş geldin Kermani Hazretleri. Eşref Kirmani. Efendim abi. Hoş geldin diyen ayda otur. Hoş bulduk ağam. Näyle gomy? Elhamdülillah. Ne diye oğan illeri? He, iyi. Ayda otur kimlerdensin, nämelerdensin, tiren, taypan, oğan, kovmun. Bilerim bana Afganistan Türkmenlerden ha. Şu Kamyap'ta yaşıyordu. Hanyap'ta? Hava. Hanyap var Afganistan'da. Şimdi meşgul soru Allah verecek. kamyap. Seret, Türkmenistan tarapındaki Türkmenler bilen Afganistan tarapındaki Türkmenlerin ara gatnaşygy nähilek? Sen şonu bir gürrüň bersen. Valla aragatdyk şey bilkul kapalı da naragam olsun. Ben komunu görüp bilmiyor ki. Sen Türkmenlerin mukaddes hareketini alıp bar yani Yaşar Said Mükrasi'nin toparına koşuldun mu? Ben koşuluyor koyuyorum da şimdi olsa öz derdim üstüne de müşkillerim var yüzden onlar yani yaklaşamıyor biraz. Olmazsa Türkmen namelerini seviyorum da olmuyor. Näme müşkiller var? Näme müşkillerin var? Şu Afganistan müşkiller badana görüyorsunuz. Seret, şeyle bir zat diye de İslam dininde adamın 4 saati yazgıdı enesinin karnında vakti yazılıyın eken. Ya 40 günden son 40 gün bilen 100 gün ortalığını deyip alimler ve arasında şeyle düşünceleri koyuptırlar da ulemalar.
1400 ýyldan bäri gelýär ulemalar, İmam Azam Ebu Hanefi bolsun, İmam Ahmed Ebu Hanbel bolsun, İmam Şafii, İmam Maliki, Mevlana Celaleddin Rumi, Abdülkadir Geylani, Buhari, Müslim yatan yerleri ýakty bolsun. Alim ulemalar geçkiden ve bular diye 40 günle 100 günün arasında adamın diye nemesi perişte gelip ruhu filakki diye ve enanın içinde canlı ne çağı diye. Can giriyor diye. Ve can girenden sonra can ruh bilen ten birleşenden sonra adam boluyor diye de. İndem seyret. Birinciden yazılyanı rızkılı. Ve her bir bendenin rızkılını Allah Teala garanti ediyor diye. Rızkılı ölünce bolacaktır diye. İkincisi acalı. Acalı kaçan gelecektir ol hem bellidir diye. Yani sonuçta kadere iman deyip değil mi? Allah'a iman, kadere iman demek. Allah bizim kaderimizi yazıttırır. Ve bu dünyada biz yaşamalı. Yani rızkınız garanti diye ey bendelerim diye. Eceliniz hem garanti diye elbette öleceksiniz diye. Şimdi ben bilýärmem bendemin halamayan zadı ölümdür, ölümden korkar. Yani menin yanımı almak için başka yolu yok. Ölüm üstünden geçirmeli diye. Ölüm üstünden geçirip tecelden yereldiğini. Ecelimiz yazılan bolsa, rızkalımız yazılan bolsa, rızkalın alıdasını etmek gerek değil demek. Her bir canlının rızkalını beren Allah olunuyor için. Onda müşkil değil. Pul uğratmasak näder onda? Serdar abi şu dollary uğratmasak näler bolarka? Şu dollar meselesi näme edip bolarka? Aslında öňe maýdylýar şu adamlar bir ýüregini ýap. Meselen bugün dinläp otyn, ýa-ki Ali Küçük Hoca diýe bir nemede adamlara diye kelle beyin var diye, yürekte iman var diye, kalpte iman var diye, bir mide var diye. Sonku dövrlerde sine diyeriz ki diye, kimlere näme gelseler der, bir zat ikram etmek bilen çay içecek mi, kofe içecek mi, nahar yiyecek mi, şaşlık yiyecek mi, yana bir zat yiyecek mi diye adamların midesini doldurmak bilen güýmeni diye da kelle de şo diye. Biz hayvan değiller diye. Hayvan bolýar diye, hayvanı ýedirirsin, semredersin, baýnadarsın, vakti gelende de soyarsın, etini ýersin diye. Emma adam diňe mideden, diňe aşkazandan ibaret zat däl diye. Hem kalp bar diye, iman isleýär diye. Hem akıl var, kelle var, beyin var, o da bilim isleýär diye. Ilim isleýär diye. Ve biz bunu almalı, Kur'an'dan aýtmaly bir-birimize. Hadis-i şeriften aýtmaly bir-birimize diye. Ne şunu alak etmeli biz diye. Doğru da benim fikirimde agrançene var eken. Onda Serdar ağa näme etmeli bolarka? Meselen biz öz elimiz bilen diş tırnak bolup bu haram hökümetin haram tohumuna hyzmat edip otyrsa, bularyň ogurlugyna şärikdeşlik edip otyrys, bularyň korrupsiýasyna şärikdeşlik edip otyrys. Biz bu Hudaý uranlaryň ähli düzen halka garşy sistemasyna hyzmat edip otyrsa, aslında oturup pikir edip gör, biz öz maşgalamyza pul uğradyp, dollar uğradyp kömek edýämikas, ýagşylyk edýämikas diýýäs, aslında biz yamanlyk edip otyrys bilýärmi? Hawa. Birinciden öz maşgalamyza haram hökümetin haram tohum tijinin düzen sistemasyna hyzmat edip bular imitlendirip otyrys. Biz bularyň baýamaklygyna, biz bularyň millerder bolmaklygyna goşant goşup otyrys. Yani bunun bir zat edip öwüzün, bunun bir zat edip öňüne almaly. Bu Hudaý uranlar bara Türkmenistanyň büdjetiniň külüni sowurdular. Meselem Türkmen halky nähilek bir şekilde resmi bir görnüşde, resmi bir şekilde Türkmenistana dollar uğradyp öýüne de dollar bara ýala edip bolarka. Hortuma gatnaşan bolar? Serdar Yok, siz Western Union. Ha, şeref. Western Union näme? ben diýem Serdar siz Türkmenistanda näşe ýaşaýansyn? Biz Türkmenistanlı yana şu wagt gynasa men tek Türkmenistanlı däl yana Allah'dan iman edilýäs. İsteýänler. Doğru aýdýan ağam. Bulan Kur'an-ı Kerimdendir. Ama işte Allah yoluna cihad edeceğiz. Nerede olsak şurada olalım. Doğru aslında şu Western Union'u işletse hükümet onun has kuvu olacak. Adamlar Western Union'a pul yatıracak. Bu gezek Western Union'da daşary ýurtda yatırılan pul ýurdun içine girecektir.
Ol aýratyn bir zat we hökümet gara pullaryny ýuwup bilmejekdir. Bulan bir gowy taktika. Ýöne muny halk bolup bir etdirip bilsek ki ýurduň içindäki Western Union'da türkmenler işleýär. Türkmenleriň bankana bagly, Garagun bankda otyr, Garagun bankyň işgärleri otyr. Ýene bir ýerde Plan bankda bar, Türkmenbaşy bankda bar, onda da o bankyň işgärleri otyr. Belki ýene näme ady Aşgabat bank diýe ýa-da Merkezi bank diýe mesne türkmenler otyr, bular hökümete tabyn. Ve bugünkü günde bu Western Union'da pul yatıran wagtyň bir edilip biljek saat bäde bu hökümetin gara pully aklamasy oýuny bozuljakdyr. Gara pulny aklap bilmejekdir. Çünkü bular şu wagt gara pul aklap otyrlar. Hezil edip aklap otyrlar özüm. Özüm bazarym üstünden edip otyrlar. Onun üçinem bular 3 manat 50 tenge dip duran bankyň bahasyna duran puly ýene-de 3 manat 50 tenge getirmeli. Ýa-da ýene-de o 2015-nji ýylda edişýärlik ýok 2015 diýip 2007-nji 2008-2009-da oýun oynadylar. Gurbanguly gelenden soň bilýän bolsaňyz dollar 25 000 manatdy, bankda 5 000 manatdy ýöne ýokdy. Otaň ay bank bilen neme deň bolmaly diýip daşa ýurdun soran nemesi bu diýdiler-de. Bazary kowalap valutçyklary dollary 17 000, 18 000, 16 000 diýip 12 500'e düşürdiler. 12 500'e düşüren wagtlarym manada ütgetdiler da dollary 2 manat 85 tenge etdiler. Bankam şow boldy, bazaram şow boldy. Emma bazary ýitirip ýok etmediler. Ýene-de valutçyklar işlemegine dowam etdi. Çünkü hökümet ýene-de bir tenge bolsa da şo peýdasyny görjek da şo pulun üstünde. Onam näme diýe? Süýtgorluk pulun üstünde oýnalýan oýun, ýani pulun üstünden gazanylýan pul dogry däldir diýe. Bu haramdır diýip aýdan wagty, pul bilen söwda eden ýalak gazanýas diýip adamlar özüni özü aldap otyrlar ki faizin her çeşidi haramdır diýip buyuran dinimizde isletegem islemetegem şolar şonu edip otyr. Bugünkü güne şerli bilmedikleriň geçmişindekileri geçti, olar özüninkidir diýe. Emma muny Kur'an-ı Kerimde öwrenenden soň süýtgorlugy, pratsiyanyň haramlygyny öğrenilen soň imany almana dowam etseler, bilin ki olar kıyamet mahşer günü dirildilen wagty ýyldyrym çakana menzejekdirler diye. Çünkü faiz ýen, prosent ýen, bu işe giren Allah'ın ve Resul'ün düşmanıdır diye. Hem bu dünyada hem ahirette. Benim şonuň üçin oturup pikir edýän-de Serdar agam bizler öz maşgalamyza haram idir otyrys aslında bilýänmi? Çağalarymyza maşgalamyza haram idirýäs. Çünki bularyň düzgün sistemasyna hyzmat edýäs. Bularyň baýamaklygyna mümkinçilik töredýäs. Bulara Türkmenistanyň içinde baýa pullanyp gidýärler. Bizim halkymyz bolsa açlykdan, yeter yetmezçilikden, vitaminsizlikden, ýagny adamlar her türlü kesellere sezawar bolýarlar. Meselem Türkmenistanyň içinde häzir bir maşgalanyň içinde bir sanak çağa vitaminli zatlar iýip bilmeýär, vitamini yetersiz o derejede bolýar, durly dümen iýip bilmeýär. O hüweseden zadyny alyp bilmeýär, göwüni ýykylýar, ýüregi ýykylýar we bu çağa neme bolýar? Dogu gitdi, kimli bolýar bilýärmi? Bu çağa dogu gitdi, kimli bolýar we biz şu çağanyň şolar ýalyk ýagdaýa düşmekligine biz goşant goşýas aslında bilýärmi? Eger Türkmenistanyň içinde bir sanak Türkmenistan watandaşy biz açlykdan kösenýäs diýýän bolsa, bilin ki biziň hem günämiz bardyr. Eger de Türkmenistanyň içinde bir sanak watandaş öýsiz galan bolsa, öý jaý alınıp bilmeýän bolsa, bilin ki biziň hem günämiz bardyr. Eger Türkmenistanyň içinde korrupsiýa mewjalyk getdi diýilýän bolsa, bilin ki her birimizden buna goşat goşýandyrys. Eger de Türkmenistanyň içinde musulmanlara haram ýemeklik gadagan edilýän bolsa, bilin ki kim özüni musulman diýip Türkmenistana kargonyň üstünden dollar uğradýan bolsa we bu dollarynam gara bazarda manada öwrýän bolsa, bilin ki haram ýýändir. Unutmaň dogonjuklarym bunu var, unutmaň. Eger de biz Türkmenistana uğradýan dollarlarymyzy resmi bir şekilde
bank üstünden uğradıp, resmi bir şekilde Western Union'un üstü bilen uğradıp, maşgalamada da resmi bir şekilde dolar almaklığına mümkünçülük döredip bilmesek, bilin ki biz bu zalim rejime hizmet edýänleriň bir parçasydyrys. Biz o çepekçiler, yepekçiler diýip oturmaly däl, çünki bizim bilip bilmezden şu haram hökümete hizmet edip oturýuz. Sebäbi ýurtdaşynda işleýän hiç bir Türkmenistanly watandaşyň gazanyp alýan dollary Türkmenistanyň içine gidenok. Ýurtdaşynda galýar. Barymyzyň pullarymyz ýurtdaşynda galýar. Türkiýede işleýänmi? Türkiýede galýar. Polşada işleýänmi? Polşada galýar. Rossiýada işleýänmi? Rossiýada galýar. Nirde işleýän bolsaňyz şo taýda dollarlaryňyz galýar. Dubaýda işleýänmi? Dubaýda galýar. Türkmenistanyň içine sizin gazanyp uğradan dollarlaryňyz gidenok. Türkmenistana dollar resmi bir şekilde girenok. Eger Türkmenistanyň içine dollarlar resmi bir şekilde girmeýän bolsa, bilin ki bular haramçylykdan baýaýandyr. Unutmaň doganjyklarymy. Sebäbi eger resmi bir şekilde Türkmenistanyň içine dollar girmeýän bolsa, Türkmenistanyň büdjetine de dollar girmeýär. Sebäbi Türkmenistanyň içine resmi bir şekilde dollar uğradan wagtyň resmi bir şekilde halkyň büdjetine pul düşýär. Halkyň büdjetine pul düşen halatynda Türkmenistanyň içindäki hökümet işgärleri bolsun, owa hojalyk işgärleri bolsun, bularyň aýlyklary, bularyň ýaşaýyş turmuş şertleri gowlanşýar. Häzirki wagt bolsa Türkmenistanyň içine resmi bir şekilde dollar girmedikligi üçin Türkmenistanyň içinde korrupsiýa mewjalýar we büdjetde aýlyk bolmaýar. Türkmenistanyň büdjetine girdeci girmeýär. Eger Türkmenistanyň büdjetine girdeci girmese, Türkmenistanyň içinde döwlet edaralary, döwlet fabrikalary gurulyp bilmeýär. Eger de Türkmenistanyň içine resmi bir şekilde dollar alış-beriş ýoly goýulmasa, Türkmenistanyň içinde hususy karhanalar gurulyp bilmeýär. Türkmenistanyň içinde hiç kim hususy karhana, zawod, fabrikada gurup bilmeýär. Sebäbi Türkmenistanyň içinde ähli zat ýurtdaşyna tawin. Türkmenistanyň içine her bir zat näme? Ýurtdaşyna tawin. Ähli materiallar ýurtdaşyna tawin. Kraskady, ýenedi, ýüpdi, ýüpekdi, näme diýseň bizler ýurtdaşyna tawin. Şonuň üçin watandaşlar pikir etmekliňizi haýyş edýän wara haramdan uzak durjak bolsak, biz Türkmenistana resmi bir şekilde dollar uğradyp öýümizdekileri de resmi bir şekilde dollar almaklygyny sarlamaly. Näme üçin Western Unionlar badanym, näme üçin bu Western Unionlar işlemeýär? Türkmenistana resmi bir görnüşinde Western Union'dan dollar uğradan wagtyň Türkmenistanyň içinde sana näme üçin dollar görnüşinde bermeýär? Näme üçin manada urup berýär? Biz bu zatlary ýola goýup bilsek de biz näme etme, biz esasy şular Hudaý uranlaryň bar, imitlenýän çeşmesine böwet basmaly. Bu Hudaý uranlaryň, bu çöp düýüleriniň jany damary pul. Pul bolmadyk gün ölýär bular wara. Bular girede eşgem tapmaýarlar eger şular puldan kesilse. Sebäbi bular biziň hasabymyza, Türkmen halkyň hasabyna ýaşap oturýar. Serdar ağa, sen öz pikirini aýt, ýagny biz kime hyzmat edýäs? Biziň gazanjymyz nirä gidipdi? Şo barada aýdany. Aýtdyň, munyň üstesine näme aýtjak? Hökümet alyp otyr, hökümet ulanyp otyr, gara puluny aklap otyr, bankdan awrlan puluny aklap otyr, Türkmenistandan awrlan puluny aklap otyr. Iň bagysy diýenki efirleriň birini aýdyp otyr biri.
Bilemek neydi? Hakimin efirine eşittim. Türkmenistan'a yol ötönüne 3 sanalık fabrik var diye şeyler değil mi Xitayların ki? Xitayların 3 sanalık nemesi varmış o yol ötön tarafta. Gaz edarası 3 su var. Şekerçesi bilen bilelikte. Yani şekerçesi bilen bilelikte. Her kaysının bahası 5 milyar dolardan kuruldu diyor. Emma velin eddir şonun yalak biri Arabistan'da nerede kurulupdur? Arabistan'ın bir yerinde 1,5 milyar dolar olupdur bahası diye bugünkü günü. Ya da mesela Aşgabat'ta kurulayan ak binalı, ak mermerli caylar bizimki günü görünü otira. 50 milyon dolar diye bazı şu palakları gurrunlarına şunlarlık bir doğum 50 milyon dolar diye o 50 milyon doları bir giden iş etip oluyor herhalde ne emet diyorsunuz diyor. Sizin yurdunuzun başına oturan arası oğur diye. Olam doğru. Ona makulliz. Oğurluğa anık. Ama karşı görüşmeli. Görüşmek için ne etmeli? Görüşmek için demek ki bunlara karşı hareket etmeli. Bunlara karşı hareket etmek için Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeli. Allah'a iman etmeli. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmedek urra bilen bolmaya şo. Urra bilen hadi bilen davay bilen bolmaya şo. Edersin ya da özün edersin bilerek adamlar ölür, bilerek kan dökülüşme olur ve gelen netice olmaz. Türkmenlerin etçik revolüsyonun üstünden gülünür. Gülük geçerler üstüne yine sizin bolup görürsünüz diyerler. Şonun için biz bunu seyretmeliler beyle olmalı değil. Biz o taraflık olmalı değil. Serdar ağa, men şu taýda bir zat aýtmak isleýän. Ine seredin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyaka na'budu ve iyyaka nestaîn. Ihdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzalin. Amin ya Rabbil alemin. Serdar ağam oturup pikredik göründü. Seret. Türkmenistan'ın içine dolar uğrayan cemiyetimiz boleliğini keyip sapalık durmuşta yaşayalar. Emma Türkmenistan'ın içinde büdjet edarasında işleyen muallimler olsun, prokurorlar olsun, hakimler olsun, bunların alyan aylıkları yeterli derecede değil. Şonun için bunlar diýär ki senin başgalan Türk'te işliye, senden para almaklık bizim hem hakkımız bolýar diýär. Sebebi sizler kara vazarda dolarınızı manada öwürýäňiz, bu edilip oturan haramçylyga goşant goşýaňyz diýär. Şonun için hukuk goraýjy işgärler, prokurorundan tut polisine, deňeç hakiminden tut arçylyga, deňeç diňe halky soýmaklyk, ötmeklik, para pul almaklyk bilen meşgullanýarlar. Bilýäňizmi näme üçin? Çünki Türkmen halky haram pul bilen öz maşgalasyny ekleýärler. Sebebi Türkmenistan vatandaşları bu haram hökümetin korrupsioner biznesine goşant goşýarlar. Biz öz neslimize haram ýedirýäs bilýäňiz Serdar ağa. Sonra sen nädipsin prokurorun, polisin, mugallimin, ýene garawarın dogry düzgün halka hyzmat etmekligini isleýän. Çünkü olaram halkın içinden dören, çünkü olaram şu halkın içinde yaşayan. Sebebi olaram bütçetten alyan aylığı yeterli derecede değil. Gazetede dip tutýarlar, siyasi partiyalara dip tutýarlar, televizyon üçün tutýarlar, her bir zat üçün olaryň aýlygyndan tutum tutýarlar. Sen bu tutum tutulan zatlara karşı gelsen, onlar sana sakır şeyine berýärler. Sen pikirejik görýärmi? Eger de sen bu hökümetin goýan sistemasyna kulluk etmesen, sana çıkış berdirýärler. Pikirejik görä Serdar ağa. Sen şu wagtda öz pikirini aýdyp berseň da Serdar ağa, mesela oturup pikirejik gör. Bizler Türkmen vatandaşlary bolarak yurt daşında işläp Türkmenistan'a dolar uğradýas ve bu dolarları bizler kara bazarda manada öwürýäs. Ve bizler şeýde bolanylyk keypi sapa durmuşda yaşaýar. Emma bölün büdjet edarasynda işleýänler, sadyklarda garagul bolup işleýänler, mekteplerde mugallim bolup işleýänler, Zagadurnada, Xylap zavodda we şoňa meňzeş agyr edaralarda işleýän adamlar bolsa ýeterlikli derecede hökümet büdjetinden aýlyk almaýarlar. Owa? Ondan sonra bular
Aylıktan daşarı girdi. Baş koşuyorlar. Ne o? Demek biz Eyvallah, ne gidip etmeli? tek getiriyorlar. Eğer de biz Allah'ın gazabına duçar bolmajak bolsak, Allah Taala'nın gazabına duçar bolup yok edilen milletlerin hatarına girmeyecek bolsak, onda biz ne etmeli? Biz bu haramçılığa dur diýmeli. Biz öz nesillerimize haram puldan imitlendirmekliğimize dur diýmeli. Türkmen halkynyň köküni gurada oturan bu Hudaý uranlara hyzmat etmekliğimize goýup bolsun etmeli. Doğru aydın. Şu bayt edip biri gelýär, ýa bir geldi gürlejek boldy. Garaşa diýdim çykdy. Ayt, wa aleykum salam. Ayt geldin, ayt. Biri gutaraýsyn, soň aydarsyň diýjek boldyk, çydamadyň. Gel ayt, wa aleykum salam, hoş geldin. Kerim. Gitti abi. Tanıyanmayan bunu Kerim dedi de kaçtı abi. Serdar ağam, dogam etsene teman, dogam et. Yok bu dinleyelim bunu. Yine gelip oturup bu Türkmenistan'dan giren bulamam mümkün ikide bir zıngı oturup bunu efirden. Ayt. Çıkarmağın sana çıkarmağın da. Çıkaramıdak ölün gidiyen. Bir yerde dur masinne var yan bolsun. Sesim geliyor mu? Şu at geliyor haydi ver. Abi diriliş değil ya millet. Ne yanlış mı şaka? Ne ettey bulay? Dogam et. He Kapıkla meşgul ol. ya şu dinleyelim şu kimin çepekçisi bu bunu bilersin olmalı. Yanlış yapıyorsun. Keremen bile doğanı. Yok ya bu adam Serdar düzelmiyor. dogam edecek mi? Dogam edecek mi? Hemen gidecek onu dogam etmeyecek olsun. O sen ayt da sen karşı otun. Sen bana karşı oturma, sen üstünü soğuma başka zada. Sen dogam et şunu seyret. Bizler şu haram hükümetin düzen korrupsiyoner sistemasına hizmet edip oturuz. Biz inni şeyle hizmet edip oturuz. Yaman doğru ayttın, gova ayttın. Indi bugünkü günü bu halka öňe maýdyldy. Hatta farkadan çıkışları ýadyňa düşýän bola adamlar nüşüngalyk işler edildi. Pul goýbermäň, sabır edeliň, kysyn, hiç zat bolmaýar siziň ýakynlaryňyza. Pul goýbermäli şu hökümetin nädip bükülenini göres diýip şol çağda gyýgyr gitdi ýadyňa düşýän bolsa. Bölmejek bolan men gitjek diýip ama ultimatum okaýanmy? Dogrular aýtmalylar. Bu çağda şey dikdi. Ýadyňa düşýärmi? Diýeriz. Haýsol. Ýadyňyz farkadan şu pully meseleni aýtdy. Adamlar 1 ay, 2 ay çydap pul goýbermesek çözýär sebäp pikir edip gör. Kiminden näçe adam bardy Türkmenistanyň adamlar daşa ýurtda işläp berýär. Türkünde, Orsunda, Ýewropada, onyňda, munyňda kiminden 1 million barmy ýa 100 000, 200 000 mydyr, näçedir misal üçin. Pikirlenip gör. 1 million adam diýeli daşa ýurtda gezip gör diýeli. Ve 1 million adam her kaysi ayda $100 goýberende $100 milyon arası pul arası aklap oturlar yurdun içinde keminden, pesinden. Bu pesinden äli. Bu her kim $100 goýberdi diýende 500'läp, 1000'läp, 2000'läp, 3000'läp goýber oturanlar var mesela Ýewropa gelip işläp başlanlar. Germaniýada, Awstriýada onunmanda işläp berenler. Bular soňky döwürde serit bular näetdiler? Bir taraftan halkın bunun öňüni almak için çözümler getirýär. Näme etdiler? Dokumenti saz bolan, o aktivizm hereketine koşulman daşarda gezip bölen, kaptaldan gezip bölenler pulunu cüvüsüne salýar şeýdikki diýär Türkmenistan. Öýüne nagyt pul eltýär-de öz pulunu sorýar. Adamlar bu çıkışı beydik gördü köpüsü. Arada araçı ulanman. Özleri gidýärler. Hem öýünü görüp gelýärler, hem pulunu berip gaýdýarlar öýüne. Hem pulu bilen belki aboro dedi oturandırlar yurdun içinde. Bunam hükümet halana. Şonun için hem käbirleri yurda girenle buların köpüsünü izine çıkarmaya, buların köpüsünü saklaya, buların köpüsüne bahana tapyayına var ediyor. Ve aleyküm esselam.
Bugünkü günde doğrudan bu hökümetin bu pulu aklamasın. Olar dini otaydan aklana onu. Daşar yurtdaki adamlara şu an öyüne pul uğratma desene, bak men çağam aç kalsın mı? Bak men garrenim aç kalsın mı? Bak men bunu aç kalsın mı deyip adamlar oturacaktır. Emma hakikattanım. Bu farkadan aytıkiden sözleri be hali 3 yıl bundan 4 yıl bundan 3 yıl bundan aydiyadı. Ortaya çıkan dövrlerine şunu edip bolasa bir ay 2 ayın olmanını şu saklap bolsa mert olup dur gövermen görelin yığnalın şu tayda bir ay 2 ay özümüzde cemlälin şu pulu deyip savur edip görsek ve geleceğe seyredilse sonuçta her ikide de oturanlar var. Halk bilen birlikte yurda gidelin, şu meseleni çözelin, bile gidelin, ağız bir olalım deyip oturanlar var. Böyle ayda oturan olsanız bular hem bu taraftan aytmalı, bunu aytmalı. Adamlar hakikaten hem yenecek olyan mı olacak, yenişetyen mi olacak? Gelin yine şey edip rejimi bir ay ya da 2 ay pul koyvermeyen görülün, o son görecektir yurdun içine üt köşüklükleri dik görmeli. Bunu bağırak görmeli ve bu mümkünçilik var mı etik görmeli. Yöne bunları edecekler mi, etmeyecekler mi? Dözüp bilecek var çağasını ağaç koymağına, dözüp bilmeyecek var. Yöne ağaç kalmayacaktır hiç kim. Çünkü rızkal Allah'tandır. Rızkal Allah'dan diyenim köp adamlar bilen o. Rızkal Allah'dan diyen o vaxtın köpüsü şonda da rızkalı kovaya. Ey iman eden bendelerim. Rızkal Allah'dan dilenden son size näme boldu da? Bilýän ağam çıkalga däl. Onun çıkalga däl, ol variant. Gel isleten ağam efire. Waysa ağam hoş geldin. Indi şu taýda Serdar ağam, meselem sen Serdar Berdimuhammedow aýyrmaklyk islan bolsaň, jemgyýete nähilek maslahat bererdin? Hoş geldin Waysa ağam. Kur'an-ı Kerim okan, Allah'ın tanan diyerdim ilki bilen. Aha, son. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hoş geldin. Hoş geldin ağam. Hoş geldin ağam. Vay ağa sana söz geldi. Şükür. Yok, sen sonra o cevap beril ki sen Serdar Berdimuhammedow aýyrmak islan bolsaň, nähile kereket ederdin we jemgyýete nämeleri maslahat bererdin we nämeleri etmekligini talap ederdin? Sen buna cevap beril ki. Men buna jogabym ýok edil şu var. Onda sen jemgyýeti nähilek bir şekilde aldardın, nähilek bir şekilde güýmerdin, nähilek bir şekilde Serdary prezident etmeklik üçin, muny ömürlük bak etmeklik üçin elinde var ne derdin? Onu o oyun oynayanlara soramaly. Meselem Seniki soragyda jogap berem owa. Yaňa bu efiriň başynda sen bilen gürleşdik. Şöyle bir döwürler gelecektir. Şöyle bir oyun gurulacakdır, bu milletin başına sarılacaktır. Bu millet için bir rejime karşı görüşen diyenler hem aslında rejimin oyununu, rejimin uğruna görecektirler. Rejimin islan zatını edecektirler diyor. Tazı bilen dünkü de aydiya biri. Avçı var, tazı var ve tavşan var. Avçı kim, tazı kim, tavşan kim deyip aydıltıran vakti, tavşanın belli halk, tazı kim belli ortada geç bilenler halka alda oturanlar. Kurban ola yaman deyip sögüp, sen özün bu zatların hemmesinin jogabını berdin de mende näme üçin gaýta soraýan, ana bolýa aýdaýyn. Mesele del. Sen diýmek ýene de eşdesin gelýär. Bular yine de şol hökümetin gurnan proyekti boýunça oyun oýnap oturlar. Bugünkü günde biz bäde çykyş edýän bolar, biziň derdimiz belli. Hökümetin gurnan bir oyunu var, proyekti var. Muňa nesip bolsa inşallah Allah'ın yol veren, iman eden bendeler bilen karşı çıkacaktırız ve Allah'ın kömegi bilen buların planlarını bozmadan elimizden gelecekini edecektir isteyip otuyoruz. Sen bana gelen ne adamın kıyıranı olyan? Halka näme maslahat verecek? Halka maslahat verilmeýär. Halka maslahat Kur'an-ı Kerim okan, çözüm ýolu Kur'an-ı Kerim'de yazılandır diýdi. Beýlekisinden galanlar edi o tirany gıýyr o diýer ki oyun oýnap otyr. Oyun oýnap otyr. Ya dogry köpläp otyr. Her kimin ýüregini bilen Allah'dır. Bilemiz ak, ýöne käbirlerden alıp özüni alıp barışlary gowulugyň alamaty däl bolup oturan edwotçylaryň özleri. Onda sen kam kakam Rahaderow'un kıyalak men siyasattan çekildim diye aymaklık galya da bilýärmi? Kıynagyr sorulara jogap bermezliň bir amacı, bir ýolu bolýar da, dogry dämi? Amacı ve ýolu misal üçin efire gelip inem ýalak açaçan geçinin götü açyk bolýar elmede ama diýer. Bu halky iň birinji edilen ýalňyş yıllar öňünçe başladılar.
Biz edi o turistik bir başlanyk o Halmurady var, Saparıklym var, Beýlekisi var, Aňyksy var, Mınksy var, Geldikäris, Peldikäris sanasan bularyň sany ken. Ýöne bularyň hemmesini biz nirde Abdukliýewiň kitabyna oturyp bilejek okudyk, dinledik. Abdukliýew diýär ki, edi adamlar bu daşary ýurtda men oppozisiýa diýip oturanlaryň hiçbirini inanmagy. Evet, bu 2006-njy ýylda etkiden ýazgysy. 18 ýyl mundan muny ýazyp gitdi. Şo döwrüň oýnatykları bilen başyna gelen belalary. O döwürde de aýdýar, bularyň hemmesini meniň başyma hökümet sardy diýe. Hatta Maksat Saparmuradowyny, hatta Akgöl Saparyny, hatta Baris Şyhmuradowyny, hatta Beýlekisi kim o Nur Muhammed Hanaw, ýene bir. Yani Baris Şyhmuradow öz başdak gelip başlanma olanda da herekede ýöne Abdukliýewiň töweregine näkiler. Gitdiler emmesi Baris Şyhmuradowyň töweregine üýtdiler. Muňa gaz berdiler, Türkmenistana goýberdiler we Türkmenistana kapaklandy. Bulam ynanyp özbegin üstünden girdi. Ve özbek men sizi goraryn diýip tamany pasportuna saklady. Emma beren 3 günmi bir hepde saklandan soň mejbur Türkmenistana bermek zoruna galdy. Biziň etjek işimiz ýok. Turmet girdilermi? Ya özelleri bilen girdilermi? O taýlaryny bilemiz az podrobnoslarını. Ýöne bu adam Bolýa waýs ağamyzy ruhsat berýär. Bolýa ben dinledim sizi zat etdim. Ben şu wagt bir pikir gelýär. Men geçen zaparam şu kakamradyň hady onu men streamine aýtdym şu zatlary. Eger bizim öz halkymyz medeniýeti, bilimi almasa, aňyna siňdirmese bu zatlar hiç ütdürmýär. Men öwlenem Kur'an-ı Kerim bilen hiç zatlarym ütdürmýärsiz. Şäme siziň meçhide girişiňiz ýaly şu berdişkagam tohum girip otur şutda. Emma haramçylyk etme ala nemeti ýok olam hiç ýyly. Näme diýsem şu piýasgelçilik ýok, dogry dämi? Haramçylyk etmesini goýan akdyňlar. Şonda meçi. Awo. Onu istiyorum şu wagt men propagandaň öz şol işi halky bölmek şeýle onu eger halkyň derecesi, bilim derecesi şu zatlary aňyna salmasa hiç zat ütdürmýär olanlar. Bu düşünüň. Men size aýdyp ötdüm şoň üçin. Ýeginsini şu wagtky ana gördüňiz bizden öňkülerine şu Klimov dagam güýçlen aljak boldur. Hiç başa barmady. Terörist adını aldylar. Doğru. Şu adam şol etdi adam oraram garaşyp ötdüm şu zatlary edildiňiz sizi ýöne ofitsialny olan öýlerim etmedi. Şu Türkiýanyň döwleteder, başga şu siziň oturan döwletiňizde prosta sebäbi şu wagt nähilem boldy şol ýöne oturan rejim, şu ofitsialny rejim, şuwnlukça daşary ýurtlar üçin. Olaram görýär. Berde sen nazardar, sen Ýewropada turdyň, sen bilimli urology bolan, sen näme şu zatlary düşünmele. Senem şo tutturup oturan adyň şeň oň bilen çykalga ýok, inim. Agam näme üçin ýok diýen adamlar okana Kur'an-ı Kerim'iň manysyny bilen agam. Ýok. Ene şu wagt nähili bolýar? Men namaz okan diýemem. Kur'an-ı Kerim'i okan diýen. Ýok, onu urun däl. Men sen namaza dönemek men maşgalam tutuşlugyny okap otur. Şeň men ol urunda men hiç ýyl saňa demem ýok, arzum ýok. O da gerek ol ýöne ilki bilen eger hökümet aýyrjak bolsaňyz bilim bilen aýyrmaly bir şey anlamy. Akylyňyz bilen aýyrmaly. Oň üçin näme ana şu adyny Çeçenleňem Belarusdaňam ofitsialny daşary ýurtda oturan näil diýsem правительство в изгнании diýip näil terjime etdi. Türkmen daşary ýurtda bir mezmur bolup oturan mezburi häkimet wekilleri. Mezburi häkimet. Şoňaly bir zat gurnamasaňyz siz eger hökümete garşy çykjak bolsaňyz siziň ýuridik tarapdan arkaňyzda bir zat bolmaly. Bizine bar, bizine halk, biz şu wagt oturan hökümet bilen näerde biz şoň gitmegini isleýäs diýip siz ýeke-ýekeden çykanýarda siz hiç kim daşary ýurtda hökümet siz içinde de hiç de dolandyryň ýok, daşynda da edilýän adyňyz ýok. O zaman ýanky diýeniňiz dogry, biz özümiz ekdäp oturýarys, onu puly bermeseňiz siz şu wagt özüňiň bokurdygyny kesdiňiz bolýar da halkyňyza. Onu kim eder? Aýsyňyz etjek onu. Şeň olaga puly yeter. Sen 2 aýla bir ýyl dawam işlemeseň olaga uje owurlan puly ýetik. Şeň hökümet dolandyrmak üçin. Eder tapar olar. Putin tapyp otyra, sanksiýa girdiler zaman pat tapyp otyr. Şoň üçin aýdýan eger arkaňyzda bir
800'den näle şu bir yarım mıngana talip da öwünü oturundan 800 adam giriyor da hayır näme sen halkyň näçe jogap şey öwünüň 1 milyon halkyň ýok näme arkanda durano doğru değil mi her kim oňam ýarty gelip bol yana bir bolsa bir kontratsentr galan ýöne girip dinlemäge goýup dinlemäge giriyor şeýle Kim gıybet dinleyen, kim provokasiya diýen. Ondan şoň üçin şu adamı siz har adam ýatdyňyz bahir bolun. Oğlanım şol oyuna düştü. Şeýle bar edilen iş hawa ol. Paje diýdi şu talygyň edişýäli. Ýöne ýanyna kim oturdy? Hem işe oradmy kim düşöl? Şonu satanyň zamanna. Doğru değil mi? Hökümetin adam oturdy. Şol alyan maglumatlary şopatsan o oğlanyň nirden alsyn şol atdy? Sebäp eline aňyrdan şoň eli bilen içindäki oturan ýöne wlasti bir näýlisem wlast minýäli düşýän bu şu biderek näýlisem Ama bir ayırıp şoň eli bilen başkasyny dak geldiler. Prosto bir boşasa yer oturanna bir goýar gelir awtak. Doğru değil mi? Şu Farhadyň eli bilen edilip oturan oyun şu adam talygyň edýänem şu wagt ullukany iş edýändir. Yok, ol prosto içindäki şu wagt gidip oturan söwüş öz arasynda gidip gemirişmäni şol haýsam bolsa bir tarapa kömek edýär şu wagt talip ödül bilen. Gowy iş edýär bir gapdyrdan. Şeýle ýöne oň netijesi ýok hiç tarapdan. Onu çek bolsaňyz ilki bilen özüňiz ýuridik tarapdan ofitsialny bamy legalny statusyny açyň şotaýdy. Iň bolmany hatça by NPO diýilýär da, neformalny politiska organizasiýa. Yani men dinledim dünkü de sen efirini Kakımrat'ta Aydanyňdy dinledim. Gowulkan doğru zatlar aýtdyň. Şonu etmeseňiz hiç tat ütdüm ýa oğlanlar şu oturan ýeriňizde sizni OBS'ye de giriyorsunuz. Hem yere girip oturdunuz. Sizin de biliňizem ýetdi ýagdaýyňyz ama şonu etmäge. Men berde dogry maýdy. Men etjek ýöne men görsem şoň galbyr. Hatça bir 10 üniversitesiň gramatny olanlar düşýän men özüm şo zatlaryny toplap berde de kömek etjek. Sebäbi şu bir organizasiýa nemesinde baýdanyň şahyna şu hemme ýurtda da şo zatlary döredip bolýar. Näme şunu edin dokşuny? Näme şunu edilen ok? Näçe ýyldan beri ýöne gurrun bolupdyr. Sebäbi hökümetiň hem edýän işi şol. Şonda bir wagt edýär. Siz ýöne gurrun bilen şo goýup bilen hem şeýle geç otyr wagt. Şonu edýän çaňyz etdiňiz siziň arkaňyzda hemme bir zaşita bar. Näýlim bolsa goro sebäbi ýuridik tarapdan siz köp hökümetlerini ya şol OBS tarapdan hem hatça siz uje ofitsialny bir statusyňyz bolar. Onu edýän çaňyz siz hiç kim hökümetin üçin daşyny oturan hökümetler size kömek edýär adamym boş etjekdirim, pulumy berjekdim. Duňdam ýok, fonduňdam ýok. Aňyr tarapdan ýuridik tarapdan hem statusyňyz ýok hiç şeýle. Şol bolmasa hiç onam zatda şungal kanallary bir-biriňizi gemirmäňde oturumda gaýtyp prosto şo taýda oturan adamlara girip mülakatly spakoýny öz düşünjeňizi düşündirseňiz köpsi siziň tarapyňyza çalar. Kerimjim sen gatwörme sen ýöne birazçyk öz medeniýetini ýerine ýetirmer. Ondan sen ýaman gyzma. Sen gyzy burýanda şo gyýkyrk bilen aljak bolýan. On bolmaýar jyym. Medeniýetli bol adamlar saňa bir anamly garar ýaly. Ben sen halyan men görüp oturum sen arastadyň. Şeň men şoň üçin janym meni sen ýaly arasta olanlar ýöne bilim ýetmeýän olanlar şo jany ýanyp özüni köýdürip oturlar. Men dogry maýsam şo bar Amerikan arasynda talyba da ananyýar men. Şoň arastalygyna ýöne opatsanam düşünen ok şu wagt haýsy dyzo onu düşünýär talanlaryny. Ahyrdan o da Farhadyň güni bar. Ýöne bärdin tägam Amerikada bolansaň ol paka onu kömek edýär. Ýöne gerek bolsa buna mi berler. Burada taparlar. Bärde sebä kanun işläp otdur. Şoň üçin ýöne gurlap otursaň arkaňda hiç tat bolmasa başlagyň sen şu wagt ýuridik tarapdan sen Polşada oturdun ya Galandiýada oturdun şonu afarmlad edin o Ýewropada da itin aňsady. Barın şonu edin ýöne ýanyňda bir üç adamanyň bizin şonu edesimiz gelýär dip. Size päsel hiç kim bermeýär ýöne okaň özüňiz şo bilimi kelläňizde siňdirin ýyly öwretmek üçin özüňiz öwretmeli ilki bilen. Şo zatlar öwrenmeseňiz size zat ýok. Hiç kim arkaňyzda da durmaýar. Gelenem ýene gyýbatdyň näp ýene gider aýbylara bolupdyr diýip ýene şowruw. Hiç kim uja anamy ýok. Şoň üçin ýedinsini men pikir edýänim şu wagt semboly. Indi vay sana şeýle bir zat ba gaty dogry edýän ýöne şo geçmişlerigi Türkmenistanyň daşary ýurtdaky hereketleriň taryhyny seredenimizde bu NPO Orset'de guruldy. Adam bu dargatdylar. Yok. Men zamyrda düşünýän. Seret ben aýdaýyn. Indi kultura üstünden gurulýardy.
Mesela Ukrayna'da edildi bir wagtlar. Munyň ýol başçysam agzy birlik, dostluk, Türkmen gatnaşygy diýip bir kulturny sentr açýar. Türkmenistana gidýär we şataýda ýitip gidýär bu adam. Bugünkü günde bizim bunu etjekmiz, kellämizde barym pikirimizde barym öňden bären bar. Ýöne islesen inan, islesen inanma. Mene doğrudan mene 3 ýyldan bäri geçdi. Men entegem şu ortaky ýagdaýda. Ne bir legalmi, ne bir nelegalmi. Ni tudan ni suda etdiler meni. Her ýandan darbany urdular, yazdylar, çizdiler, şikayet edip oturamak, jalyp edip oturamak da Allah bardır bir bildigi. Ýöne bular her zat etdiler bizim aýagymyzy böwet salmak üçin. Şu an prosesimiz gidipdi. Bu proses bir gutarmanlar geçti bu. Ne negatif diýenek akan çätiline, ya pozitif diýenek akan çätiline. Düşünýärmi? Bu ýagdaýda bolandan soň sen bu guramanyň ýanyna ýan taşymam bilen. Näde başjak sen muny? Hani elinde dokument demýärmi dogry düzü? Nelegal adam prosto näde? Ýewropa. Maňa ruhsat ber Serdaram. Aýt. Şurada Vice Amara gatty guzady bellek geçdi wara dogry aýdýan Amara sebäbi menim oturup özüme seredýän da ýagny ine Serdara kimiz proyekt halka eýtjek bolýarlar diýär emma alternatiw bir hereket görkezmeýär. Bilýärmi? Meselem, seniň eken hazylyň çüýrük çykdy, diýip gygyrmana ökdi biz, bilýärmi? Ýöne özümiz hasyl ekip halka bolalyn eklemeýäs, bilýärmi? Ine biz şo şekilde şu wagt. Şine tükür, meselem aýdal, plan çopan mallary aş saklaýa, sudan doldurup garny çişirip getirýär, mallary otlatmaýar diýär. Ýöne özümiz hem edil şo çopanlaryň edýän işini amala aşyrýas. Ütgüş hereket etmeýäs. Mesela aýdaly talip tuleme halky jemledi. 1000 adam, 800 adam oturýar, dinleýär, hormat goýýar, goldaýar. Elbetde biz de goldaýas. Ýöne bu goldawlary, bu halk köpçüligini ulanmak isleýän 200'li hilegaler bar. Bilýärmi? Ve bizim bir zatlar aýdan wagtymyz talipi bize garşy ýigrendirýänler bar. Gittim bu waýsagam ýa-da men özüm Akşam Baba diň näme diýsen? Ha, Seredagam, oňsoň kıda da şu yanlış görüp oturuyorsun heýan bulara müttä urady sebäbi bular görýär da şuna adam awalyn eýem eline hökümlük goýaly düşýärmi adam dinlemäni oňaranoklar düşýärmi o hökümet tarapdan girýärler bulara rezonny soraw berýärler da hakiki soraw inen şeýle diýen dinle aý sen hem götüren ekeniň berde sos diýip kokko berýärler dinlemäni öwreniň öz halkyňyzy halk näde siz anan siz özüňiz dinläp bir tawrly şolara düşündürip bilmeseňiz siz özüňiz bilen de jogaplary. Şoda jogaplary bilmek üçin bilim gerek. Okan, kanun okan, daşary ýurdun kanunyny okan. Bir zada sera döredip bolýar. Ene şu wagt çeçenler hem etdiňi, ofitsialny baş bolan tarapyndan правительство выгнание Ukraina hökümeti şolar priznavat etdi. Ana başlaýan Belarusiýanyň nemesi kim şol heleý bilen familiýasy ýa-da mesela şu olaryň ofitsial Belaruslaryň Ýöne Belaruslaryňky tapawutlukda düşünün bir zada NPO diýilýän zat orfiýetde açylandyr ýöne bilen hemmesi edil şo hökümet tarapdan ýasamy nemeler opozisiýa şolar ýasama Nomenklaturna. Ada aýtda şo nomenklaturna opozisiýa şol edil sebäbi öňürtülep olar öňüňizde şoňaly ýalançy opozisiýany çykaryp şolara anandyrdy sizi. Şeýan baryňyz. Sizem şoňa heniden pok şo taktika häzirem gidip otur. Şu an Taliban hem daşynda şoňaly yalan opozisiýa ýüşüp başlaýar. Şeýanmy? Arasynda hökümet işlerim bar. Propagandaň işleşi şeýle. Düşünüň siz. Ýa-da sizin ünsüňizi bölüklep şu wada ýam şolak oglanyň özlerim dinläsi gelen. O köpsi gelýär bolyn dinläsen şoň sorawny kemsitmede normal jogap berin şeýle bolsa näýli sen günüň bolýarmy? Bir normal primer näme meselege ýa näme diýilýär şoňa primer bolana näme? Ýatdym çykdy ingliz tili bilen. Mysal men şunu aýdym da. Ha? Aýdyber.
Şuna seredin ne meselem halk köpçülüğünü jemläp bulur Serdar Berdimuhammedow Gurbanulyny işten ayırjak bolýarlarmy ka? Yani men bile şonu bilmek esasy meni gyzyklanýan zadym bu. Yine men sana aýdýan. Edil şu hereket talip bir ullakan iş edýär, olyn ýöne ol öz içinde ullakan iş edýän, halk üçin edýändir edýär. Ýok. Ol diňe şu Farhadyň edişýäli birini aýryp soň ýerine başga birini goýmaga, ondan beterem haram goýmaga kömek edýär. Şoňa düşünen olar, düşýärmi? O maglumatlary dogry. Hemme zat aýdýan adam dogry, rozy bu. Düşýärmi? Ýöne ahir soňy aňyrda gelýän şu düýbi soň şol nereden altın bolmasa şu maglumatlar menne badiye öňüne otur badyr ýöne oň eli bilenem oň aňy bilenem şu taýda oturan myhymyň işgärleri öz işlerini bir ýerine getirýär bar bolýanda başga hiç adam üýtdürmeýär şu taýda. On zaman başlaň onun häzir şu siz diýäňizde şu rejim gidäýende şu biliňiz bilen baryp siz şu taýda hökümet gurbular önüňizmi? Ýanyňyzda akylly adamlar bolmasa hiç adam etmeýär. Ýene bir şoňaly bir nevsirun bir haramzadany goýarsyňyz başyňyza. O da doýmadyk adam meni Nuri alyp. Şu Nura men ananam başdan ayak. Täze şu aňyrdan gaşlap, şu Türkiýeden başlap, o süýrenip geldi, süýkenip herkime. Ahyrdan ýene talyby etdi berdi. Düşýärmi? El şowar hereket. Şoň üçin aýdýan, edil Nuriň özi hökümetiň adamdy. Men diýip otyryn şonu. Diýjegem hem merde. Nähil özüni ağzını köpürjükle demese de men ananam mokşal adama. Düşýärmi? O da şoňaly. Elektriyal mojbut badyr aňyrdyna bilen mok bir niýeti gowuluk durýan hökümete barsa şol bar edäjek işi ýene özünden uly birini goýar şoňam götünýärler başga boljak zat ýok. Şoň üçin ýüregi bilen bal edýän adamlary şoňaly adamlar ananlarmaly siz. Şolara da düşündirmeli nähil edilýär şu zatlar. Siz düşündirmeseňiz başga hiç kim düşündirmeýär. Onam her hilde suut neme bilen mesele bilen edip bolýar. Tapusum bizim adamlarımız şu an ben ananayım ben neýledim ki men özüm öňüme diýmek gene Türkmenistan'a ýekeji spesialist propaganda urunan men edil Orsiýadyň waýanly propagandasyny kursyny okan adam. Men propagandaň düýbilen bilýän, polnosy. Şoň üçin Türkmenistan'da maňa men ýa men derejede spesialist ýokdur hiç ýerde. O gelýänem Orslar okady diýdi. Hemme zady baş tutanlykda. Türkmenistan'ın şuun rejiminin arkasında Orslar doğru. Şuna düşünün. Ors gitmese, Ors yıkılmasa, o tadı hiç üytdürmeye. Yani üytdäýän wagtynızda, daşy arkaňyzda bir iň bolmany 300 000, bir 500 000 adam durmaly siziň. O taýak barsaň, ýene şu bardak bolup, anarxi bolup, ýene şu Siriýa döner ýa, Owgana döner, hiç de düzelmeýär. Ana Kırgızlan kaseredin, wrodi bir gramatly 4 tapar yıktylar. Şo bolşy, näme üçin? Ýa, olaň markasynda näil şu peşkelary şahmatyn daskada üýtgede oturan Orslar otyr. Şoň üçin Orta Aziýa şu wagt şoňaly. Ana siz bir dudokdan bir gapandan çykaryp halky ýene bir gapana salýaňyz, şonu etmeseňiz, özüňiz kelleňizde bilimiňiz bolmasa, o başga birini anany etseňiz, özüňizden bilmän, öz meseleňizi, öz primeriňizde, öz misalyňyzda görkezmeseňiz görelli. Şu zatlar size halka mananmaýar, hiç zat üýtdirmeýär. Şoň üçin aýdýan, okan bilim alyň. Onam halka şu alan bilimiňizi ýetirin. Bir-biriňiz bilen gemirişmeýäňdi. Şuňlukça başga üýtdürjek. Ýene bir sorak bersem bolarmy size? Meniň bilmek isleýän zadym var. Seredin. Serdar abi sen kompýuteriň sesini ýapsana, ses ýanglanýar mende. Menkiden ýanglanýar. Onda sizinkiden ýanglanýar eken, o sizinkiden ýanglanýar eken. Vays agam seredin, mesele men oturup sineden halatymda bir hile Serdar Berdimuhammedow ýüzlenip Gurbanuly närazilik bildirip Serdar Berdimuhammedow Gurbanuly Berdimuhammedow işden aýyrjak bolýan ýala kereketler alınıp barlýar diýip pikir edýän. Men şeýle dip garaýan buňa. Ikinciden hem bular meselem köşküň öňüne barmaly diýilen halatynda köşküň öňüne baryp Serdar Berdimuhammedowdan talap etmeli diýýärler. Bolýa, näme talap etmeli? Kartoşka soğan talap etmelimi? Ya Gurbanulynyň işden gitmekligini talap etmelimi? Ya da Serdar Berdimuhammedowyň özüniň de işden gitmekligini talap etmelimi? Bu jemgyýet, bu halk näme talap etmeli we nähilek şekilde talap etmeli?
etmeli ve bu zatları talep etmekli üçin nähile şekilde hareketlere adım adım başlamaly. Ine men bu soruların jogabyny almak isleýän. Eger mümkin bolsa, siz de öz pikiriňizi aýtsaňyz. Ben birazcık soruğunu düşünmedim häzir. Yine ortada bir düşünecek bol merak bakan işte. Ine oturyp hoş geldin Afloki. Yani men oturyp sin edýän. Bol ya adamlar üýüşip oty, adamlar toplanyp oty, adamlar üýüş yaram, toplan yaram, golda 11 ýarlar, golda ýasam diýýärler. 800 000, 3000, 5000 adamam görýär diýeli. Ine şu wagt adından 3000 adam taýýar diýeli. 3000 adam dinleýärler, golda ýarlar, seretýärler, pikirlenýärler. Dogrymy? Indi bu jemgyýeti nähilek şekilde, nähilek ýagdaýda hökümete garşy taýýarlaýarlar. Nähilek iş alyp barýarlar. Meselem, Serdar Berdimuhammedow haýyş edip Gurbanulyny işden aýyrjak bolýarlarmy? Ýa-da Serdar Berdimuhammedowyň özüne işden aýyrjak bolýarlarmy? Siz şularyň hereketine nähilek şekilde garaýaňyz. Şularyň hereketinde Serdar Berdimuhammedowy hökümet wezipesinden aýyrmakly üçin hereket alınıp barylýarmy? Yok, hiç adam alınıp baran o taraftan. Bu yine şöyle şoňlup bilen gutoragy ananaýyn. O tak baran üzerine müştad ütürmüyor. Arkaňyzda on etmek üçin правительство в изгнании diýilýär. Yani şu daşary ýurtda oturan допустим siz döretseňiz, şoň esasy nemesi näýlisem kem çözmeli meselesi näme? Daşyna iminna ministr kabinetini gurnamaly, parlamentiň şeýleňmi? Şol her tarapdan neme hojalykdan, transport urundan bir ministr şoňa başı çykkan adamlar üýüşürüp şu baramyzda şu taýda ekonomi näme diýilýär o politikada siýasatda oňa дорожная karta diýilýär. Yani şoňa ýol kartasy bolmaly sizin baraňyzda uje etjek sizin niýetiňiz etmeli, üýtgetmeli zatlary. Sebäbi siz näde bolsaňyz şuňky hökümetiň edýän işi bilen onda siz şolaň ýerine taýin proýekt bermeli. Şu proýektim taýinlamaly siz. Eliňizde uje kelläňizde uje bilmelisiz. Nämeden başlamaly? Şu ekonomikadanmy, o hojalykdanmy ýa başga bir näme ýa добывающая промышленность. Haýsy bolsa şolardan hersinden bir bilimli adamyň daşyny üýüşürüp şolar bilen maslahatlaşyp şeýdip ondan uje daşary ýurt hökümetlere çykaryp ene bizde başyňaly taýin hökümet biz üýtge döwülýär. Biziň şertimiz şeýle, biziň şul plan prinsiplaryny şu wagt näme diýär amalaşyrjak bolýar. Demokratik prinsiplary ýa haýsy şu eýleki daşary ýurda dünýäwi laýyk prinsiplary siz şu wagt näme aýtsaňyz şolary olar size uje düşüner. Hem anamly gara urar, hem ananaýyn şu wagt men size uğradan gerek boldy. Kän fondlar amma ol urundan kömek edýän politik tarapdan maslahat berýänim kän fondlar bar. Şolary ýazyp ýa-da şunu etjek bolýar diýseňiz size olar kömek edýär, aýdym berýär toşna näde etmen şonu ýuridik tarapdan. Düşünýärmi? Şoň uruny çykmaly. Gerek bolsa men maslahat bereýin. Ýöne meňe dogry maýtsam şu wagt daşymda bir üýüşürüp bir bilýän adam şu näme etjegini bilýän adam men göremmek. Şeň ýöne gurrundan gutorýa. Ýylarym şoň nurýalyklary anany otyrlar. Şeňmi? Nurin ka pohyol aňyrda etdi Türkiýede näme diýdi şol. O gurnan nemesi organizasiýasy. Onu gurnan boldy, soňa manyň götüne çalyk gaýtdy aňyrdan. Adamlar anamdan gaçyryp. Näçe protest Oğuz Boy Derneği. Oğuz Boy Derneği. He? Oğuz Boy Derneği. Yok, ol başgaça diýilýär. Dernew açdy, şo taýda. Dernew diýilýär türkçe şoňa. Dernek. Dernek. Şoň üçin şonu ol wara ol prosta fikse on eden zatları. O da bir gülýäli düşünýärdi. Başlaň onu. Men şu zat diýmen onu ýöne men dogry maýsam men bilemok agent dämi men pikirimçe şoň edýän işleri, hereketleri bir biz alabirini bir hili düşýärmi? Ol onan ýanam diýen bolýar ýöne aýwan edýän netijesi ýokdur. Ondan şoň üçin ýöne men talyba nesi maýar şu wagt. Prosta men uje görüp otyryn şu Farhadyň ahir derejesine ýeter şu patsanam. Sebäbi şu aňyrdan berip oturan maglumat adam, sebäbi otada wara oňaly berýän maglumatlary diňe 3-4 adam elindedir, erkindedir. O her görün tütänen barwany alyp bilmez. Şoň üçin şumat şodatlary aýdýan adam
şu maglumatlar berýän adam gataň zat aňyrda wyçişlär diýerler. Şeýleňmi? Onda näme üçin ol neme dowam edip otur şu maglumatlar uradyp, "Sen aňyrdan gurnulan oyun bu. Menim sen şunu okaw ananırdylar." O da anananram. Kerimyan odan adam da. Ya senem burada nur bilenken demetdim ol sana kömek emet urozy bu. Şeň çykma aňyrdan. Ya sen ananyň dogrydaýmy? Şoň anamada seni kupy etdi, satyn aldy. Şey diyorum her eyle kupy satyn alyp oturýar. Azada ya tersine bolsa yani sizin aýdyşyňyz edil, sizin aýdyşyňyz ýaly ýöne bu sapar Nur Deldany Talip mesela oynap oturan bolsa Anana oňam talibim öz kellesini düzeltmese, düşünmese şu zatlary. Talibim netijesi Farhadyn käli bol. Anana indi onu oynayalı Amerika'dan almazlar o Farhat ýaly. Amerika vermez. Arkayn olanayım. Berde Amerika'da oynayacak oradan kanun oyuncu gatığı patstavi edip bolýar. Aňyrdan baksan agendi görüp berde hemme adam ulap bolýar edeýin ýeteler. Şeýleňmi? Erkinden çyksa diýen etmese. Garka on semboli on statusy bilen ol grajdanin näle? Green cardly. Berde grajdaninler pasportyny alyp zyňyp oturýarlar berden. O da kim olar üçin? Olar bolsa ofitsialny prezident hökümet näle boldy? Ya şoň wekiller gelip eder şonu. Olar üçin yurt päskelçilik däl. Ýöne siz arkaňyzda ýuridik tarapdan eger bolsa, arkaňyzda uje organizasiýaňyz bir deriňiz bolsa, size uje dewip bilmeýärler bular. Şoň üçin siz ofitsialny tarapdan açyp, ene biz ba diýip ýanglandyrmaly şu zatlary aýtmaly. Biz emine şu zatlary edesimiz gelýär. Şu hökümeti ananamda biz şu hökümetin gitmegini isleýäris. Bar etmeli şu goýmaly meseleňiz. Ferdaram däl, şoň töweregem däl, hiç adam däl. Tutuşluğuna çalışmaly. Badır arasynda adamlar siz düşünün bir zada siz baranyňyz bilen her kime jeda bermeli ýa-da ýok, onu hemmeden gorkup oturar. Ýöne şu näýlisem kem günäsi azraaq adamlar onlar wara günäsini ýuwjak bolup edip siz bilen polybom mejbur bor siz bilen näýli satrunjit nemetmek iş çalışmak mejbur şolara siz öňünden aýtdyňyz ne bol siz oňarýaňyzmy aýdyp berseňiz urup tursaňyz ýa kömek etseňiz baramyzda şoňal bor kömek etjek adam ýöne dinlemäni öwrenin ilki bilen sevişmeň adamlar bara ýüzüne almaň. Şu hökümet tarapy podдержка berýänem bolsa şonu dinlemäni öwrenin. Şoň berýän soraglaryna jogap tapmany öwrenin. Şonu etmeseňiz size de önam bolmaýar hiç şo. Men şonu aýtjak boldum. Bar aýtjak. Hemişe de aýdýan şonu. Direş mesela ýadyňda bolsa bir zat gürrüň beripdim. Ýadyňdamy? Bir proje hakynda. Menem şonu pikirlenip otyn bar bilen bu gerek Nur Delda Talip şu şekilde bolup bilmezmi näme? Yo, son geçen günkü efirlerini dinledin mi? Geçen günkü efirden en bol geçti. Yok, kanalı bilmedim. Ay bolupdur onda. Bolýa, indi seretmen şöyle bak senden bir zat soracak. Azadağının aýdyşy ýaly elde kadro bolmasa hiç kili tutmaýan kadrosy ýok elde. Diaspora ýok. Bolýa, baky. Bularda kadro yok, madro yok, hiç zat yok, yadro da yok. Buların daja siyasi bir guramasy hem yok, hereket hem yok. Bolýa, bular näme maksat bilen näme esasında halky jemlemek isleýärler, üşürmek isleýärler. Näme üçin ýa-da ol PK oýnaýanlara neme bu tomoşaçylary gyskandylarmy? Näme boldy? Meselem PK oýnaýançylara hüjüm etdiler bolýanam utaýdaky olary görýänler hem geçdi bu tarap endi bulary görmäne başladylar. Sebäbi PK'ny görüp ýadadylar biziň jemgyýetimiz. Şu wagt siyasi söz sözleýänleri dinlemäne amtyldylar. Indi şu wagt bularyň alyp baran hereketi nähilek sen gözüňde bu 800 adam bolsun, 1000 adam bar, 5000 adam izleýär diýeli. 5000 adam öňünde şular Serdar Berdimuhammedowy aýyrmaklyk üçin hereket alyp barýarlarmy? Bu Serdar Berdimuhammedowy şu şekilde aýyrmaly, şu şekilde parlament sistemasyny düzmeli, şu şekilde halka birgeden mümkinçilikler döretmeli. Biziň şular ýaly şu şekilde reformalarymyz bar. Bizleriň şular ýaly reformalar esasında Türkmenistany özgertmeler, şular ýaly zatlar girdizmekli isleýär. Biziň şular ýaly proyektlerimiz, projelerimiz bar, falan bar diýip bir motivasiýa vermekli üçin hereket edip bölermi ýa-da bular bu kadar bunça jemgyýeti üçürüp näme etmek isleýärler? Maksat näme ýagny? Senin görüşüň boýunça.
Men görüşüm kankim yakında bir belli mesele ekrana çıkıp görenlerden belli kişileri paket ederler. Boldu. İza gidiyor yine. 2-3 yıllar sonra yine gürleş bir araya yine Farkat vardı ya da neme vardı o aktivistler gitti zaten. Hey bir prostoy düşünüp göre prostoy. Näçe kişi aytdı Taliban apırmer. Näme üçün aktivistlerin adını tutan olar kim diye. Tutulup giden aktivistler adını tutup. Olar kim diye, men olar tanama var diye. O çıktı çağrı koşa. Näme çağrı koşa maşgalasından biri finanse etti mi bunu? Bir düşünüp görəni. Ya da biri çağrı koşanı öyüp maktab ne medya kabuta çağrı koşan maşgalasından babasından kalan milyar dolar pul mu vardı? Yok, şolum hükümet bilen vaktinde işleşti. Proje kankim. Proje sadece proje diye. Kerim, men sana burada düşünüreyim. Oğlum edýän işi senyali bilimsizlikten düşýärmi? Bilimleri yok. Şoň üçin bulan eline de kellesine de bar niyeti men talap etmeli, ne edip talap etmelisinem uğrunu bilen oklar. Olaram 52 diplom eline bolsa da gramatly bolsa da gowurlayanam bolsalar ýöne olar biz gramatly. Siyasi tarapdan biz gramatly adamlar. Hemmezem daşyny üşürýänlerim. Şeňmi? Öýkelesinlerim, öýkelemesinler ýöne ol hakykat şeňmi? Şoň üçin gramatly adamyň eline men şu adyna soraw berdiler. Näme hasaýamdan gaýtdyň diýär. Men gaýdanmok. Men odalam bir goşulanmokdum. Men ýöne ýaşyllardan soradım, şu soraw berdim. Näme üçin ýuridik tarapdan açatyňyz gelen ok ofitsialny. Şoňaly bir zat. Olar maňa ýygyl jogab ber bilmediler. Men olary palybomu ben bu halmra daganam sapy fiýlýan ikisinem ýöne netije ýok. Boş gurrun şo gidip otyr. Siz etjek bolsaňyz ofitsialny özüňiz priznawat etdirin, ene biz ba diýip onda men size goşuljagam gerek bolsa pulumy berer. Näçe? Oňaly oturan daşar ýurtda gramatly türkmenlerim kän. Ýöne hiç kim boynuna alasy gelen ok sebäbi her kim öz aladasy, öz gorkusy bar, içinde näýlim bolsa. Her kimin bir öz garnaşy bar. Ýöne ofitsialny tarapdan siz şonu edildiňiz, size degilmediler. Şu degseler bana jogap bererler. Size jogaby çağırıp bolýa eýýäm. Olary. Geldimi şol kim etdi? Şonu daşar ýurda çykdymy? Polisiýa bilen görnüýüň üstüne baraýmaly. Şeýle ya başka şekilde kongrese çağırtsaňam, parlament şo barýan ýurdun parlamentyna çağırtsam, bagışlaň onu protest etýär. Türkmen posostlugynyň öňünde konsulsiýasynyň öňünde protest haýry ýok diýip haçan aýtdym men. Halmra adam aýtdy şonu. Sebäbi siz yine yüzlenýäňiz, yine siz gamçylap oturan adama yüzlenýäňiz. Siz etjek bolsaňyz protestleri şol hökümeti gorlap oturan edaralar wa daşary ýurt Siemens, Germaniýadaky Siemens. Şolary proslушканы şu wagt pastavlad eden adamlaryň ýüzünden izarlama, pastavlad eden diktatura. Şol kompaniýa şol Siemens. Bolmasa dünýä belli kompaniýa. Näme üçin şoň gapysyny edeňizok? Siz şolary diktator hökümete kömek edýäňiz. Şoňaly edin bir kuşdan protest. Her bir filiallaryna. Diňe Siemens'te otady kän kompaniýalar, Shell diýe zat diýe şolar etseňiz, olara muje pikirlenir. Ýöne arkaňyzda ýene orta paraýdan ofitsialny ýuridiski statusyňyz bolmasa, sizi hiç kim dinlemeýär. Siz ýöne uje ofitsialny tarapdan kongresde haty berip bilýäňiz, näme üçin şolar edýär? Siz şu wagt sanksiýa goýup otursaňyz, ortada. Şu wagt amatlyja pursat şonu etmeýär, hem galdyrmagy şoňaly hereketi. Ýöne hiç kim şonu edenok, näme üçin? Sebäbi Talip ýaly siz ýaly olanlar bara kellesini agardyp bölüp boş gurrunlar bilen şeýdip bilen gutorýar. Şoň üçin özüňiz öwrenip başlaň şu gatlar. Okap uğrun tapyň. Haýsy bir zat çeýnap eliňize berer ýyller. Gramatly adamlarym. Onda demek bizler gelaýdaly jemgyýet bolarak, jemgyýetiň bir parçasy bolarak gelaýdaly siýasy bir hereketleri resmileşdirip bilemzok diýeli. Hatda siýasy hereketlerden hem başymyz çykan ok bilimimiz ýok diýeli. Emma Türkmenistanyň bir watandaşy bolarak bizler öz watandaşlyk borjumuzy berja etmeklik üçin elimizden gelen we başaryp biläjek ýöneköy meselelerden başlasak nähilek bolar. Ve şoň şunu aýdýan, iň bolmanda şuňaly streamlara çykýaňyzmy? Eliňizde ujum gataýyn materialdan çykyň ine hökümetiň, dapustim, Türkmenistanyň şuňaly kanuny bar. Şonam
Deňeşdirin eýleki kanunlar bilen. Laýyk gelýärmi? Gelen ok. Uje minuslaryny sanap şeýdip toplap iň soňunda uje resmi derejede edara hökmünde daşar ýurtda oturan hökümetlerine şonu beriň şu habarlar. Ene şoňa işler bolup otur şu taýda. Şoň bilen da şoň köprägem şol baýdanyň şagyny adam gramatny adam üýşürip şolar okudup näil etmeli, näil uğurwa diýip şolatlar aýtmaly. Elinde palt alyp gitmeli ýa-da töker hiç kim öz janyny bermez boş gurrunlar üçin. Şoňa düşünüň. Bar edilmeli zat şu size şu Mayvert'ten Allah Taala daşar ýurda çykdyňyz. Näil huk nemelerde oturýarsyňyz ýurtlarda. Öňüden ýurtlarda. Şo taýda da ýöne Google'a gireňizde de informasiýa kän etjek bolýar. Edin şonu, başlaň şondan. Bilýän adyňyzdan öwredin öz ýylleşleňizde. O ýyle käsewmäň, o bir ýer betdimäň, gaýtyp öz gowlugyňyzda dakala dedin. Siz şolardan has ýokary derejede edin. Eger siz bir bar gurruňyz iň soňunda sevişe çykýarda sizin o bolmaýar ol. Hiç kim amynanmaýar. Öz araňyzda kele dawalaşyp oturan ýalylar. Serdar sen aman öz pikirini aýdyp gower, bu nähile hereket etmeli öz jemgyýet bolarak meselem sizin berjek maslahatyňyz näme? Adada Waysaň aýtýarak, bäde biz maslahat bermekden geçen bir meselemde berip oturan maslahatymyzy adamlara hem özümiz okaýas. Kur'an okan diýip oturşymyz ýalyk şol bir wagtyň özünde. Şol bir Kur'an bol duanam etmeli, gülübersin. Güleniniz gülüverin, Allah bilýändir. Ýöne elbetde ki şol bir wagtyň özünde bärde oturan ýerimizde Türkmenistanyň iň barkisi meselem siyasi programma taýarmy näden ütköçkilik ýyzyp başlamaly we näde terekede geçmeli. Ve munyň bir ýanynyň özüne bärde hem hakykatdan bir gurama gerek. Guramaň bolmazlygy üçin hem garaşy otiz bir dürli bir şol kagyzy alyp bilemzak, alanlardan hem haýyr ýok. Olara mana terezileri belli, aýtdyran tarapları. Elbette ki Waysaň aýdyp duruşy ýalyk bir ýylyň tejribeleri muny aýdýa. Yılların tecrübelerinden görüp gelip aýdyp boş yerden toslap aýdyrak ve sapastavleyne edilmeli, yani mengzedilme, deňeşdirme edilmeli. Haýsy biziň işimize has gowy yarar diýip. Şo tarapdan edilmeli, dogry aýdýaň. Äzirlikçe diňe şoň bilen çäklenip goýaýyn. Iň olmana bağışlawan iň olmanyny gurbany aýdym. Görüliňde meselesi. Urady bu Fransada oturan gramatny adam. Ýöne bar edýän hereketleri näme? Şo ýene de ýuridik tarapdan hiç ýerden ýasalan resmi tarapdan hiç ýylyny derňe ýok şoň. Şeýle platformasy bar. Ýöne ýuridik tarapdan näme hiç ýyly resmi şekilde görün edara däller. Şeýlemi? Näme üçin şonu eden ok? Bilmeýändir öýdýän, bilýär da tuýlýar. Ýöne bilýän etmeýän bolsa onu özüňiz pikirlenip görüň, näme üçin? O da şoň aly nomenklaturyna opozisiýa diýilýär da. Şo Farhat gidenne Gülýäli edilýärdi, kömegim edilýärdi, näme üçin etmedi? Ona buyruk geldi. Boldy. Nähile şekilde kömek edip bilerdi, meselem edip bilen nähile şekilde kömek edip advokat tutup iň bolmanyny şo resmi tarapdan gurnalan derňiňiň şol bir nemesi, näme çleni. Näme diýilýär şoňa? Hosardan şo bir resmi tarapdan derňiň ofitsial tarapdan goralyp oturan adamsy. Ona atak ol boş, ol hiç kim şeýlemi? Farhat. Şoň üçin ona näme toslaýyn diýsem, toslap bolar. Eger şo derňiň sastawyna bolan bolsa, şo ofitsial tarapdan hersiniň bir hökümet tarapdan näme degseler, daşa akseler hem şonu. Uje ullakan gıyıklık turup bolýardy. Şeýle eline bolan boldy. Pasolstolaram noty berip şu oturup hökümetsin. Eger siz şäheresini görmeseňiz ýa şo paçany izne bermeseňiz, size hiç tat ýok. Siemensden hem ýok, ekonomik tarapdan hem size kömek ýok diýip sanksiýa girip bolýar. Eger aňryňyzda şoň dabewat edip bolýar da şoň. Şo tarapdan gitmeli. Başka ýol ýok 21-nji asyrda, bir düşünüň. Bilim diňe bilim, şo gramatny, ofitsial bir statusyňyz. Ýa, kelleli ýol hereket etmeli. Sançyk hereket etseň bar özüňi çukura oklarsın. Onda Serdar agam bu bizim gözümizde
Gurama gurup berenler, dernek gurup berenler, hukuk goraýjy bolup berenler. Onda bular oyun oynap böler onda bular. Sen aýdyşyň aly proýekt bolýar-da halky güýmemeklige. Arasta proýekt diýip haça neler diýip Sebäbi seret Halmurat söýnüben bir wagtlar dernek açdy, gurama açdy. Halmurat kima Hanamow, Nur Muhammed Hanamow gurama açdy bir wagtlar. Daşeretde oturulan yemmesen gurama açdy bir wagtlar. Ýöne bugünkü günü bularyň hiçbiriniň guramasy ýok. Ve 4 ýyldan bäri hereket etip gelýän bu halky üçin gurama açyp berýän hem ýok. Eldi käriziň bolsun, beýlekiň bolsun, Halmuradyň, onyň munyň, gazyň barksine DWT bolsun. DWT diýip gurama bar ýalak. Ýöne bu DWT Umar Gurbanowyň adyna duran, öz wagtda Geldik arısve dil yetirme 7 milyar doları var. Dil yetirme gayret. İş adamı o 7 milyar doları size bu yıl iyidir otir. Biz geçen yıl eşittik o gepleri. Neyse, araz şoňa halak, buların hiç gaýsy halka haýr edenek. Diňe halky ular neler, hatda bir zat ýadyňyza salaýyn şu taýda 2021-nji ýyl. Geldik hakama değme gayret et. Ya bir bak oturayda sessiz. Ýekejemiň şakda maňa söw oturana ben diýetim ele. Enem sen näme et dolun ýana maňa çykdy şu sen näde açylygyň ýüzüme aýtsana. Näme sebäpli sen şonu edesiň gelýär? Blokda bolýar. Başla. Ýöne şu meni ýigrenip şu wagt ýazyp oturanlara blok etdi. Çykdynlar. Blok etmek aýtyp şolar ýalaklary diňläp, şeýle sorawlaryna jogap tapmany öwreniň. Yo şu açık çıkarsan ben şoňa jogap berýär. Yo, ol wara, şu aktivistler içinden birisi başka saytdan gelýärler. Yo, bolýar. Ýöne aýdasy gelýän bolsalar gelip bana diýäsinler ýüzüme. Men söwün ben zat etmän şu 50 agzyňyz bara bokturan dolu bolsa men size adam şekilde jogabymy bererim. Özüm rizonly size dakazat ederim. Siziň näde urup Serdar Ahmet Neme diýjek bolýar? 2021'de mi 22'de Röşen Kılıçip bir tane video koydu ýadyňyza düşen bolsa. Allamurat Rahim bilen telefon gurrundaşlygini koydu ve bu videonun adyny Raýat biznesine ýol bermerin, ýani garajdan biznesine, garajdan söwdasyna ýol bermerin diýip koydu. Ve munyň üstesinden ýyllar geçenden soň senin başyňa geldi bu zatda. Senin başyňa gelene sen diýdin ki bular maglumatymyzy alýarlar, danlymyzy alýarlar, hemme maglumaty alýarlar. Biz bu arada pasport maglumatlary izinden senden habar alýan ýok, ýitip gidýärler. Ve bunyň arkasynda nämeler edýärler? Pul işleýärler ýene biz garaj edýärler. Hemmesinin derdi 5 manat pul Türkmeniň halkynyň gelejegini, gününi alady edýenem ýok, gaýry edýenem ýok. Diňe oýun oýnap otyr. Diňe oýun oýnap otyrlar, bu oýnam kime bähbitli? Elbetde ki hökümete bähbitli. Bugünkü günde muňa ýol gözläp otyrs, näde betmeli, näde goýmaly? Yo, iň olmany başda Serdar. Böyle iň olmany ben şu wagtymy oturdum, ben işe ötmem. Iň prostoy birinji etmeli adamyňyz dopustim. Edip görüň şonu. Haýsyňyz bolsa, ine change organization diýip lokal neme bar, fond neme bar da organizasiýa. Şo taýda adamlaryň seslerini ýynaýarlar, bir mesele bilen. Şo taýda bir meseleni çykarın biriňiz. Hem ýerde de jar ediň türkmenlere. Şunki Türkmenistanyň oturan hökümetden haýsyňyz näde? Şuňa gol çekin gelinde. Siziň familiýaňyzdan soran o hiç kim taýda özüňiz anonim bolýan şo taýda girýär türkmenler. Sanak görüň ondan şol. Допустим, bir определённый wagtda şo taýda 300 000 adam gowrak işle şonu näde diýip şo hökümete aýrasymyz gelýär diýip türkmenler işle onda wara başga uje ikinji adamyň näde etmeligini men size aýdyp berýär. Şol adamlar üşür bilseňiz, şo mesele bilen ýekeje soraw bilen, ýekeje mesele bilen şunky referendum etmeli, şunky hökümetem atstavkaýa bermeli. Şonu haýsyňyz razy bolsaňyz giриňde şoňa gol çekindi, bolly. Barlak görüň, näçe adam siz golýar. Onu görürsüňiz. Eger şu aýdanyňyzy 6 ay soň ýene bir ýatladyň, şonda da hiç kim şunu barlabaýar. Näme düşünmeýdim? Daha bilmedim. Bilmeler o temada yaman pasivlar. Eger daşa 300 000 adam ýygnap bilmeseňiz, onu özüňiz pikirlenip görüň. Şuňa şo hereket edip bolýarmy, edip bolanokmy? 50 kıdaňyzda da. Prosto özüňiz pikirlenip görüň. Diýýäm şu eden adamyňda.
Ses ölçüden bir vada ölçüde yok yani yok. Yok, bir doğru vada diyorsun, yani- elbette ki bir vada bolmaya, iğne bilen kuyu kazmanı mene ya bu iş. Şonu etip görsen, Ya yurdun içinde bu zatlardan bir havar adam katken. Nime belkisi Abdülkulif'in yazan kitabında var da yanıma o geliyor, bu geliyor, Aşkavat'tan biri geldi diye baryan görüşüyor. Ya şöyle yurdun içi tayar, hemmes tayar, bütün halk tayar, ayağa kalmanı tayarlık kuruluyor diye. Hatta diye şunca kurumlardan son 98. yılda Abdülkulif Türkmenistan'a geldi. Bunu hemmemiz Bilesi Özden yazan kitabından. Ben 98. yılda Türkmenistan'a geldim başkalarım bilen birlikte diye. Geldim. Bizi diye aeroportta KGB karşıladı diye Bey Muhammed 30 tip yankı deme vardı palaçkılı çıkalı. Bu beni başta işte bir sutka sakladı KGB'de diye. Prezident Niyaz son şogun Amerika uçanıken Amerika'da saklanıyordu. Oğlum Türkmenistan'a gele Gavdan'la bir yerime gittim, öyüme gittim diye ayağım ikimiz otiz kardeşlerimizle. Bir münnäçe adam daha gelip sanamış. Diyene gelip giden adamların hemmesi aytdı diye. Hudaý verdi koçede, aytaq koçede yine bir yerde maşinler du milisele du adamların pasportunu barlaylar bez propiska geçiren okladı atı. Opşim öyümle oturdum 2 günläpdi. Ahirim Horset pasaportdan meňe habarlaşdylar. Geldiler aytdylar seni akitmezek seni öldürýärler. Bu halkam ayağa kaljagy men anaklara men Türkmen. Sen şungalyk informasiýalar bilen baran Türkmenistana baran. Onu halk taýýar, adamlar taýýar. Sen barsaň boldy ya şu hemmemiz ayakla nesdiýen geplere inanyp bardım diye. Ýöne görüp bilmedim hiç kimi diye. Canlaşayın diýsem telefona metip bilemek, telefonuma öçük ýetdi diye. O zaman Orset pasaportdan gelen habar bilen ne seni çıkarmasak seni öldürýärler diýenden soň inansak mı, inanmasak mı deyip oylandık diye. Ýagyndakylar tohum tejim aýtdy diye. Inanma şu oruslara diýdi diye. Yollara inanman oruslara inandım velin. Aeroporta geldiğim ayalımız bilen dağdan beşte alkıttılar bizi diye nemeden. Pasaportdan maşini öyden. Aeroporta geldiğim ayalım bilen ne diye komiteden işgärleri üşüttü diye aeroportta diye. Birbirimize şey deyip seyrettik de şundan ki Orsun pasaportdan işgäri spravi hökümet bilen gepleşilen şoň üçin men aýdyp ötdüm, Serdar. Hökümet bilen gepleşilen sen normalne diýende diýdi. Мы переглянулись с женой diýdi, birbirimizin ýüzüne seyretdik de appa hakykatdan bizi aldadylar diýdik de utulan ýeňilen utulanyny bilse ýaşy diýip de şey diýdi samolyotda minimde gittim men diýdi. Ondan soňam diýdi näçe gece daha şu ajdaram gelip giden eken näme pahir ajdar bar atyşyp ölüp giden. Şolun gelip giden eken 20 näçe ýaşynda wagtynda 22-23 ýaşynda 25 ýaşly olan geldi ýanyma diýdi. Ya şunu geldi bolsa yine bir ýerde ine gündogdy diýipmi? Kim gündogdy näme aýtmy? Wopşim bir giden adam gelipdir, biz taýýar, köpçülik taýýar bolsaňyz edin diýdim diýe. Şu wagtda çelli beni aldap kendiniz diýe. Serdar bağışla beni şu bir soru berdiler, ben şu cevap berip ondan gideyim işe. Şu Oğuz tutulmaz soru verdi. Sen ne işe, önkü işgärde yok, men odal hiç adam hökümetde işleyen adam değil. Şeyin pakrayma yok orada işleyenler. Ondan men Orfiyette iminne propaganda institutuna şol 4-nji kursdan gaýtdym. Şu sistemaň näýligini göremsoň, iň soňky kursdan elime diplomumy alman gittim. Tak что men elimde diplom ýok, у меня незаконченное высшее образование. Но şu sistema bilen iş etişme bağlaşmajak bolup men şondan gaýtdym Orfiyetden. O da 89-njy ýylda. Ondan soň bilen bolsa men diplomumy alardım. Уже soňandan Sayıdargady Türkmenistan neme boldy, men diplom alıp gelenim bolsa maňa boljak eken. Ýöne o döwürler men okap oturan wagtym sen diplom eliňe alýan, sırada 20 ýyl sen boyun bolmaly, gurulugy. Orfedyň goşunyna düşýärmi? Şoň üçin men şonu edetim gelmedi. Şoň üçin hem gaýtdym, ýöne orsyň bar içiren şu propaganda, zäherni men gaty aňyrdan bilýän, içinden özüm okap. Men допуск секретности менки 10-njy derejede. Чтобы вы понимали, что такое. Это самый максимальный допуск секретности, который позволяется в любых институтах, таких закрытых вузов. Менкольца я покузды, военный вуз. Именно спецпропаганда. Агитация и пропаганда среди войск и населения противника. Противника. Ол бидем Türkmenlerim şonu näme üçin
bizim mankur edip bizim çağalanmady şo taýy türkmenleri, gazakları, özbekleri kän okýady men bilen kurstoşlap. Şolary şoňaly mankur edip öz soň halkynyň arasyna iýerip şolary mankur edip öz halkyna garşy urukdurýardylar. Orslar men bilýän o sistemany içinden bilem soň şo wagt okawa türkan bilem soň men gaýtdym. Elime diplom alman. Men şonu aýdyjak bolýan. Ýöne ýanky berilen soragy ýene jogap bereýin. Men näme derdim? Men şu wagt eger men görsem şu wagt haçaby bir ýarym million adam şo näerdadygyny şoňa taýinlygyny görsem men ofisialny tarapdan ýa iş nemedip başlarym. Men näme çew men size aýtjak gel. Ýöne men edi bilýän şo men bilýän uğruny. Şoň üçin aýdýan ýöne bilimsiz adama düşündirip bolanok bu zatlary eger haçaby elementarny zatlary okap özüňize bir aňyza salyň näde edilýär şo. Nähil edilýär. Dolu Google'da informasiýa şonu. Gerek bolsa ssылкаларny bereýin size. Şonuň okap seredin. Ondan uje özüňiz uğruny boş sizin öz araňyzda bir zat tapardyňyz. Men sebebi şu wada ýam Amerikan raýaty, elimde pasportum bar. Men şoň üçin dalaşgarlygym hiç hili ýok otaýdy. Hökümete bolwam bilmez. Tak sapar kılınmayalı, halma söýünemayalı. Olaram sebäbi grajdanin uje dawno, olan haky ýok şu wagt. Menem hakym ýok. Ýöne şu öz aramyzda taýinlap şoňaly gerek bolsa premier ministriň wezipesini, ministrlaryň wezipesini anamdar bilimli adamlar badygyny görsem, şonu toplap iň soňunda uje berde men kongresse çykylýan, düşýäňizmi? Amerikan kongresine arda berip, "Mene şuňaly bizde bar, şuňaly gurama. Bizin ofisialny aňyrda правительство есть, bizim hökümetimiz taýin bar. Şuňaly deklaрируем вот такие принципы" diýip çykarsak, uje diňledi bilýän men bu zatlary. Düşýäňizmi? Aba boş gurrunlar men şoň üçin goşulanmak, ben hiç sada paka. Men ýyly öwreder ýaly bir zat düşýän ilki özüň bilmeli bu zatlary. Men şoň üçin hödürläp biljek de adamam ýok. Şoň üçin men çykamok, näme üçin çykamok diýär. Men goşulanmagam, çykamagam. Hıdırıwam şu tarapdan men düşünýän ýöne Hıdırıwyň öz motivasiýasy bar, öz dil bilen syptyrdy şu wagt diýe aňyrda wezipe berseler men gitjek diýe. Toýs şu hökümet bilen iş tarşmaga razy adam. Şeýle men oňa düşünýän, oňa arz edemek ki çili kritikam adym ýok, ýöne men onu etjek gel. Edesimem gelenok. Prinsipialny, sebebi şu hökümetiň besploddygyny, impotentdygyny men görüp oturýarym. Bolly, bar etjek adam. Ýöne siziň araňyzda saýlap bolardy, akylly, gramatny, iminli türkmen pasportyny eline göterip oturan men hödürläwlerini, ba biziň wekillerimiz şonu etjekler. Şuňaly demokratiýa tarapdan prinsipleri sabludat edip, biz şunu ekonomika tarapdan, ota eýlik tarapdan sebebi siz düşünün, Türkmenistana da hemme Orta Aziya şu daşary ýurt kompaniýalary kän pul saldy. Ondan birden gelip ýumuraýmaga hiç kimen boýnamaýar, otady kän pul bar. Ýöne şo pullaňyzy siziň ýygyňyza berjek diýip, dapusym ýa şol amala aşyrjak ekonomika tarapdan hiç zat ütgemez, siziň şoňaly eder. Budum продолжать dowam eder siz bilen sewdany. Ýöne biziň uje täze guruljak hökümetiň şertlerine. Onlar razy bolýar. Şeýleňizmi? On razy edip bolýar, boýnam edip bolýar. Şonu etmeli. Bar edilmeli zat şu. Ondan ýene orada şu köpsi diýip otur men näme üçin sapar kılym bilen ter tarapym olurundan men o ýaşlygyny silýän ýöne o bar kişini gana olacak diýip oňal bolanok. O taýda sebäbi hökümetde de oturan normal adamlaryň badyr arasynda. Zat gali adam bolsa ýöne mejbur bolup şoňaly işläp berenleri şolara amnistiýa öňünden etjek diýsen, tapusym o gurbanyň källäl elinde $500 berjek, hemme zady neme praşýat etjek oňal bolanok. Eger elinde gan bolsa sen jogabyny berersiň bu любом случае. Ýöne eline gan degirmedik bolsaň biziň neme halkymyň gany ýok bolsa, ýöne bolýan owruluk boldy, zat boldy, mejbur boldy. Onu ýam gözegine tutup, uşa ýene şolar bilen ulanyp işi taklamaga şolara garansiýa berseňiz, siz bilen hökümetiň içinde de işleşjek adam tapylar. Şonu boýuna gözeginde tutmaly. Ya başka alacağınız yok. Hiç şaýtymyz. Baramyzda da otady, biziň aramyzda o sistemany bilýän, näde ütgedip bolýanyny bilýän adamlar biziň aramyzda yok, daşynda oturan. Yo, politiska образование gat pes. Allah oray diýen o tarapdan. Siyasi образование pes, deňeşdirme ýok.
Diňe dil üstüne la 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 tık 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 gidip otirler. Diňe halky güýmemek bütün bardat bolany. Nabah olar ay bir ayağa galsak var olar bur olar diýjek bolar ýok. Olan bolmaýady. Ana Kazakstanyň halky çykdy meýdana. 30 000 adam atyp öldürdiler bir hepden içinde bolany. Şu diýen, любой şuwat şu öldürne şu opozisiýa aktivisti oturanlara prostoy soru berin. Näme üçin açaň ok? Юридик tarapdan öz derin oňy допустим, НПО diýilýär, неформальный политическая организация, правительство выгнание, näme üçin şonu юридик tarapdan sen resmileşdiresiň gelen ok. Şonu soru berin. Şonu jogabyny dinleň, näme diýär? Diýeriş, sesin gitdi. Neyse ben çıkayım size ne mi değil ya iyi yayınlar diyeyim der meçhide geldim hadi namaz Ey Allah okuyayım. kabul, ey Allah kabul Amin etsin. cümlemize. Söylemek zorunda değilsin ya. Yani Ahmet elinde. Teker için Nama- söyleyen. Namazını Allah sonra ya senden. Allah için okuyan. Benim için okana. Hocam peki namazdan sonra bir iki tane tekilla vursam olur mu? Canımı çekti. de. Olmaz. O zaman nefsi emmareye düşersin ve mahvolursun. Siz helak ne o olursun. zaman striptiz kulüpte apsel grup yiyorsunuz? Hasan sen beni striptizde görüyorsun. Vallahi ben çıkayım da. Korktum. Ne var? Tökme de atıvam ya dedim adınızı. Şonu alak. Neceyle geliyorlar. Hamana göreşen adamlar yöne gelip dine nemetmeli bir talko gurrun etçegem yok buların içinde. Kıynasagam. Elbette yine bar azada sizin aytışınız yalak. Yurdun daşında geçpirin abrazovna adamların gatken yana bu ýagdaýy görüp oturup TikTok'ta, YouTube'da bolup oturup musor görüp oturup musor diýmeli bolýar daýynny. Lujayka diýä biri, ýene Palyana diýä biri, herkim zat diýä moj dogramaý diýerler. Hakykatdan hem şoň ýaly bolýardy. Allahumma salli ala seyyidina. Ondan ne diýerler? Size hem açık saatiniz yok ola. Azada da işe gidip bar yerine, işi var adam. Sağ olun hemmeňize gelen için. Oğuz Türkmen seni bilýän, aýtyp berenini bilýän men. Wagt, men sen aýtyp beren nemäni bilýän. Hayır, sağ olun. Sağ oturun. Benim çıktım efirden Serdar ağa da nemeder da efiri YouTube'una koyuyor. Şu taýda her kim dinläp biler. Menin bir diýjek we teklif etjek zadym vatandaşlara diýjek bolýan. Öz çağlaryňyza, nesliňize haram edirmäň, çünki öz çağlaryňyza, nesliňize haram ediren halatyňyzda Allah Taalaň gazaby tutjakdyr. Gazaby tutan halatynda da bu milleti ýok edip derene başga bir milleti getirjekdir. Türkmen topraklaryna zar ediljekdir. Çünki otur pikir edip görün 7 ýaşdan 70 ýaşa deňiz şu Türkmenistanyň içinde kyn günde ýaşaýarlar. Nämäniň esasynda ýurtdaşyndaky türkmenleriň azap edip gazanan puluny bu haram hökümet öz haýyryna ulanyp öz haram puluny aklap oturlar. Sebäbi bular Türkmenistanyň içinde halkyň büdjetinden dollarlary ogurlaýarlar. Bu pullary ýurtdaşyna çykarmaklyk üçin bolsa, ýurtdaşyndaky türkmenleriň dollary bilen ýerini çalışýarlar. Ýurtdaşynda işleýän türkmenleriň pulu ýurtdaşynda galýar. Bularyň ogurlyk pullary bolsa, her bir türkmen maşgalasynyň hojalyklaryna paýlanylýar. Şeýdip bularyň alyp barýan haramçylyk işine halkyň eline hem dahil edýärler we bizler hem bu jenaýetkär işe şärikleşlik edýärler. Şeýdip ähli bolup duran hadisa da halk günäkär diýärler. Bu zatlaryň sebäpkäri hem halk diýärler. Halkyň günäkär bolmaklygyna da ýene-de halk günäkär diýip bu haram baş tutanlary biziň başymyzda 30 ýyllap prezident edýärler. Bunu pikirlenmekliňizi haýyş edýän elbetde. Oturup pikirleniň näme üçin bizler Türkmenistana resmi bir şekilde dollar uğradyp öýdäkilerde dollar çekdirdik bilmeýäs. Näme üçin bizler hakykaty talap etmeýäs? Näme üçin bizler hakykaty däl de ýalana inanmak isleýäs?
Mesela mayda şu hökümet ogurluk edýär, şu hökümet haramçylyk edýär. Dogry, şu hökümet haram, boydan başa haram şular. Çünki haramdan ulanyp ösdi bular. Haram ip ulandylar. Emma biz de buların ede oturan haramçylygyna goşan goşýarys. Buların ede oturan haramçylyk işine şärikdeşlik edýäris we bizler öz maşgalamyza kömek edýäsmi kast diýäs. Ýok, aslında biz kömek edemiz. Biz tüm millete ziyan ede oturýarys. Halkyň haram ýemekligine, korrupsiýa goşan detini goşan goşmaklygyna sebäpler bolup oturýarys. Sebäbi bizler ýurtdaşynda işleýäs, Türkmenistanda, Qarabağda dollarymyzy manada öwrýäs, büdjet edarada işleýänlerden bolsa hak talap edýäs. Olar bize hak bermejekdir, olar bizim jüýümüzdäki dollarlara göz dikjekdirler. Olar aýlykdan daşary girdeji çeşmeleri el urjakdyrlar. Çünki olar öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, halkyň ede oturan haramçylykly haram işine goşan goşjakdyr. Olar da bizden göz alýar. Çünki eşekden bok ýemänini öwrenir diýär. Olar da bizden göz alýar. Sebäbi oturup pikir edip görüň uçeska oýan alýan aýlygy 5 milyon. Türkde işleýän bir adamyň aýlygy 500. Insan deňeşdirip görüň. 5 milyon nire, 500 dollar nire. Sonra bu uçeska oý öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanýar. Gidip oğullardaky magazynçylara nalog takýar. Olardan mugut harid alýar, haramçylyk edýär, öz wezipesini hyýanatçylykly ulanýar. Sen baryp hakyny talap eden wagtyň senden hak soramýar, senden pul sorýar. Bundan gönden ýüzüňe garap sorýar. Bar ardyň wagda kim aýtsaň şoňa aýt diýär. Prezident aýtjakmy diýär, gitdi prezidentiň atasyna aýt diýär. Çünki olaryň öňleriň korrupsioner diýär. Buny hökümet işgärleriniň owa başlygyndan tut ministrine deňeç bilip otur hökümetiň özüniň etdirip oturan zadyna. Sebäbi Türkmenistanyň büdjetini bitirdiler. Hiç bir zat resmi bir şekilde işlän el ýüzünde bamy ba, emma biz ulanyp bilemiz. Eň bolmanda hiç bir Türkmenistan watandaşy häzirki wagt Gurbanulynyň döwründäki ýa-da hereket alyp baranok. Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna narazylygyny bildirip, ne challenge çekýärler, ne video çekýärler. O hakyny talap etjek bolsaň öz platformaňda talap et. Siyasi herekete goşan goşjakmy? Onda siyasi hereketçileriň ýanyna baryp goşan goş. Ýöne siyasi hereketin içinde siyasi hereketi ýonýanlar bar. Ýagny Kitayski tawar, rasistki tawar diýilen ýalak bir geden Kitaysklar bar. Bular hak talap edýän adamlary jenayetkar etmeklik bilen meşgullanýarlar. Özleriniň ede oturan jenaýet işine şärikdeşlik etdirjek bolýarlar. Sizleri hak talap edeniňiz üçin sizleri jenayetkar edip hak talap edeniňize puşman etdirjek bolýarlar. Sebäbi sizler hak talap etmeýäňiz. Siz baryp olaryň ede oturan jenaýet işine şärikdeşlik edýäňiz. Şeýdip sizleri Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kanuny maddalaryny bozduňuz diýip sizlere jenaýet işini gozgaýarlar, azatlykdan mahrum edýärler. Sebäbi Türkmenistanyň konstitusiýasyndaky kanuny maddalar halky goramaklyk üçin däl, hökümeti, prezidenti we prezidentde hyzmat edýän hökümet işgärlerini goramaklyk üçin niýetlenen we şoňa görä işledilen. Halk üçin, halka bähwetlik hiç bir madda işledilmeýär. Diňe hökümete we hökümetiň prezidente hyzmat edýän wezipedäki adamlar üçin niýetlenen. Diňe olary gorýar bu konstitusiýa. Emma halky gorameýär bu konstitusiýa. Şonuň üçin hak talap etmek isleýäňizmi? Öz platformaňyzda öz hakyňyzy özüňiz talap etmäni öwreniň. Siyasi hereketlere goşup goşmak isleseňiz bolsa, Serdar Berdimuhammedowyň hökümetden el çekmekligini talap edin. Atasyna garşy gürläp, oguluna yaranjak bolmaň. Çünki atasyna eden jenaýet işiňiz üçin ogly size çara görjekdir. Türkmenistanyň konstitusiýasyndaky jenaýet kodeksining maddalaryny size garşy ulanjaktyrlar. Sizleri azatlykdan mahrum etjekdirler. Men bu şekilde düşünýän elbetde alınıp bara hereketlere bilem o kim nähilek şekilde düşünýän bolsa, emma her bir zada hakikat gözü bilen sereden halatymyzda bu şekilde bolýar. Sebäbi ýurdun içinde de resmi bir şekilde karşılıklı parça ýok. Ýurtdaşynda da demokratik döwletlerde ýaşap ýörüs, emma resmi bir şekilde hökümete garşy siyasi bir gurama, hereket ýok resmi bir şekilde. Sebäbi resmi bir şekildäki hukuk goraýjylar, ýagny pravazatçylyk organizasiýalaram
Bizim hak hukumumuzu goranok baro. Hökümetin hak hukukunu goraýarlar. Prezidentin hak hukukunu goraýarlar. Prezidenti diktator görkezmekli üçin bizim işimizi alıp baran hereketimizi tasdiklamaýarlar. Tasdiklajan bolmaýarlar. Gaýta üstümizden arza ýazýarlar, diktatory dikayakda tutjak bolýarlar. Sebäbi diktator bada bularwa. Eger diktator bolmasady, bu hukuk goraýjylar hem bolmazdy. Eger diktator bolmadyk bolsady, bu siyasi söz sözläp önlerine awtoritet hasaplap berenler hem bolmazdy. Diýmek diktatoryň bolmaklygy köp şahsiýetlere peýdalanmaklygy. Sebäbi diktator gitse Ýewropany terk edip Türkmenistana gitmeli bolýar. Sebäbi diktator gitse ýurtdaşyndaky mülteci bolup berenler hem ýurda gitmeli bolýar. Menin pikirim bu şekilde. Sebäbi diktatoryň bolmaklygy köp bir zada bähwitli bolmaklygy. Sebäbi diktatoryň bolmaklygy korrupsionerleriň peýdalanmaklygy, hukuk goraýjylaryň peýdalanmaklygy. Ýurtdaşynda siyasi bozsullyga tawşyryp Ýewropanyň keypini görüp berenleriň bähwidi. Biz görüp biz bileşi diktatoryň balygy esasında ýurtdaşynda siyasi bozsullyga tawşyryp Ýewropanyň keypini görüp berenler. Bulara bu sistema bähwitli. Bulara diktator sistema bähwetli. Bulara bu prezidentin bolmaklygy bähwetli. Çünki bilim bilen del, pulun bilen çözülýär hemme zat. Hakikat gözü bilen serdilen halatında hakikat kılıçtan keskindir elbette. Menin bilişim bu şekilde. Serdar ağa senem goşşoň wada goş, bolmasa da bu efirini YouTube'da yapıştırıp koy, gören görsün. Nesip sağ olun elleşler, geleliňize, gatnaşanyňyza, gymmatly pikirleriňize, esas size de arada gowy pikirleriňize, maslahatlaryňyza, durmuşyňyzyň tejribesinden, aýdýaňyz dünýäniň tejribesinden bileniňizi paýlaşanyňyz üçin ve ýene de şeýle bir zat bar hakykatdan hem öňümizde ýene 4 ýyldan ýa-da 3 ýyldan bir saýlaw boljakdyr. Bilemiz akan o güne çeli nämeler boljak, inşallah kadirdir diýe. Onuň üçin ýene-de häzirlikçe beljek maslahatymyz ýene şol Kur'an-ı Kerim o halin hiň bolmagyna şu wagtky günne git siyasi bilim öwrensin adamlar diýsek ýurduň içindäkilerde mümkinçilik ýok. Daşyny ýurtlardy gezip berenlere o taýda işläpýär, bu taýda işläpýär. Iň barkysy bir Kur'an-ı Kerim okap şo bilimi bir edinsek Allah Taala diýär ki Kur'an-ı Kerim okana men diýe ilim bererin diýe kim edilip okasa mene kim ilim derese diýe. Hem bilmedik saatlarynda köp saatlarda gözüni açyp meselelere başkaça serettirerin diye. Ona medelin hem tayarlığımızı görelim ve mümkinçiliğiniz bolduğunca direlişine maýtışýarlyk. Her kim öz niyetini aýtmaly, akauntunu gizlep girýäňiz, user bolup girýäňiz, ýene bir zat bolup girýäňiz, kimdiňizi gizleýäňiz girin. Serdar Berdimuhamedowa garşylygyňyzy görkezin, referendum soraýandyňyzy görkezin, ütköçlük etjekdiňizi görkezin, näýeleriňizi bildirin dumly duşdan. Näýeleriňizi bildirmeli diňe komentar yazmak bilen ya da gyrada oturmak bilen ya da goşundyňyz, goşak goşýan bolsaňyz şu satlary etmeli. Köpçülik bolup ähli taraplardan. Ve ýene de inşallah ýakyn döwürlerde, ýakyn zamanlarda bolar, nesibeden güni bolar. Bir elimize bir kagaz dokument alıp bilsek bärde bir legalny hereket etmelen ýagdaýymyzda belki nesip eder o guramalara açyp bolar, o guramalar bilen bilelikde bir işler ediben bolar ve siyasi görüş açısından alternativ ödölet bolar. Sağ olun gatnaşanyňyz üçin emmeňize de Allaha emanet bolun. Ada sizem. Sağ olun oğlanlar. Ýene ýekece berjek soňky sözüm. Saň aýdasyň özüň bir adam dinlemän öwren medik bol. Goýgurma, söwme, ýyleş. Näýle murda halkyňdyr şol. Iň bir pisam bolsa ýene sen öz duganyň şol. Şoň üçin ilki bilen dinläp şoň sonra onu jogap tapman öwren. Eger tapmasaň bardy oku öwrençi. Bolmaz ýene goýkylykçy diýip onu şartda ýazyp oturýarlar. Şo bolmasyn, şoň üçin özüň bir açyk gösterjek bol, özüň jüýüm. Men saňa anan ýany, saňa şulaň arasynda hemmesiň arasynda men saňa anan ýany. Anan ýene bir kişi bolan ba, da bu ýene men sen şo ýürekden aýdýanyň janyň ýanyna oturanyň men bilýän, görüp oturýan, men sen adam tanıyan. Ýene saňa ýetmeýän şu medeniýet hem bilim. Şonu öwren özüň ilki bilen. Kızmaçılık ediyor o. Kızmaçılık ediyor. Giyin olmanı öğrenmeli. Bu hakkım sağ ol, sağ aman bol, sağ amanca işlerin.
Ol sağ olun. Allah Sağ olun. emanetini de ona. Sağ olun.